Dokuzynjy bap. Men hiç zada düşünmän, gapyny açdym. Sapanjanyň nili göni ýüzüme dürtüldi. Dur gymyldama! Men özüme medisina kömegini almaga kömek eden, hoşniýetli poliseýi tanadym-da, derrew özüme geldim. Toni, sen näme beýle etdiň? Näme üçin gaçdyň? diýip, ol sorady. Ol ýeke özi öýtýärin. Polisiýada men öýe dolanmaga het edip bilýärin öýtmändirler. Ýene gaçmagyň hiç hili kynçylygy ýokdy. Ýöne men oňa diňe ýadawlyk bilen seretdim. Men size aýtdym-a, meni ol ýerde urýarlar. Seni tutmaga meniň borçludygyma düşünýärsiňmi? Onuň sesinde adaty bolmadyk ýumşaklyk, mylaýymlyk eşidildi. Ol el gandalaryny nähilidir bir näbelli aýgytsyzlyk bilen uzatdy. Gaçmaga synanyşaýsaň, ataryn diýip, ol asuda aýtdy. Men elimi uzatdym. Polisiýa el gandalaryny bilegime geýdirdi. Ýöne, haýyş etýärin, urmagy bes ediň-de, ilçihanadan kimdir birini çagyryň. Näme edip bolýandygyny göreris diýip, ol meni awtomobiliň ýanyna alyp barşyna aýtdy. Soň onuň öz sözünde durandygyny men bildim. Mundan köp wagt geçmäkä, şol semiz ofiseriň ýaranjaňlarynyň käbirleri işlerini ýitirdiler. Ýöne bu derrew bolmady. Şonuň üçin men birinji gije özüme tanyş bolan on sagatlyk yhlasly eýläme duçar edildim. Hemme zat çişigiň içeri girip, otagyň içinde haýaljakdan ýöräp başlamagy bilen başlandy. Şeýlelikde, jenap Entoni, siz meniň ganatymyň astynda dolanyp geldiňiz. Tolgunmaň, haýyş etýäris. Bu gezek biz siziň aladaňyzy örän gowy ederis. Şu sözleri aýdandan soň, ol meniň ýaňagyma çalyp goýberdi. Indi siz jogap bermäge taýýarsyňyz diýip, umyt etýärin. Men gözümi pola dikip otyrdym. Urgular başlandy. Dabanyma urmadylar. Ýöne ellerine ilen zat bilen urdular. Soň hem, saçymdan tutup, poluň üstünde süýrediler. Ahyrsoňy, meniň sülleren bedenimi oturgyjyň üstüne taşladylar-da, çilim hödür etdiler. Men ýüzümi öwürdim. Hany, saňa bes et! Bes et diýilýär! Men sagdyn pikirli adam. Meniň bilen gürleşmek, bolýar diýip, nobatçy ofiser endigine görä, sözleri uzaldyp, grekçe gürledi. Ol çilim çekip bolandan soň, ony meniň agzyma dykdy. Men şobada tüýkürdim. Mundan soň, urgularyň ýene bir bölümi boldy. Ahyrsoňy men hyzmatdaşlyk etme kararyna geldim. Gep düýbünden bu gynamalarda däldi. Men gaty ýadadym. Hemme zada perwaýsyz boldum. Men indi ene-atamdan başga hiç kim we hiç zat hakda pikir etmeýärdim. Näme üçin olar beýle erbetlik bilen maňa dönüklik etdilerkä? Indi men olary öňkülerimdenem beter ýigrendim. Men özümkileri bolşy ýaly, beýleki köp sanly talaňçylyklaryň hemmesini öz üstüme aldym. Birnäçe gün geçenden soň, britan ilçihanasyndan bir adam meniň ýanyma geldi. Ol açyk reňkli penjek geýnen we gelşikli günden goraýan äýnek dakynan, örän salykatly adamdy. Sizi ölüme iberen ýaly bolaýdy diýip, men ony gaharly garşy aldym. Ol maňa Marlboro gutusyny uzatdy. Bize siziň biz bilen duşmak islemeýändigiňizi aýtdylar. Men çilimi çekdim. Ellerim gojanyňky ýaly sandyrady. Diýýäniňiz näme? Men tussag edilen günümden bäri, siziň bilen duşuşdyrmaklaryny talap etýärin. Biz siziň tussag edileniňizi bildik. Ýöne biz siziň kömekden ýüz öwürýändigiňizi aýtdylar diýip, ol sözüni gaýtalady. Biz muňa garşy hiç zat edip bilmedik. Kynlyk bilen ynandym. Gynansak-da, biz şu wagtjyk ýerli adamlaryň birinden siziň bizi kabul etmäge taýýardygyňyz baradaky resmi habary aldyk, diýip, britan ilçihanasynyň wekili sözüni dowam etdirdi. Men ilçihanadan gelen ýigide şu wagtyň dowamynda öz başdan geçiren zatlarymyň hemmesi hakda tertip boýunça gürrüň berenimde, ol galstugyny düzetdi we oturyşda tolgunma bilen oýkanly durdy. Biz mümkin bolan zatlaryň hemmesini ederis diýip, ol söz berdi. Ýöne siz agyr jenaýatlaryň birgidenini edipsiňiz. Grekleriň bize dogry düşünjegi gümana. Her neneň ýagdaýda-da, gowy-ha görmezler. Biz birazrak wagtlap ümsümlikde oturdyk. Aklanmaga, özüňiziň düşünişiňiz ýaly, hiç hili kepil bolmasa-da, ilçihana sizi aklawjy bilen üpjün edip biler. Biz siziň işiňiz boýunça sud mejlisi golaýdaky üç günüň içinde bolar diýip, çaklaýarys diýip, ol aýtdy. Bu duşuşykdan soň meni yzyma kamera alyp gitdiler. Gündiziň haýyrly bolsun, dostum diýen sesi ofiser gapyny açyp, meni içeri salanda, eşitdim. Arassa iňlis dilindäki sözleri eşidenimde, men gaty haýran galdym. Orta ýaşlaryndaky nigeriýaly kitap okap ýatan ýerinden turup, meniň elimi berk gysdy. Meni gije bir däli bilen galdyrmandyklary ýakymly bolan bolsa-da, bu gowy adamyň salamy başda meni asla begendirmedi. Dogry. Onuň degişmelerine we ýaňramalaryna çydamaly bolýardy. Wagt geçdi. Men oňa nähilidir bir gyzyklanma hem görkezip başladym. Görnüşine görä, ony bu ýere ýalňyşlyk bilen salypdyrlar. Sebäbi ol hiç hili jenaýat etmändi. Görgüli nigeriýalynyň wizasyndan bir zady bulaşdyrypdyrlar. Şol sebäpden hem, düşünişýänçäler, ol bu ýerde tussag astyndady. Men birden, Belki, ol bir kamerada men ýaly adam bilen oturmaga gorkýandyr diýip, pikir etdim. Ol daşyndan täsin ýagdaýda asuda görnen bolsa-da, belki, bu hakykatdanam şeýle bolandyr? Bilýärsiňmi, dostum, sen bu kitaby okasaň gowy bolardy diýip, ol maňa kitap uzatdy. Men kitabyň Şöhrat derwezesi diýen adyny okadym. Bu ýerde näme hakda ýazylypdyr? diýip, men hiç bir gyzyklanmasyz soradym. Sen bu ýerde Reb Isanyň ajaýyp söýgüsiniň şaýatlygyny taparsyň, diýip, ol jogap berdi. Ol gürläp bolýança, men mylakatlylygy elden bermejek bolup, kitaba seredişdirdim. Şol wagt Limasolda duş gelen ýaş köçe wagyzçym Martin we beýleki talyplar ýadyma düşdi. Birnäçe sagatdan soň, meniň täze dostumyň yzyndan garawullar geldi. Azatlyga, ýitip gitme, meniň öýüme Lagosa, myhmançylyga bar diýip, nigeriýaly ýylgyrdy. Kitabyň daşyna öz adyny we salgysyny ýazyp, nigeriýaly kitaby maňa berdi-de, gitjek wagty elini uzatdy. Goý, Hudaý saňa ak pata bersin, Toni Entoni, diýip, ol çykyp gitdi. Ol gidenden soň, kamerada adatdan daşary ümsümlik boldy. Nigeriýalynyň ýaňramalary barybir meni köşeşdirdi. Indi bolsa, agşamyň düşmegi bilen gazap hem dowul meni ýene gurşap aldy. Men öňkim ýaly olary gözläp tapmagy çyndan isleýän bolsam-da, gitdigiçe ýüregim gatadyp, ene-atama gaharlandym. Maňa azatlyk gerekdi. Gazap guduzlyga ýazdygyça, üstüme patolok inýän we hemme tarapdan gysýan ýaly boldy. Men özüme erk etmegi bes etdirdim. Agyr dem alanymda, özümiň demimiň tutulýanyny duýdum. Arassa howany ýuwutjak bolup, bu birhili gynamady. Göwnüme bolmasa, meni öz tenim bogýan ýalydy. Gapynyň ýanyna ylgap baryp, ony ellerim hem aýaklarym bilen tarpyldatdym. Azatlyk talap edip başladym. Peýdasyz. Şonda men doly güýçden gaçyp, poluň üstüne ýazylyp düşýänçäm, diwara özüm oklap we urlup başladym. Pol tozanlydy. Şonuň üçin menden akan der, poluň üstünde ullakan damja bolup çyglandy. Şol wagt men agaç oturgyjyň aşagynda eplenen gapakly konserwa gutyny gördüm. Men sandyradym. Soň sandyrap baryp, gapakdan metal halkany goparyp, guduz açan ýaly boldum-da, bileklerimi kesip başladym. Gygyryp sögünip hem gargap oturyşyma, tizräk ölmek isläp, derimi goparyp başladym. Ýöne soň halkajyk eplendi-de, döwüldi. Galan bölejik bilen men esasy damarlara ýetmäge synanyşdym. Emma hemme zat biderek boldy. Özüme kast etmäge eden synanyşygym biderek boldy. Bileklerimdäki sypjyryklar ganjyrap durdy. Ýöne tamamlaýjy ýarany özüme salyp bilmedim. Ahyrsoňy, Dyzlarymy gursagyma gysyp, men uklapdyryn. Potolokdaky ullakan gadymdan galan wentilýator tutuş zalyň içine porsy howa getirýärdi. Ilçihana meniň üçin öz işim boýunça käbir dokumentleri taýýarlapdyr. Ýöne grekleriň tiz gepine düşünjek bolup, elimden gelenini etsem-de, men köpüsine düşünip bilmedim. Proses terjimesiz geçdi. Men özümiň ejizligimi we doly umytsyzlygymy hem-de Aýa öleli bäri özümi iýip barýan gaharym içinde güýçsüzligimi gördüm. Meni üç ýyl azatlykdan mahrum etdiler. Ýöne bu meniň perwaýyma-da däldi. Şonda men özümi şeýle syrkaw we surnugan halda duýdum. Suddan bir sagat geçenden soň, meni Nikosiýanyň merkezi Flaki türmesine alyp gitdiler. Muny men soň bildim. Bu zatlaryň hemmesi 1989-njy ýylda bolup geçdi. Potolokdaky ýeke-täk çyra diwardaky her örtügine ýaşylymtyl reňkdäki tutuksy ýagtyny berýärdi. Iki sany çilimli, çilimleri dodaklaryna gülkünç bolup ýapyşan ofiser meni türme hasaba alşynyň işlerinden geçirdi. Meni barladylar, üç proýeksiýada surata düşürdiler, barmaklarymyň yzlaryny aldylar. Soň hem Sadaja paty-putymyň hemmesini aldylar. Bularyň deregine maňa çokýan odýalo, sabyn, bir sany hajathana kagyzyny, howpsuz sakgal syrýan enjamlaryň bir bukjasyny berdiler. Türmäniň içgysgynç törüne alyp gitdiler. Ol kä ýerleriniň diwarlary gopup ýatan köneje binady. Pessejik potoloklardaky deşiklerden ol ýerden, bu ýerden Gün şöhleleri görünýärdi. Darajyk daş basgançaklardan aşak düşüp başlanymyzda, burnuma gaty nejis, çydap bolmajak porsy ys urdy. Elimi ýumruk edip düwüp. we zaýalanan barmaklarymy aýagyma batyryp, özüme elimi goýbermezlige buýruk berdim. Tussaglar bir-birleri bilen gürleşip, içýakgynç güldüler. Basgançak iki tarapy kameraly bolan tükeniksiz koridora alyp bardy. Koridoryň ahyrynda diwaryň tagtaçasynda bir açylýan gapdaly agyr gapy göründi. Daş diwarlaryň hem demir gözenekleriň ýapyk giňişliginde gykylyklar we tutgaýlynyň gülküsi ýaly gülküler garylan nalalar ýaňlandy. Tizara türmeçiler saklandylar-da, kameralaryň biriniň gapysyny açdy. Aşaky krowady görkezip, olar nähilidir bir düzgünnamalary düşnüksiz grek dilinde aýtdylar. Jaýa siňip giden deriň we peşewiň ysy gelýärdi. Kamerada agyr zynjyrlar bilen pola berkidilen ýedi sany iki gatly krowat bardy. Bu ýerde adam zaýalygynyň nähili görnüşi diýseň bardy. Ýokarky krowatda iki sany adam hyrlaşyp we uludan dem alşyp, edil ýabany haýwanlar kimin bolup, gujaklaşyp ýatyrdylar. Olardan aşaky krowatda ýüzüni gyzardyp sandyrap oturan bir ýigit hapa iňňäni özüne dürtüp otyrdy. Onuň eýmenç ýara yzlaryna we tikilen ýerlerine sereder ýaly däldi. Başga biri edil gipnotik transda ýaly bolup, perwaýsyzlyk bilen hamyny lezwi bilen kesip otyrdy. Ýene biri çuw ýalaňaç bolup, poluň üstünde hidiň içinde oturyp, içinden bir zatlar diýýärdi. Bu zatlaryň hemmesi eýmenç adamlaryň nähilidir bir gelşiksiz oýnuna meňzeýärdi. Gaty erbet gorky meniň üstüme hüjüm etdi. Öz krowadyma topulyp, onuň üstündäki tekiz, büreden doly düşegi sypyryp alyp, ony türmeçileriň üstlerine oklap goýberdim. Kameranyň içinde akla sygmajak bulamajarlyk başlandy. Elime ilen zadyň nämedigine garaman, hemmesini urup we döwüp başlanymda, adamlar gorkudan ýaňa pytraşdylar. Türmeçileriň biri bilindäki dubinkany çykarjak bolanda, men ony onuň elinden aldym-da, gözenekli ýeke-täk penjirä tarap oklap goýberdim. Dubinka ýüz ugruna tussaglaryň birine degip, onuň gany diwara syçrap gitdi. Men ýabany kimin, arryldy bilen krowatdan krowada bökdüm. Bu wagtda tussaglar gorkudan ýaňa gygyryşyp, her kim bir ýere gizlendiler. Bäş minut geçip-geçmänkä, kamera ýene sapanjaly we rezin dubinkaly birnäçe türmeçi geldi. Meni ýere ýykdylar-da, sapanjany kelläme diräp, Eý, Flakismans, bes et! Bes et! Dur! Men ýerimden turmaga çalyşdym. Ýöne türmeçiler edil buýruk berlen ýaly, meni dubinka bilen urdular. Urgular biri-birleriniň yzlaryndan ýagyberdi. Ahyrsoňy, olara meniň elimi arkama geçirip, ýogyn gaýyş kemer bilen daňmak başartdy. Ýöne ýeňsäme ýere ýykýan urgy özümi galmaz ýaly edip ýatyrýança, aýaklarymy tapyrdatmagymy dowam etdirdim. Belli bir wagtdan soň, özüme gelenimde, meni çagylly howluda süýräp barýandyklaryny duýdum. Men howanyň arassarak bolanyny çalaja duýdum. Biz daşardadyk. Urgulardan soň, bedenim agyrdan ýaňa ýanara geldi. Kelläm güwledi, gulaklarym şaňlap durdy. Açyk gün şöhle saçyp durdy. Şonuň üçin men biygtyýar gözlerimi ýumdum. Başym aýlandy welin, men ýene huşumdan gitdim. Özüme gelenimde, ýekeje äpişgejigi bolmadyk beton karterde ýatandygymy gördüm. Bu ýigrenji, gaty erbet sowuk hem garaňky kamerady. Potolokda asylgy duran, tozan basan ýeke-täk çyranyň öçügsi ýagtysyna adam täretleriniň, guduklaryny we olaryň ýanynda aýlanyşyp ýören ýigrenji alakalary we saçakçylary görmezlik mümkin däldi. Men özümden, öňki özüm ýaly, betbagtlaryň öz möhletini geçiren darajyk tagta sekiniň üstünde ýatdym. Seresaplyk bilen ellerimi we aýaklarymy sypalanymda, özümde ýekeje-de agyr zeper ýetmäni görmedim. Ýöne tutuş bedenim döwlüp barýardy. Kellämiň güwüldisine çydar ýaly däldi. Men durşuma sowuk dere batypdym. Imi-salalykda ýapyşagan gorky meniň durkumy eýläpdi. Men, edil gözenege salnan haýwan ýalydym. Özüňi ele al, saklan diýip, buýruk berdim. Men si energiýasyna ýetmäge çalşyp, meditirleme kararyna geldim. Ýöne aklyň durlanmasyna barýan ýol menden millionlarça ýagtylyk ýyly aralykdady. Men içki rahatlygy tapmak isledim. Ol şu töwerekde, nirededir bir ýerde, eliňi uzadan ýeriňdedi. Ýöne rahatlyk maňa elýeter däldi. Gynansam-da, meniň pikir, gözetimde diňe aýylgançlygyň öli, gara ummany açyldy. Men aklymdan azaşmakdan gorkup, pikirimde ünsümi tanyş keşplerde jemlemäge çalyşdym. Men gür tokaýlyga bürelip oturan ýapyşak Sisýan eňňidini, bir wagtlar ak gaplaňy yzarlan ýerim, Katýa jeňňelligini we serhoş ediji atyr ysyny howada saçýan, güllän. Osman tussy. Tomsuna bu ys biziň obamyzda-da barýardy. Şweýsar alplaryny, ýagny lyžada typan ýerlerimi, motosiklde uçup gezen we güne ýanan ýüzüme ýel çalan ýerim bolan Monakany, Gaýt, Park gölündäki gezelenç edilýän gaýygy göz öňüne getirdim. Çogup çykan ýatlamalar meni gurşap aldy. Ýöne, gynansam-da, olaryň yzyndan gödek hakykat suwuň ýüzüne çykdy. Babamyň ýençmeleri, ene-atamyň dönükligi, Aýanyň pajygaly ölümi. Men däliremegimiň mümkindigini duýdum. Deşik üçekli, ýykyljak bolup buran diwarly jaý, guduzlan haýwan ýaly bolup, meni ýuwutmaga taýardy. Men häzir sagadyň näçedigini we bu ýerde haçandan bäri bolýandygymy bilemokdym. Sowukdan we gorkudan ýaňa men durkum bilen sandyradym. Birden, nähilidir bir güpürdi meni atylyp durmaga mejbur etdi. Bu nahar paýlanýan tigirli metal stoluň çykarýan güpürdisi bolup çykdy. Türmeçi maňa ýylgyryp seretdi. Bu ýylgyryş sebäpli, ýüregimde gysga wagtlyk bir zat eredi. Ol grekçe gürledi. Men köp zada düşünmedim. Ýöne onuň gelenine begendim. La Marina, diýip, ol maňa gyzgyn çaý bilen içine gaýnadylan ýumurtga, pomidor we çörek dogralan demir tarelkany berdi. Men bu ýürekbulandyryjy dograma seretdim, ýöne sesimi çykarmadym. Iýmek peýdaly, bedeni berkitmek diýip, ol meni ynandyrdy. Başga alaç ýokdy. Bu ýalamajy men ýuwtdum-da, yşarat bilen türmeçä öz minnetdarlygymy bildirdim. Günler yzyna günler geçdi. Menem blogy goraýan türmeçileri, türkçe Warýana diýlip atlandyrylýanlary ýüzlerinden tanap ugradym. Olar maňa birazrak edepli adamlar ýaly bolup göründi. Men olardan goňşy kartserde ýene bir tussagy, ýewreýi saklaýandyklaryny bildim. Ony ol ýerde öz howpsuzlygy üçin saklaýan ekenler. Wagtyň geçmegi bilen Nikosiýanyň merkezi türmesiniň syýasy ýigrenji we däliligiň birgiden ýeri ekendigini düşündim. Palestinalylar bilen araplar bu ýewreýe eýýäm birnäçe gezek kast etjek bolupdyrlar. Käwagt gijäniň jümmüşinde meniň gulagyma onuň aýdymlary gelip ýetýärdi. Men tagta sekiniň üstünde potologa seredip ýa-da taý-çi sistemasy boýunça maşklary etmek bilen meşgullanyp, wagtymy geçirýärdim. Özümiň durkumy saklamak gerekdi. Bir hepdeden soň meni sowuk katerden çykaryp, ýene çagylly içki howludan alyp gitdiler. Ýöne bu gezek beýleki tarapa, türmäniň baş binasy ýerleşýän garaňky edara tarap alyp gitdiler. Köneje hat ýazýan maşynyň başynda gelşiksiz bir adam otyrdy. Stoluň üstünde işleriň bir topbagy ýatyrdy. Barionalar meni onuň ýanyna alyp baranlarynda, ol diňe gabagyny galdyrdy. Antonio Entoni, diýip, Barianoslaryň biri hat ýazýan maşynyň aňyrsynda oturan adama ýüzlenip aýtdy. Ol agyr dem alyp, şobada kagyzlary dörüşdirip başlady. Men, maňa ýene näme oýlap tapandyklarynyň pikirini edip, sesimi çykarman durdum. Iki Wariona bolsa, ullakan stoluň üstünde oturyp, çilim çekip we edil men ol ýerde ýok ýaly, öz aralarynda yzyny üzmän, gürrüň etdiler. Birazrak wagt geçenden soň, birden gapy açyldy. Warionalar atylyp ýerlerinden turdular-da, edil postda duran garawullar kimin bolup gönelip durdular. Içerik ofiser geýimindäki uzyn boýly bir adam girip, gaty ses bilen buýruk berip, bir zatlar diýdi. Warionaçylar çilimlerini söndürip, dim-dik bolup hekgerip durdular. Ofiseriň yzyndan daşyndan türke meňzäp duran bir adam geldi. Ol stoluň ýanyna ylgap bardy-da, ofisere oturgyjy çekip berdi. Soň jübsünden ullakan çilim bilen bir guty otluçöp çykaryp, olary ýaraňjaňlyk bilen ofiseriň öňünde goýdy-da, şobada otagyň bir burçuna tarap yza çekildi. Ol gorkudan ýaňa titreýän towşany ýada salyp, şol ýerde hem durdy. Ofiser geýimindäki adam özüni bu ýerdäki zatlaryň hemmesi öz ygtyýarynda duran ýaly alyp bardy. Mundiriniň ýeňindäki üç nyşan onuň türme edarasyny uly ofiserleriniň biridigine şaýatlyk etýärdi. Maňa soň gürrüň berişlerine görä, ol Skowskiý ullakan türmäniň başlyklarynyň biri eken. Ýöne Skowskiý taýýarlanylan oturyşda oturmady. Munuň deregine ol meniň öňüme gelip, edil dikilen gazyk ýaly bolup durýançam, töweregimden aýlanyp, otagyň içinde ädimläp ýördi. Ondan sarymsagyň ýigrenji ysy bilen ýanygyň ysy gelýärdi. Ol sowuk nazary bilen maňa seretdi. Onuň gözleri içine gidip durdy. Garaýyşlary ýabanydy, gyrgynyňky ýalydy. Ol gorkan towşana bir zat diýdi welin, towşan hem Sag elini çekgesine ýetirip, klerkiň elinden dokumentleri alyp, ony derrew öz başlygyna berdi. Ol ýalta nazaryny dokumentlere aýlady. Ah, hawa, jenap Entoni, men sen hakda köp eşitdim, diýip, ol çalgyrt iňlis dilinde aýtdy. Men jogap bermegiň gerekdigini ýa-da däldigini bilmänim üçin dymdym. Hawa, hawa indi sen köşeşdiňmi? Men başymy atdym. B topluma gidersiň. Ýene goh tuzdursaň, yzyňa karçere gidersiň. Düşündiňmi? Men ýene başymy atdym. Ýene, gep nämede eken? Uly ofiser warionlylara yşarat etdi. Olar hem meni alyp gitdiler. Ol ýere meni birinji gün getiripdirler. Şol iki tarapyna demir gözenekler aýlanan uzyn beton koridor we kameralar, kameralar, kameralar. Bu gezek meni dar ýekelikde oturylýan kamera saldylar. Birinji duşukda on tussagy jezalandyryşymy ýatda saklap, Türme ýolbaşçylary howpsuzlyk maksatlary bilen, öňünden çäre görüpdir. Maňa kamera däl-de, hakyky ýylan ketek düşdi. Ýöne ony hiç kim bilen paýlaşmaly däldigim üçin, muňa-da monça boldum. Gündizlerine kameralaryň gapylary ýapylmaýardy. Şonuň üçin tussaglar koridorda arkaýyn aýlanyp bilýärdiler. Käbirleri özlerine belli bir baha warionlylaryň getirip berýän materiallaryny, hünärmentçilik işlerini etmek bilen meşgullanýardylar. Bu ýerde her bir zadyň öz bahasynyň bardygyna men derrew düşündim. Tussaglar we garawullar neşe satuwy we şübheli häsiýetli beýleki hyzmatlar boýunça kiçijik telekeçilik etýärdiler. Tussaglaryň arasynda grekler bilen araplar köpdi. Ýöne ýewreýler, nemisler, italýanlar, fransuzlar, bir sany Şri-Lankanyň raýaty hem-de Galifksdan Endi atly britan goşunynyň esgeri bardy. Başda men hiç kim bilen tanyşmak islemedim. Ýöne gün geçdigiçe türme durmuşyna uýgunlaşanymda, Endiniň dostlukly maslahatlary göwnüme ýarady. Nikosiýadaky bank çeklerini öz haýryna ulanany üçin oňa iki ýyl iş kesipdirler. Daşary ýurtlular eden jenaýatlary üçin esassyz gazaply hökümlere duçar edilýärler. Şadyýan Endi mydama özüni gowy saklamaga çalyşýardy. Umuman, ol maňa öz goňşularymyň hemmesini gowuja suratlandyrdy. Ganhor, ganhor, ogry, terrorçy, çagalary zorlaýjy, terrorçy, ogry, pitneçi diýip, maňa golaý kameradakylaryň hemmesini sanady. Ýöne olardan howatyr etmeseňem bolýar diýip, ol tötänden duýdurdy. Dälilerden welin, seresap bol, gözüň aýyrma. Dälilerden? Hawa, hawa dostum, däli jenaýatçylardan. Olar öz akyllarynda, olar islän zatlaryny etýärler. Aý, Endi çekgesiniň ýokarsynda barmagyny aýlamak bilen, sözüniň üstüni ýetirdi. Öňünden hiç zat aýdyp bolmaýan däli. Sen tygjagaz bilen haçan diljegini hiç haçanam bilmersiň. Endiniň duýduryşlaryny men gulagymyň deňinden geçirip goýberdim. Men özümi gorap bilýärdim. Meni hemme zatdan-da beter haýran galdyran zat, käbir tussaglaryň daşky görnüşleridi. Käbirleri türme şertlerinde sagdyn akly we beden berkligini saklamaga çalyşýardy. Ýöne köpüsi temmäki zerarly zordan haşlap dem alýan süňkli haltany ýada salýardylar. Özümiň iki gatly demir krowatly kamera düşen wagtymdaky, ýaňy-ýakynda bolan zatlar ýadyma düşdi. Endi maňa ýag degen çilim galyndysyny teklip etdi. Men almajak boldum. Ýöne barybir soň aldym. Özümiň gowy görýän Sitines çilimimden hiç bolmanda birini çekmegi durkum bilen isledim. Ýöne balyk bolmadyk ýerde leňňejem balyk bolýar. Endi bu bölümdäki tussaglar hakdaky gürrüňi dowam etdirdi. Bu saňa onuň, Aly hezretleriniň türmesi däl. Men diýýän zadymy bilýändirin. Isleseň ynan, islemeseň ynanma. Bu ýerde her neneň geň bolsa-da, hemmeler deň. Seniň kimdigiň, ownukçyl ogrumyň, terrorçymyň ýa-da aklyndan azaşan ganhormy, tapawudy ýok. Ýatda sakla, bu ýerde her kim özi üçindir. Gysgaça aýtsak, ýeňsäňde gözüň bar ýaly bolsun. Meniň aladamy etme, mende kynçylyk bolmaz diýip, men ony ynandyrdym. Elbetde, eger käbir düzgünnamalary berjaý etseň. Men şol wagt onuň nähili düzgünnamalar hakda gürrüň etýänini we olaryň kimiň düzendigini soramagyň aladasyny etmedim. Ýöne bir bolgusyzlygyň bardygyny aňdym. Munuň anygyna ýeteniňe degjekdigi gürrüňsizdi. Her bölümde özüniň jenaýatçylykly ýolbaşçysy, ýönekeýleşdirip aýtsak, Papas, beýleki ady Mamas, kim haýsyny gowy görse, şony aýtýar. Bölüme gelenime iki günem geçmäkä, men, myhmanlary kabul etdim. Bu ýerde tussaglaryň biri, Papasdy. Özleriniň kanuny boýunça, beýlekiler oňa gyşarnyksyz, tabyn bolmalydylar. Eger dälileri hasaba almasaň, bölümdäki tussaglaryň hemmesi Papasyň gullarydylar. Şuňa laýyklykda hem olaryň emläkleriniň hemmesi, ähli girdeýjileri, hatda olaryň özleri-de Papasa degişlidiler. Warionalar Papasa çydam etýärdiler. Hatda käbir derejede ony sylaýardylaram. Papas türmeçilere bölümde belli bir tertibi saklamaga kömek etýärdiler. Başga zat olary alada hem goýanokdy. Soňy bilen maňa belli bolşy ýaly, bu bölümdäki Papas erbet şöhratdan peýdalanýan eken. Ol Nikosiýanyň merkezi türmesindäki iň zalym Papas eken. Salam, Bobik, diýip, ol meniň bir adamlyk kamerama çakylyksyz girenini aýtdy. Papasyň yzynda dört ýa-da bäş sany ýan tazysy bardy. Meniň kameram dardy. Şonuň üçin ýan tazylar gapyda saklandylar. Men hinimden çykdym. Paps grekdi. Ol sakgaly syrylan buldoga meňzeş we kiçijik gözli äpetdi. Meniň öýüme hoş geldiň diýip, ol gowuja iňlis dilinde gürläp, meniň arkama kakdy. Ýöne onuň näme isleýänini men eýýäm bilýärdim. Sen Jon Bull, Men bolsa iňlisçil. Iňlis zatlaryň hemmesini gowy görýärin. Meniň joram bolarsyň diýip, ol arkamdan aşagyraga çalaja kakdy. Edil şol pursatda tirsegim myhmanyň bokurdagyna baryp ýetdi. Papyz beton poluň üstüne gaýtdy. Ýan tazylary şol pursatda ýel süpürip äkiden ýaly boldy. Hemme tarapdan warionalar yrlaşyp geldiler. Papyz balyk ýaly agzyny açyp howadan dem alyp, ýerde sessiz ýatyrdy. Ony şo bada aýratyn saklanylýan jaýa alyp gitdiler. Görnüşine görä, men onuň dem alyş ýoluny ýyrtypdyryn. Şondan soň ony bölümde hiç kim görmedi. Meni soňuna çen kamerada sakladylar. Işiň munuň bilen gutarmajakdygyna meniň gözüm ýetýärdi. Ýöne wagt geçse-de, hemme zat öňküligine galdy. Maňa belli bolşy ýaly, bu bölümdäki papasy ýere ýazan täze ýigit hakdaky Myş-myşlar türmäniň içine tiz ýaýrady. Bu wakanyň üsti bilen men, özüm garaşmasam-da, tussaglaryň hormatyna mynasyp boldum. Munuň kömegi bilen hem özüme asuda durmuşy üpjün etdim. Tussaglaryň köpüsi üçin her gün aman galmak üçin gazaply göreşmäni aňlatýardy. Ýöne, eger düzgüni bilmeýän däli jenaýatçylary hasaba almasaň, maňa hiç kim degmeýärdi. Şonuň üçin men mydama hüşgär bolmaly bolýardym. Bölümdäki erbet şöhratdan peýdalanýan dälileriň arasynda Akalias we Al Kapone atly ýene bir däli bardy. Al Kapone adamhora meňzeş, äpet adamdy. Ol tussaglaryň üstüne hüjüm edip, olary zorlaýardy, pyçaklaýardy we ýöne bir lezzet üçin her hili ýaralary salýardy. Akalias hem Edil şoňa meňzeş eýmenç bolsa-da, ondan ýumşagrakdy. Onda nähilidir bir dogabitdi jenaýata yhlaslylyk bardy. Akalýasa aklyňy gysganmak bolmaýardy. Ol mekirdi we hasaplydy. Şonuň üçin peýdasyny aljak bolup, islendik adamy barmagynyň daşyndan aýlap bilýärdi. Ol warionalaryň ugruny tapmagy juda başarýardy. Şol sebäpden hem öz niýetini ýetirýärdi. Bölümdäkileriň hemmesi oňa hiç zada ynanmak bolmaýandygyny bilýärdiler. Ol gaharjaň, görip adamdy. Ol hakda näme bilýärsiň diýip, bir gün men Endiden soradym. Onuň aýalyny oýnaýşy bilen düşekde tutandygyny aýtýardylar diýip, ol jogap berdi. Munuň ýaly zat käwagt bolýar. Hawa, ýöne ikisinem parçalamaga hemme kişi het etmeýär. Aýtmaklaryna görä, ol olaryň parçalan jesetlerini köp aýyň dowamynda özüniň doňduryjysynda saklapdyr. Nähili aýylgançlyk! Ýöne onuň ýolunda duraýma, dostum. Al Kaponeden tapawutlylykda, Akalýas käwagt doly aklyndaky adam bolup bilýärdi. Mysal üçin, Akalýas küşt oýnamagy gowy görýärdi. Ol beýleki tussaglary özi bilen oýnamaga mejbur etýärdi we ýeňişlerinden lezzet alýardy. Hiç kim ondan üstün çykmaga het edip bilmeýärdi. Öz wagtynda babam maňa küşt oýnamagy öwredipdi. Şonuň üçin ýaşlykda men kakam, ýagny küştüň hakyky bilermeni bilen uzak wagtlap küşt oýnaýardym. Akalýas gowy partnýordy. Şonuň üçin hem men onuň çakylygyny höwes bilen kabul etdim. Käwagt oýnuň barşynda Akalýasyň gutulgysyz ýeňlişini görenimde, onuň keýpini gaty ünsli hasaba alyp, diňe şondan soň onuň bilen pula oýnamaga razy bolýardym. Maňa Akalýasy bir amerikaly näme üçindir urandan soň, onuň şol amerikalynyň ýüzüne gyzgyn ýagy sependigini aýtdylar. Hepdeler geçenden soň, maňa La Marinada tigirli demir arabada türme naharyny daşamagy tabşyrdylar. Men medisina bölümini we ýekelikde oturylýan bölümi naharlap başladym. Şeýdip, men çilim pulumy gazandym. we gysga wagtlyk hem bolsa, öz hinimden yzygiderli çykma mümkinçiligini aldym. Bir gezek Lamarinany sürüp, ýekelikde oturylýan kamera golaý baranymda, kimdir biriniň sesini we gülküsini eşitdim. Warianuslar kameralar tarapa ellerini Geçiber diýen manyda salgadylar. Birinji kamera seredenimde, men üç adamy, iki sany garýagyz palestinalyny we bir sany akýagyz adamy gördüm. La Marina diýip, men gygyrdym. Günortanlyk naharynyň wagty boldy. Eý, sen näme iňlismi? diýip, akýagyz adam ýerinden böküp turdy-da sorady. Hawa diýip, men onuň gürleýşine üns berip, ýylgyrdym. Jorji çalgyrtlygyna meňzeýär. Iýen Sewitson diýip, oglan gözenegiň arasyndan elini uzadyp, özüni tanyşdyrdy. Tonni diýip, menem özümi tanyşdyrdym. Onuň eliniň berk gysyşy maňa ýarady. Iýen Dewidson. Bu at mende nähilidir bir pikir döredip, hüşgär bolmaga mejbur etdi. Muny duýan Iýen, Hawa, men şol Dewidson. Köp ýyllaryň dowamynda meniň adym köçe neşirinde öwşün atyp durdy. Paýek. Edil özi, dostum. Bular bolsa, meniň ýaragdaş doganlarym, Ilaýas we Mahmut. Palestinalylar maňa başlaryny atdylar. Siz haýsydyr bir ýewreýleri atdyňyz, şeýle dälmi? diýip, men soradym. Şeýle diýip, Iýen ýylgyrdy. Ýöne pressanyň ýazýan zatlarynyň hemmesine ynanma. Ol ýerde şol pidalar syýahatçylar hökmünde görkezilen. Ýöne biz olaryň yzlaryna köp ýyllaryň dowamynda düşdük. Olaryň hemmesi Mossadyň agentleridi. Aýal bolsa awtomobilleri partlatma boýunça hünärmendi. Şol wagt äleme dolan waka meniň ýadyma düşdi. Iýen Saut Şildsde doglandy. Britan gazetleri Dewidson hakda Palestinany azat ediş guramasyna diňe ýewreýlere garşy göreşme islegi bilen goşulan akylsyz höküminde suratlandyryp, dünýä ilki bolup yglan edip, gaty uly üstünlik gazandylar. Iýen bilen dostlaryny wajyp netijesi bolan bir waka sebäpli 1985-nji ýylda tussag edipdirler. Dewidsonyň toparyny iki sany ysraýylly, erkegi we bir aýaly, Larnadaky gämi duralgasynda duran ýahtada ýok etmek üçin iberýärler. Operasiýanyň gidişinde olar Kipr polisiýasy tarapyndan gabalýarlar. Iýen bilen ýaragdaş dostlary özleriniň tussaglykdan gaçyp gutulyp bilmejekdiklerini bilýärler. Eger olar ysraýyllylary jezalandyrsalar, onda türmä salynsalar-da, gahrymanlar bolýarlar. Olar ömürlik tussaglygy gazanyp, şeýle hem etýärler. Bu adamlary özleriniň howpsuzlygy üçin ýekelikde oturylýan kameralarda goýupdyrlar. Barionalar hem olara aýratyn egilşik bilen seretýärler. Olara biri-biri bilen gepleşmäge, her hili oýunlary oýnamaga, kitap okamaga, beýleki artykmaçlyklardan peýdalanmaga rugsat berilýärdi. Türmeçiler hatda olara tohum hem getirip berdiler. Şonuň üçin Dewidson özüniň ýaragdaş doganlary bilen bölümden daşary, aýratyn edilip goýlan howluda ekin ekip, ol ýerde saglygyna peýdaly işleri etýärdi. Kipr türmesi ýaly dowzahy çukurda munuň ýaly güýmenje gaty seýrek duş gelýän zatdy. Iýen asla akmak adam däldi. Ol geçen asyryň ýetmişinji ýyllarynda Amerika syýahaty wagtynda Palestin hereketine baş goşýar. Men Iýene we onuň dostlaryna guwanman bilmedim. Olar akylly, salykatly, öz pikirleriniň çuňlugy we sagdynlygy bilen haýran etýän, öz işlerine fanatik derejede wepaly, şol işiň ugrunda öz janlaryny hem pida etmäge taýar bolan adamlardylar. Mundan başga-da, şadyýan Iýeniň täsin degişmeçiligi bardy. Men her gün olaryň ýanyna, Lamarinaly, barmak üçin özüme berlen 20 minuta sabyrsyzlyk bilen garaşýardym. Men olaryň ýanynda wagtyndan köp oturanymda, barionalar muňa gözlerini ýumýardylar. Ýakyn günlerde bizi ýeke oturylýan kameradan umumy kamera geçirjekmişinler, diýip, Iýen täzelik aýtdy. Ýolbaşçylar indi syýasy dartgynlylyk birneme düşüşdi. Şonuň üçin hem bizi baş bölüme geçirmek mümkin öýtýän bolarly. Sen nähili pikir etýärsiň? Bu howply dälmi? Howplardan goranyp bilmersiň. Ol howplar meniň başymdan çogup çykan ýaly bolup döküldi. Dostum, bu ýerde, dogrusyny aýtsam, näme boljagyny bilemok. Bu ýerde Mossadyň bizi jezalandyrmaga ukyply bolan agentleriniň bardygynam hasapdan aýramok. Belki, dälileriň arasynda bardyr, diýip, men güldüm. Hawa, türmede biziň birnäçe doganlarymyz bar bolsa-da, şeýle bolmagy mümkin. Nämäniň nämedigini olar has gowrak bilýän bolmaklary mümkin. Birnäçe günden soň, Iýeni bu bölüme geçirendiklerini bilip, diýseň kanagatlandym. Birnäçe aý geçdi. Iýen ikimiz. Aramyzdan gyl geçmeýän dostlar bolduk. Iýeniň türmeden çykanyna köp ýyllar geçenden soň, onuň ýerleşýän ýerini hemmelerden gizlinlikde saklan bolsalar-da, men onuň bilen aragatnaşyk sakladym. Ýöne ol wagt men Iýen we beýleki terrorçylar bilen dostlugymyň özüme ters bolup çykjagy hakda pikirem etmändim. Onunjy bap. Ilkinji günlerde özümiň dostlaşan tussaglarym ýene biri Nikos Sampsondy. Ol iňlisçäni gowy gürleýärdi we islendik sowatly adam ýaly özüni abraýly saklaýardy. Dewidson ýaly, ol hem köp sanly flakismenslerden tapawutlanýardy. Şonuň üçin hem onuň ýanynda bolmak maňa ýaraýardy. Nikos Sampson hem öz gezeginde maňa bolan ýyly duýgulary duýardy. Onuň meni gowy görýän tawly, nardy, oýnumy oýnaýandygyndan başga-da, biz deň derejede onuň bilen syýahat we bolýan wakalar hakda gürrüň etýärdik. Geçmişdäki EOKA harby-syýasy guramanyň agzasy, ol jany-teni bilen wepaly bolan Nikos Kipriň Gresiýa haýal etmän birikdirmegini talap edip çykyş edipdir. Kiprdäki 1974-nji ýyldaky pitneden soň Samson EOKA-nyň edilen lideri hökmünde gysga wagtlyk hem bolsa diktator boldy. Tussaglaryň köpüsi we warionaçylar sekiz günlük we prezident hökmünde öňküleri ýaly hormat goýýardylar. Geçen asyryň ellinji we altmyşynjy ýyllarynda gorkyny we rehimdarlygy bilmeýän bu terrorçy britan harby gullukçylarynda we ýerli poliseýlerde gorky döretdi. Ine, sekiz onlugy geçen, ençe ýyllaryny Fransiýada sürgünlikde geçiren Samson özüniň gyzgyn söýgüli Watanyna dolanyp gelmek isledi. Ýöne ol Larnakda uçaryň basgançagyndan düşmäkä tussag edildi. Ýönekeý grekler Samsony öýüne gaýdyp gelen uruş gahrymany hökmünde hormatladylar. Ol hatda türmede-de hiç zada zar bolmady. Onuň dosty bolanym üçin men baş bölümiň içgysgynç diwarlaryny wagtlaýyn unudyp, onuň kamerasynyň kaşaňlygyndan lezzet alýardym. Onuň kamerasy ajaýyp suratlar bilen bezelendi. Bu ýerde telewizor, radio we dynç alar ýaly iki sany kürsi bardy. Men öz gözlerime ynanman, bu zatlara seretýärdim. Bu zatlar şeýle tebigy däldi. Meniň Samsonyňkydan iki ädim aňyrrakdaky ýekelikdäki oturýan kamerama asla meňzeş däldi. Bu ýerde şokolad bilen miweler kemlik etmeýärdi. Käwagt aýratyn ýagdaýlar üçin myhmanlar bilen bir çüýşe brendi içilýärdi. Meniň fransuz çilimlerini gowy görýändigimi bileni üçin, Samsonyň özi diňe meniň üçin Sitanisiň üznüksiz getirilmegini ýola goýdy. Her neneň ýagdaý bolanda-da, men hüşgärligi elden bermedim. Türme şertlerinde islendik adam aňsatlyk bilen haýsy hem bolsa bir uly adamyň çeňňegine düşmek örän aňsat bolýar. Men öz ekizeklerim we çeken suratlarym bilen çilimiň bahasyny hasaplaşýardym. Men özümiň ýaşaýyş serişdelerimi, şeýdip, gazanýardym. Fotoportretlerden çeper nusgalary çekýärdim we kalligrafik hat ýazyşy bilen tablisalara atlary we familiýalary ýazýardym. Samsonyň kömegi bilen mende zerur bolan materiallar näçe diýseň bardy. Ýöne men onuň milli çäkliginden gorkýardym. Samson, elbetde, meniň britan raýatlygym hakda bilýärdi. Ýöne iňlislere bolan ýigrenjini hiç haçan gizlemeýärdi. Sen sered-ä! diýip, ol köýnegini galdyryp, aýtýardy. Onuň bedeninde çuň ýara yzlarynyň ençesini görmek bolýardy. Bu zatlaryň hemmesini iňlisler etdi. Onuň aly hezretlerine sag bolsun aýtýaryn. Men britan gizlin gullugyny göz öňüne tutýaryn. Olaryň hemmesi samsyklar. Olar näme, sizi gynadylarmy? Ýogsam, seniň pikiriňçe, men bu bellikleri nireden aldym? Ýöne olar menden hiç zat alyp bilmediler, Samson gyşyk ýylgyryş bilen aýtdy. Samsonyň sözlerine şübhelenmeli boldy. Ýöne wagtyň geçmegi bilen, onuň nähili adam bolandygy meniň gulagyma degip başlady. Şeýdibem, tizara biziň gatnaşyklarymyz kesildi. Tussaglaryň arasynda gijelerine Samsonyň kamerasynyň ýanyna gowsy aýlanmaly däldigini aýtýardylar. Bu türmeçileriň özleriniň berjaý etýän ýazylmadyk kanuny boldy. Bu wagtda Samsonyň ýanyna diňe saýlanylan adamlara barmaga rugsat edilýärdi. Bir gün örän aýazly gijeleriň birinde warionaçylar bizi öz dymyk kameralarymyza kommazyndan öň pejiň daşyna üýşüp ellerimizi soňky gyzyl burçlara uzadyp otyrdyk. Aýaz hakyky türme gynamasydy. Her gün ertirine men şatlama sowukdan ýaňa sandyrap turýardym. Agzymdan bug çykýardy. Günüň dowamynda ýylanmak akla sygjak zat däldi. Günuzyn hereket etseňem, elleriň hem aýaklaryň barybir gyzmaýardy. Öňde ýene uzak gijäniň durandygy hakda pikirlenen badyňa aklyň garaňkylaýardy. Bedeniň gatap galýardy. Men Panaýotusy gördüm-de, gyzdyrmadaky ýaly sandyrap durşuma, ony öz ýanyma çagyrdym. Ol ownuk ogurlyk üçin gysga möhletlik tussag edilen gelşikli ýaşajyk grekdi. Türmede ol gaty kynçylyk çekýärdi. Ol öwrenişip bilmeýärdi. Şonuň üçin men ondan gözümi aýyrmazlyga çalyşýardym-da, seredip ýörýärdim. Meniň rehimli höküminde atlandyrýanlaryň hatarynda bolandygym gümanady. Ýöne men mydama tussaglaryň käbirlerine gapandaky mugt peýnire aldanmaly däldigini duýdurmaga çalyşýardym. Panaýotis Nikus Samsonyň kamera tarapdan aýagyny zordan ätdirip gelýärdi. Şonuň üçin hem şobada bilesigelijili garaýyşlaryň we beýleki tussaglaryň tolgunmaly pyşyrdylarynyň obýekti boldy. Biziň ýanymyza gel diýip, men gaýtaladym. Ol söndi. Ýöne bu hiç zat ýokdan-a gowy. Hiç kime seretmezden, Panaýotis oturgyjy alyp, ýumrugyny berk gysyp oturdy. Ol durky bilen sandyraýardy. Şonda men onuň sowukdan sandyramaýandygyna düşündim. Näme boldy, Panaýotis? diýip, men grekçe soradym. Ýöne ýigit sönen oda seredip, oturyşyna dymdy. Şondan soň, men Panaýotisa duş gelenimde, onuň soluk ýüzüni görenimde, mydama erbet bolýardym. Onuň gözleri ýygy-ýygydan, gözýaşdan ýaňa çişýärdi. Şol sebäpden hem, men onuň bilen gepleşjek bolanymda, ol ýüzüme seretmezlige çalyşýardy. Birazrak wagtdan bäri, ol Samsonyň kamerasyna her agşam, bellenilen wagtda baryp başlady. Ol Samsonyň guly boldy. Bu barada her hili myş-myşlar ýaýrap başlady. Warionlylar bir gezek Samsonyň kamerasynda ulanylan prezerwatiwleri ýygy-ýygydan tapýandyklaryny aýtdylar. Öz endigime eýerip, men her hili türme gybatlaryndan daşda durdum. Ýöne Samsonyň özüme salykatly gatnaşykda bolany üçin birnäçe wagtlap bu maglumata şübhelenip ýördüm. Mundan köp wagt geçmäkä, Samsonyň azatlyga çykaranyna garaşyldy. Şonda tussaglar onuň öz ýaş dostuna ýer, azatlykda işjagaz gözleýändigini gürrüň etdiler. Her gezek Panaýotusyň gorky sebäpli agyran ýüzüni görenimde, ýürek bulanmadan ýaňa inim dyglap gitýärdi. Käwagt gahar bilen ýürek bulanmasy meni pürepür doldurýardy. Ýöne Samsony boş eliň bilen alyp bolmaýardy. Ýekelikde ony ýeňip bolmaýardy. Muňa hatda menem düşünýärdim. Iňlisçe gürleşýän tussaglar bilen ýola goýlan ýoldaşlyga we dostlukly gatnaşyklara garamazdan, türme barybir meni gaharly bolmaga mejbur etýärdi. Gyş gazaplydy, ýöne uzak dowam etmeýärdi. Irki bahar tomsuň yssy boljagyny öňünden habar berýärdi. Türme jaýlaryndaky dymyklyk gyşyň aýazyndan az derejede gynaýjy däldi. Eger sowukdan tussaglar ukuçylyga we gowşaklyga düşýän bolsalar, onda yssy dowzahy ody ýakýardy. Höwesler hem kem-kemden tutaşyp başlady. Şeýdibem, çaknyşyksyz we ýumruklaşmasyz ýekeje günem geçmeýärdi. Käbir uruşlar ýarym aýlawdan başlanýardy-da, ýyldyrym çaltlygynda ähliumumy garşylyga öwrülýärdi. Şonda hemmeler hemmelere garşy sögüşýärdiler. Kimdir biri öz ýerinde oturmaýar, geplenmeli däl adama gödek gepläpdir ýa-da aýtmasyz bir zat aýdypdyr. Şonda bahananyň üýtgeşik bir ähmiýetem bolmaýardy. Adatça grekler bilen araplaryň arasynda syýasy temalar, çaknyşyklar bolýardy-da, munuň ýaly häsiýetdäki ýumruklaşmalara beýlekilerem çekilýärdi. Bu iş maňa ýaraýardy. Aý, bolýar-la, ýogsam, men görkümi ýitirýärin öýtýärdim. Biz bir gezek bölümdäki atmosfera ir ertirden elektrikleşdirildi. Günortana golaý sögüşmeler we jynsparaz ýaňsylar görnüşindäki el-aýak ýazmalar iki tarapdan hem köp gatly gödek sögüşmelere öwrüldi. Soň araplaryň baştutany birden alagada grekleriň birini urdy. Ýumruklaşma başlandy. Içki howluda goýy tozan göterilip, howany gaplady. Çagylyň üstüne gan döküldi. Meniň kelläme adrenalin urdy. Bu ýumruklaşma maňa degişli däldi. Ýöne urşanyma welin, diňe şatdym. Maňa kimi uranymyň tapawudy ýokdy. Prosesiň özi maňa ýaraýardy. Bir däli kellämi nyşana alyp, yzymdan meniň üstüme hüjüm etdi. Egnimiň üstüne ol uçup diýen ýaly geldi. Yza seredenimde, men ony gördüm. Ol meniň üstümde duran ýerinde syrtaryp, urmaga synanyşyp durdy. Men ondan öňürdip, burnuna ýumruk bilen urdum. Mundan soň hem ony diwara sürtüp başladym. Däliniň gany meniň ýüzüme syçrady. Ol äpet, akmak hem gaharjaň oglandy. Ol güýjüni jemläp, ýene meniň üstüme hüjüm etdi. Men onuň garnyna urjak urgusyny döz gelmek üçin garnymy gatatdym we gaplanyň penjisini gözüne dürtdüm. Ganly uruş täze güýç bilen dowam etdi. Türmede elýeter ýaraglaryň ähli görnüşleriniň päkileriň, pyçaklaryň, dubinkalaryň nireden peýda bolandygy belli däldi. Birden atyşyk başlandy. Goşun bölümleri ýetişip geldi. Biziň daşymyzy gurşap aldylar. Maýyp bolanlary türme keselhanasyna alyp gitdiler. Galanlary bolsa, bütin gün kameralary gapyp goýdular. Bir gezek, bu uruşdan köp wagt geçmäkä, ertirlik naharynda meniň ýanyma Endi goşuldy. Meniň ýekelikde oturylýan kameram gaty erbet gaharymy getirip başlady. Endi hem muny öňünden duýdy. Toni, näme üçin seniň yzyňdan hiç kim gelmeýär? Men öz naharymdan ünsümi sowdum-da, Endä seretdim. Hiç kimiň gelmeýändiginiň sebäbi, mende hiç kim ýok, dostum diýip, men ýylgyran ýaly edip jogap berdim. Umuman, sen näme hakda gürrüň etýärsiň? Maýkl Raýt atly bir ýigit bar. Maýkl Raýt? diýip, men Endiniň sözüni böldüm. Bu at maňa tanyş. Ol irlandiýalymy? Hawa, ol Belfastdan. Ol nähilidir bir ýygnak topary bilen gelipdir. Adamzada ýagşylyk etýän bir zada meňzeş. Düşünýärsiňmi? Men başymy atdym. Endi sözüni dowam etdirdi. Toni, eger yzyňdan hiç kim gelmeýän bolsa, onda näme üçin sen Maýkl bilen duşuşmaga razy bolmaly dälmişiň? Biz birazrak wagtlap sessiz oturdyk. Men oňa sen hakda gürrüň berdim diýip, Endi ýene gürrüňe başlady. Ine, ol seniň bilen duşmak isleýändigini ýazypdyr. Men birneme tolgundym. Bu oňa nämä gerek bolduka? Gyzykly zat. Ýok, men hiç kim bilenem duşmak islämok. Ýöne, dostum, elbetde, sag bol. Biz temamyzy üýtgetdik. Birnäçe gün geçenden soň, men hat aldym. Şu wagta çenli türmä maňa hiç kim hat ýazanokdy. Ilki men gaty güýçli begendim. Ýöne tizara konwertiň ýüzündäki hatyň nätanyşdygyna, ene-atamyňky däldigine düşündim. Men gyzyklanyp, şo bada konwerti açdym. Hat şol oglandandy. Maýkl Raýtdan bolup çykdy. Bu dostlukly, mähirli we paýhasly hatdy. Men ony, her bir sözüni açgözlük bilen okadym. Hakyky gürleşmelerden mahrum bolan adam höküminde bir gezek, iki gezek hem okap goýmadym. Hatyň manysy düşnükli hem ýönekeýdi. Maýkl öz niýetini gizlemäge çalyşmandyr. Ol Isa bolan söýgüsiniň hatyrasyna meniň bilen duşmak, dosty höküminde gelip görmek isleýändigini ýazypdyr. Meniň gülkim tutdy. Nähili akmaklyk! Şeýle-de bolsa, ol mende gyzyklanma döretdi. Onuň teklibinde hiç hili erbet zat ýok ýalydy. Eger ol bu porsy, ysly ýylan ketege gelmäge ýaltanmasa, onda maňa ony hiç bolmanda, bir gezek kabul etmek gerek. Duşukdan degerli hiç zat çykmasa-da, mende türmäniň adaty durmuşyndan ýarym sagatlyk ünsümi bölme mümkinçiligi, belki-de, şokolad ýa-da gelýänler üçin işleýän aşhanadan içer ýaly miwe içgisini alma mümkinçiligi döreýär. Umuman, men duşmaga razy boldum. Soňky penşenbe güni Wariona meni duşulýan otaga alyp gitdi. Jaýyň içinde türmäniň tutuş özi we ondaky hemme zatlara siňen dymyk ys bardy. Bir zat gowudy. Gapy açylanda, arassa howanyň akymy duýulýardy. Üstesine-de, penjireden gün şöhle saçyp durdy. Kimdir biri bilen duşýandygym baradaky pikirden ýaňa, özümde bir hili tolgunma meňzeş bir zat duýýandygyma haýran galdym. Warion yşarat bilen maňa insizden gelen uzyn agaç stoluň başynda oturmagy buýruk berdi. Tussaglara stoluň bir tarapyndan, olaryň yzlaryndan gelen adamlara bolsa, beýleki tarapyndan hyzmat etýärdiler. Maýkl Raýt intäk ýokdy. Duşuk otagy goh edip oturan greklerden we olaryň ýanlaryna gelen adamlardan, aýallardan, çagalardan, dostlaşan gyzlaryndan we ene-atalardan doludy. Adaty durmuşda ýaşaýan adamlary görmeklik maňa birgeňsi bolup göründi. Olaryň ýanlarynda men özümi ýigrenji duýdum. Olaryň arasynda meniň üçin ýer ýokdy. Birden men özümiň bakjalykdaky garantga meňzeşdigimi gaty güýçli agyry bilen duýdum. Meniň görnüşim öz jenaýatlaryma şaýatlyk edip, özi hakda gürrüň berýärdi. Ýöne Hudaýdan gorkýan Maýkla menden näme gerekkä? Gitdigiçe köp gaýgylanyp we gynanyp oturyşyma, ýerimden turup, yzyma gitmegiň pikirini eden wagtymda, gapyda irlandiýalyny gördüm. Uzyn boýly sakgally bir adam göni maňa tarap ugrady. Bu samsyk kimkä diýip, men onuň öwşün atyp duran ýylgyrşyna seredip pikir etdim. Onuň egninde balak we ütüklenmedik örän gysga ýeňli üstünden goýberilen köýnegi bardy. Tonni diýip, ol demirgazyk irland çalgyrtlygy bilen gürledi-de, öňküsi ýaly ýylgyryp durşuna, maňa elini uzatdy. Siziň bilen tanşanyma örän şat. Meniň bilen duşmaga razy bolanyňyz üçin sag boluň. Men siz hakda gaty köp zat eşitdim. Men şo bada üşreldim. Ýöne elimi uzatdym. Maýkl elimi garbap alyp, ony duýgy bilen silkeledi. Munuň ýaly gyzgyn salam meni has-da üşürilmäge mejbur etdi. Men özümde endige öwrülen gaharyň tutaşyp başlanyny duýdum. Maýkl ýylgyrmagyny dowam etdirip, garşymda oturdy. Görnüp durşuna görä, ol meni gynaýjy ýagdaýa düşürdi. Toni, men bu ýere dost hökmünde geldim, diýip, ol aýtdy. Men size wagyz etmekçi däl, diýende, men oňa ýigrenç bilen seretdim. Men bu ýere Isa Mesihiň söýgüsi alyp geldi. Biziň ýygnagymyzda sizi her ýol bilen goldamak isläp, siziň üçin doga etýärler, diýip, Maýkl sözüni dowam etdirdi. Şu wagta çenli ýekeje janly-jandar hem meniň bilen munuň ýaly gürrüň etmändi. Men näme diýjegimi bilmedim. Ýöne oňa ynanyp bilmejekdigimi duýdum. Gazap meni içimden ýakyp başlady. Birazrak wagtlap biz ümsüm oturdyk. Bu oglan nirä burnuny sokýarka? Oňa menden näme gerekkä? Biziň ýanymyzda stoluň başynda oturan Grek ene-atasy bilen hoşlaşdy. Hoşlaşanda, ejesi ony gujaklady-da, gapa çenli möňňürip gitdi. Meniň ene-atam hiç haçanam meni görmek üçin munuň ýaly dowzahly ýylan ketege gelmezdi. Olara umuman meniň şu wagt nirededigim bir bellimikä? Şol wagt üstümden şeýle bolgusyz pikirler guýuldy welin, Maýklyň aýtýan zatlaryny eşitmedimem. Bu oglan hiç bolmanda, bu ýere gelmäge ýaltanmandyr. Belki, ony birazrak ugruna kowup görmelidir. Eger ol gaharymy getirip başlasa, saçyndan tutaryn-da, kellesini stola uraryn. Men Maýklyň ýaňramasyna beren soraglaryna jogap berjek hem bolman, hatda onuň ýüzüne-de seretmän diňledim. Tonni, men siziň bilen ýene duşuşmak isleýärin. Belki, indiki hepdede duşuşarys. Näme diýýärsiň? Men näme diýjegimi bilmän, ýöne bir tassyklaýjy äheňde başymy atdym. Goý, Hudaý size ak pata bersin, Tonni, tiz ara siziň bilen duşuşarys diýip umyt etýärin. Men duran ýerimden onuň yzyna seretdim. Samsyk diýip pikir etdim-de, çalaja seslenip, öz durmuşymy näletledim. Şeýle-de bolsa, indiki penşenbe güni ýene Maýkly kabul etmäge razy boldum. Üçünji we dördünji hepdede men birden onuň akmak ýylgyryşyny görmäge sabyrsyzlyk bilen garaşýanyma düşündim. Ol meniň üçin daşky dünýä bakyp duran penjire boldy. Maýkl meniň bilen adaty zatlar hakda gürrüň etdi. Agşamyň sergin howasynda garpyzdan lezzet almak, Nikosiýada açylan ilkinji Dairy Queen we şoňa meňzeş hakda gürrüň etdi. Ah, gamburglar! Gamburgerler! Ondan nähili köp wagt geçdi! diýip, men ýylgyrdym. Men bolsa, bu ýerde grek kofesine öwrenişip bilemok, diýip, Maýkl güldi. Olardan ýaňa aklym kütelip barýar. Ýöne obadaky kiçijik kafejikleri gowy görýärin. Olara bu ýerde kafeneons diýýärler, şeýle gerek? Men onuň kyn grek sözlerini aýtjak bolup jyrjaşyşyna ýylgyryp, başymy atdym. Ýerli garrylar adatça juda mylakatly bolýarlar. Men olara, Gowy tohum, kalendaryny paýlaýaryn, diýdi-de, ol jübsünden bir kalendar çykardy. Seret, nähili ajaýyp suratlar we her gün okar ýaly, Mukaddes Kitap aýatlary bar, diýip, Maýkl maňa bir-iki sanysyny okap berdi. Maýklyň täzeliklerini we gürrüňlerini eşidip, men azatlykda bolmagyň näme ekendigini ýadyma salyp başladym. Maýkl azatlyk sözüni ýygy-ýygydan aýtdy. Ýöne onuň azatlygyň türmelere we kameralara hiç hili dahyly ýokdy. Ol Mesihdäki azatlyk hakda gürrüň etdi. Men ondan bu hakda soramadym. Ol hem özüniň wagyz etmejekdigini beren sözünde durdy. Gürrüňdeşligiň dowamynda ol adaty ýagdaýda geçen hepdede öz durmuşynda Rebbiň eden zatlary hakda bellikleri aýtdy. Öz ýygnagynda bolup geçen zatlar hakda gürrüň berende, özüniň Troades dagynda gurnan ýaşlar lageri hakda aýtdy. Maýklyň öz ýygnagy baradaky ýaňramalaryna çydamaly bolýardy. Ýöne, umuman, maňa beýleki adamlaryň ýaşaýyşlary hakda diňlemeklik ýaraýardy. Şeýdip, Maýkl maňa hakykat bilen baglanyşygy kesmeslige kömek etdi. Maýkl meni diňe bir öz saparlary bilen goldamady. Hepdede bir gezek özi maňa hat ýazdy. Şeýle hem, imandaş adamlaryndan hat ugratdy. Men onuň hatlaryny nebsewürlik bilen okadym. Soň ol maňa kitap ugradyp başlady. Ilki-ilkiler kitaplarda näme hakda ýazylandygynyň meniň üçin tapawudy ýokdy. Men ýöne bir okamakdan lezzet alýardym. Türmede gözümi ilen kitaplaryň we žurnallaryň köpüsi pornografiki mazmunlydy. Men bolsa hakyky, çynlakaý zatlary isleýärdim. Indiki alty aýyň dowamynda Maýkl, käwagt bolaýmasa, her penşenbe güni meniň ýanyma gelip durdy. Her gezek meniň ýanymdan gitjek bolanda, ol doga etýärdi. Akmak, akmak bolýar-da, samsyk ýaly. Gözlerini ýumup, edil Hudaý, dogrudanam eşidýän ýaly boşluga bir zatlar diýýär, diýip, men pikir etýärdim. Eger penşenbe güni Maýklyň özi gelip bilmese, onda özüniň ýerine başga birini iberýärdi. Bir gezek şeýle bir gowuja, Walera atly garry mama geldi. Onuň batyrlygy meni haýran galdyrdy. Munuň ýaly ýylan ketege gelmäge ýürek etmek gerek. Ýöne Waleri mamany edil Maýkl ýaly, Mesihiň söýgüsi herekete getirýärdi. Onuň mylaýym, enelik nesihatlary maňa uly lezzet berýärdi. Başga bir gezek Maýkl Riçard Noksy iberdi. Men ony hatlaryň üsti bilen eýýäm tanaýardym. Ol köp ýyllaryň dowamynda Liwanyň paýtagtynda, Beýrutda, missionerçilik edipdi. Şonuň üçin Ýakyn Gündogaryň wakalary hakda gürrüň edenimizde, biziň birikme nokadymyz bardy. Onuň gürrüň beren zatlary meniň Liwanda janpena bolup işlän wagtymdaka asla meňzeş däldi. Men onuň batyrlygyna hormat goýdum. Ýewropaly adama Ýakyn Gündogarda ýaşamak, aýratynam, aýalyň hem çagalaryň bilen ýaşamak aňsat däldi. Ýöne Riçard hem, edil Maýkl ýaly, hiç zada seretmezden, ikisiniňem aýdyşlary ýaly, Hudaýyň söýgüsi sebäpli, adamlara kömek etmäge çalyşýardylar. Ol wagtlar men muňa düşünmeýärdim. Ýöne nähili hem bolsa, bir ýol bilen Maýklyň we onuň dostlarynyň özüme aýtýan zatlaryna kem-kemden gulak asyp başladym. Olar meniň şu wagta çenli tanan adamlaryma düýbünden meňzeş däldiler. Olar meniň bilen dogrudanam gyzyklanýardylar. Men munuň sebäbine asla düşünmeýärdim. Düýbünden nätanyş adamlar. Dogrusyny aýtsam, mynasyp bolmadyk adama beýle dostluk söýüjilik görkezýärler. Meniň özümem, dogrudan-da, olar bilen duşuşyga we olardan gelýän hatlara sabyrsyzlyk bilen garaşýardym. Şeýle-de bolsa, Flakide geçiren alty aýym meniň aňyma täsirini ýetirmän bilmedi. Öňki durmuş maňa hiç kime ynanmaly däldigini we mydama hüşgär bolmalydygyny öwredipdi. Ine, indi-de men özümiň täze dostlaryma garaşly bolmagy islämokdym. Bu barada köp pikir etdigimçe-de, men köp derejede şübheli boldum. Bir gün penşenbe güni, 1992-nji ýylyň üçünji maýy güni ertir bilen krowadymda ýatan ýerimde men Maýkl hakda pikir etdim. Men eýýäm ol hakdaky erbet pikirler bilen oýanypdym. Ol menden näme isleýärkä? Ol, aslynda näme gazanjak bolýarka? Onuň maňa iberen kitaplary poluň üstünde tertiplije durdy. Öňräk ol maňa Mukaddes Kitap sowgat berdi. Ýöne men oňa elimi-de degremok. Bir-iki sany setirini okadym-da, bar gyzyklanmamy ýitirdim. Ol diňe meniň beýnimi ýuwýar. Ine, bolany şu. Ol meni özüniň şübheli sektasyna çekjek bolýar. Ol meni beýle mekir usul bilen manipuirlemäge nädip het edip bilýär? Ol meniň bilen azatlyk hakda gürrüň edip, meni erkin ýaşaýyş hakdaky gürrüňleri bilen öjükdirmäge nädip het edip bilýärkä? Şol wagt, garaşylmadyk ýagdaýda, tussag edilmezimden bir hepde öň onuň adynyň aýdylany ýadyma düşdi. Indi bolsa, ol türmede meniň üstümden gülýär. Aslynda ol kimmiş? Bu duşuşyklaryň soňuna çykmak gerek. Meniň üstümden gülenler besdir. Şunuň ýaly pikirler ir ertirden meniň kellämde çüýlenen ýaly bolup durdy. Bu gün men Maýkl bilen gowuja gürleşmeli. Eger ol dil ýaryp, menden, aslynda näme isleýändigini aýtmasa, onda men ony ýerinde oturtmaly bolaryn. Günortanlyk naharyndan soň, duşuşyk otagyna baranymda, gahar eýýäm meni bogup durdy. Men stoluň başynda Maýkla garaşyp otyrdym. Içimde gazap gaýnap durdy. Tussag grekleriň yzlaryndan gelen ýakynlarynyň ýaňramalary, adatdakysy ýaly, meniň janymy atlandyrýardy. Ýöne bu gün men bar ünsümi Maýkla bolan duşmançylykda jemläpdim. Ol niräk ýok bolduka? Näme üçin gijä galýarka? Hatda şu wagtam meni manipirleýärmikä? Ýöne, ine, gapy açyldy-da, içeri Maýkl Raýt girdi. Onuň ýüzünde agzyny gulagyna çenli ýitirip duran şol akmak ýylgyryş bardy. Men özümi öz pidasyny garyşyp düýrlenen ýylan ýaly duýdum. Ähä, ine, ýylanyň ýyldyrym çaltlygynda halka ýaly bolup, öz pidasyny basyp alşy ýaly, göni ýatyryp biljek oljam şu. Men eýýäm hümürdäp, oňa gargynýardym. Oturyjy süýşürende, Maýkl meniň dartgynlygymy görmän bilmedi. Şonuň üçin şobada agraslandy, ýüzündäki ýylgyryş gaýyp boldy. Toni, näme boldy? Näme boldy? diýip, ol aladaly sesi bilen sorady. Maýkl, sen näme üçin bu ýere gelýärsiň diýip, men duşmançylykly soradym. Siziň hemmäňize menden näme gerek? Maýkl oturyjynyň arkasyna özüni oklady-da, maňa asuda seretdi. Şol wagt men, dogrudanam, ony urmak isledim. Toni, men bu ýere Isa üçin gelýärin, diýdi-de, ol bir zada garaşýan ýaly dymdy. Oňa elimi uzadyp, ýüzüni stoluň tagtasyna patlatmak aňsadyň aňsadydy. Isa seni söýýär, Toni. Men özüme gargadym. Maýkl gorkýan adamlardan däldi. Hudaý saňa meniň üstüm bilen ýüzlenmek isleýärimkä diýýärin. Geläýdi öýtýärin, diýip, men pikir etdim. Ine, muňa beýniňi ýuwmak diýilýär. Men seniň ýanyňa Onuň söýgüsini görkezmek üçin gelýärin. Maýkl göni meniň gözlerime seretdi. Isa seni häzirki bolup ýören türmäňden çykarmaga-da ukyplydyr, diýip, ol aýtdy. Hawa, şu hem meni ezýär-dä. Men gözenegiň aňyrsyndakam, ol nädip, meniň bilen azatlyk hakda gürrüň edip bilýärkä? Oňa ýaňramak gowy. Ol bu ýerden islän wagty turup gidip bilýär. Bol, Maýkl, diýip, men arladym. Isanyň meni bu ýerden nädip alyp çykjakdygyny maňa gürrüň ber. Hawa, seniň pikiriňçe, ol meni nädip alyp çykýar? Eger aslyýetinde ýok bolsa, sen nädip Hudaý hakda lakgyldap bilýärsiň? Sen haçan hem bolsa bir wagt şol Isa duş geldiňmi? Ony gördüňmi? Men gödek hem ýigrençli äheňde gürläp, Maýklyň üstüne sorag baryny ýagdyrdym. Ýöne Maýkl sarsmadam. Ol hiç zatdan gorkmaýardy. Ol näme üçin gitmeýärkä? Ol näme üçin meni taşlamaýarka? Ol hatda menden gorkanogam. Ol men özüni ýüzugra öldürjegimi gaty gowy bilýär ahyry. Maýkl meniň soraglaryma tertip boýunça jogap berip başlady. Menem ony urmaga het edip bilmedim. Ýok, Toni diýip, ol ynamly gürledi. Sen mamla däl. Men Isa duş geldim. Men ýüzümi hyrsyzlandyryp, ynamsyzlyk bilen Maýkla seretdim. Ýöne ol biynjalyk bolman, dowam etdirdi. Maňa Isa Mesih hakdaky hakykaty çagakam ejem bilen kakam gürrüň berdi. Men ýygnagyň ýanyndaky ýaşlar klubyna gatnadym-da, bu adam Hudaýyň Ogly Isa hakda has-da köp zat bildim diýip, ol sözüni dowam etdirdi. Mukaddes Kitapda aýdylyşy ýaly, eger diliň bilen Isany Rebdigini yglan etseň, ýüregiň bilen Hudaýyň Ony ölümden direlendigine iman etseň, onda halas bolýarsyň. Men şunuň bilen hem meşgullanýaryn. Men Isa özüm üçin gaty gymmatbaha töledi diýip hasaplaýaryn. Nädip? diýip, men Maýklyň sözüni böldüm. Men günäkär adamdym. Men ölüme mynasypdym. Ýöne Hudaýyň söýgüsini tanap, bagyşlanarym ýaly, Isa haçda meniň deregime ölüp, günälerimiň hemmesi üçin öz ganyny döküp, töleg tölemek kararyna geldi. Onuň garşysyna çykýan ýaly, men ýigrenç bilen hahaýlap güldüm. Diýýäniň näme? Sen çagadyň, şonuň üçin nädip, özüň ölüme mynasypdygy hakda pikir edip bildiň? Sen şonda bir zat goýup jedelleşip, erbet bir iş edensiň diýip gorkýaryn. Maýkl öňe egildi. Mukaddes Kitapda aýdylyşy ýaly, hemmeler günä edip, Hudaýyň şöhratyndan mahrum boldular. Biziň hemmämiz günäkär. Tonni, Hemmämiz. Ýöne bizde erbet bilen gowyny saýlamaga hakymyz bar. Biz hatda çagakam, Hudaýyň erkini berjaý etmeýäris. Özüniň erbetlik etýändigiňe, günä etýändigiňe seniň özüň gaty gowy düşünýärsiň. Menem. Özümiň erbet etýänime, günä etýänime gaty gowy düşünýärin. Hawa, şonda näme bolýar? Hany, Maýkl, içiňi döküber, diýip, men gödek aýtdym. Maýkl men tarapa egildi. Hudaý seni ýaratdy, Toni. Ol älemi we onuň içindäki zatlaryň hemmesini ýaratdy. Ol biziň hakyky Atamyz. Şeýle-de bolsa, Ol mukaddes hem kämil bolany üçin, bize, günäden we ýalňyşlykdan doly bolanlara, seredip bilmeýär. Ine, biz näme üçin ondan aýry ekenik. Men gahar bilen Maýkla çiňerilip seretdim. Ýöne bu ony jinnek ýalyjagam gorkuzmady. Men entek juda kiçjikkäm, Hudaýyň bizi hakykatdan söýýändigini, sebäbi Onuň biziň Atamyzdygyna düşündim. Biziň erbetlik edendigimize we ýazyklygymyza garamazdan, Ol biziň bilen gatnaşykda bolmak isleýär. Ine, näme üçin Ol Öz Ogluny ýere goýberen eken. Isa biziň aramyzda ýaşap, biziň deregimize hem ölmelidi. Isa ynsana öwrülen Hudaýdy. Maýklyň söýýän ata hakdaky gürrüňleri meni has-da gaharlandyrdy. Onuň gürrüňleri meni öz ene-atamyň maňa dönüklik edendiklerini ýatlamaga mejbur etdi. Maýkl meniň pikirimi okaýan ýalydy. Toni, adamlar mydama oňaýsyzlyga salyp bilýärler. Seniň ene-ataň, dostlaryň, Gyzlar, meniňem seni oňaýsyzlyga salmagym ahmal. Göz öňüne getirip gör, bir hepdeden soň, sen maňa garaşýan bolsaň-da, men seniň ýanyňa duşuşmaga gelmeýärin. Onda-da, bu ýerde meniň günäm bolmaýar. Mysal üçin, men ýolda maşyn dyknyşygyna duş gelýärin. Ýöne sen, barybir men seniň tamaňy ödemedim hasaplarsyň. Hawa, soň näme? Hudaý hiç haçan saňa beýle etmeýär. Ol seni gaty gowy görýär. Mukaddes Kitapda Hudaýyň Özi seni taşlamajakdygyny we terk etmejekdigini söz berýär. Bu meni sem bolmaga mejbur etdi. Aýdara zat ýokdy. Men gygyrmazlyk üçin dodagymy dişledim. Men ýene gahardan ýaňa sandyradym. Bolýar, Maýkl, eger ol bar bolsa we meni söýýän bolsa, onda şu wagt nirede? Bu hapaçylygyň içinden çykyp bilmedik wagtym, näme üçin ol maňa kömek etmeýär? Hudaý seniň ýüregiň gapysyny kakýar, Toni, onda-da bireýýämden bäri kakýar. Meniň üstüm bilen, Waleri doganymyzyň üsti bilen, Riçardyň üsti bilen we öz tanşan doganlaryň hemmesiniň üstleri bilen kakýar. Ol saňa seniň özüňi tanamagyňy nähili isleýändigini aýtmaga çalyşýar. Ine, Mukaddes Kitabyň näme diýýändigine gulak as. Ol Ýahýanyň Hoş Habarynyň üçünji babynyň on altynjy aýatynda, Çünki Hudaý dünýäni köp söýýänligi üçin, Ogluna iman edenleriň hiç biri heläk bolman, ebedi ýaşaýşa gowuşsyn diýip, Özüniň ýekeje ogluny berdi, diýilýär. Maýkl dymdy. Ebedi ýaşaýyş? Men ony başyma ýapaýynmy? Men öz durmuşymy ýigrenýärin. Seniň öz durmuşyňy ýigrenýäniň sebäbi, sen azatlykda däl-de, tussaglykda diýip, Maýkl jogap berdi. Geläýdik. Ol ýene azatlyk hakda gürrüň etýär. Oňa almytyny bermeli. Ol maňa elini salgamady. Ýöne sen meniň soragyma jogap bermediň, Maýkl diýip, men igendim. Eger seniň kämil Hudaýyň meni şeýle söýýän bolsa, onda näme üçin maňa görünmeýär? Näme üçin oňa sende, Riçardda we Waleri mamada gizlenmek gerek? Ol näme, gorkýarmy? Meniň göwnüme bu ýeterlik derejede ýiti akylly sorag ýaly bolup göründi. Maýkl oturyja arkasyny berip, birazrak pikirlenip durdy. Hawa, men saňa düşündim diýip, Maýkl asuda hem ynamly gürledi. Toni, eger Hudaý şu ýerde, otagyň içinde peýda bolsa, sen şo bada poluň üstüne ýazylarsyň. Sen gaty erbet gorkardyň. Hatda oňa seretmäge çalşybam bilmezdiň. Şonuň üçin hem, Ol, sen Hudaýyň ýanyna baryp we Ony talap bileriň ýaly, Isanyň üsti bilen barmagyň üçin Isany iberdi diýip, Maýkl sözüni tamamlady. Men onuň aýdan zatlarynyň hemmesine düşünmäge synanyşmadym. Men entegem ony duzlamaga we ejizletmäge çalyşýardym. Men seniň Hudaýyňsyzam durmuşymy erbet ýaşamadym. Ol näme üçin häzir maňa eglişik etýärkä? Sen nähili pikir etýärsiň? Bol, Maýkl, meniň şu soragyma jogap ber. Men güýjümde baryny edip, ýumrugym bilen stola urdum. Wariona şo bada tisginip gitdi-de, ylgap geldi. Ýöne Maýkl ony köşeşdirmek üçin elini galdyrdy. Şeýle-de bolsa, ol menden gözüni aýyrmady. Bütin ömrüň dowamynda sen kalbyňda wakuum duýduň. Ony islän zadyň bilen doldurmaga çalyşdyň. Ýöne gerek zat bilen doldurjak bolmadyň, diýip, Maýkl söze başlady. Sen şol wakuumy kung-fu, buddizm, professional janpenanyň şöhraty, seks, neşe, gahar, zorluk bilen doldurmaga çalyşdyň. Bu zatlaryň hiçisem saňa islän kanagatlanmaňy getirmedi. Diňe seniň synanyşmadyk bir zadyň, Isa Mesih galdy. Indi Maýkl stoly ýumruklady. Ol joşgunly hem ruhubelent gürledi. Onuň elinde bir topbak açar bardy. Toni, bir minutlyk pikirlenip gör. Şu açarlar seniň kameraň açarlary. Göz öňüňe getir. Men olary saňa berýärin. Senem bu gün, gije türmeçileriň hemmesi irkilende, gaçyp bilýärsiň. Ol näme biderek zatlar aýtýar? Maýkl dowam etdirdi. Göz öňüňe getir, sen türme diwarynda dyrmyşyp çykyp, türkler tarapa geçýärsiň. Soň hem adadan gaýyp bolýarsyň. Maýkl çiňerilip, maňa seretdi. Sen özüňi azat adam hasaplarsyňmy? diýip, ol sorady. Bu nähili akmak sorag? diýip, men gygyrdym. Elbetde, men azatlykda bolýaryn ahyry. Näme hakda gürrüň etýärsiň? Ýok, Toni, sen azat adam bolmarsyň diýip, Maýkl ýene ýylgyrdy. Sen azat adam bolmaýarsyň, sebäbi şol Toniligiňe galýarsyň. Sen saçyňy goýşuňy, geýimiňi, bankdaky puluňy möçberini we ýaşaýan ýeriňi üýtgedip bilersiň. Sen özüňdäki köp zatlary üýtgedip bilmersiň. Ýöne sen hemişe şol bir Toniligiňe galarsyň. Sen bütin ömrüňe goýberen şol bir ýalňyşlyklaryňy goýberer ýörersiň. Geçmişiň soňuna çykmak saňa başartmaz. Öňki günäleriň hemmesini ýuwmak başartmaz. Sen bütin ömrüňe zalym hem gaharjaň bolarsyň. Sen birazajyk köşeşip bilersiň. Ýöne çetiňe degsem, öňkiň ýaly, ýarym aýlawdan ot alyp başlarsyň. Bu zatlaryň hemmesi seniň öz ýüregiňe Isany salmandygyň sebäplidir. Sen öz durmuşyňdan nägile, Hudaýa tarap öwrülýänçäň, mydama şol betbagtlygyňa, şol ýalňyzlygyňa galarsyň. Men edepsizlik bilen, näledir bir bolgusyz zat arkaly, onuň sözüni böldüm. Ýöne Maýkl sözüni dowam etdirdi, Sen bu ýerden çykyp hem gaty köp pul gazanyp, ajaýyp jaý gurnup bilersiň. Onuň içinde altyndan unitaz goýup, aňrybaş modaly maşyny satyn alyp, hatda maşgalaly hem bolup bilersiň. Ýöne men saňa aýtýaryn, sen şol toneliňe galarsyň. Bu zatlaryň hiçisem. saňa hakykatdan mätäç bolan zadyňy berip bilmez. Eger şu gijäniň özünde janyňy alsalar näme? Toni, saňa puluň kömek edermi? Ýekeje-de kömek etmez. Eýýäm saňa hiç zat, maşgalaňam, dostlaryňam, seni bütin ömrüňe gurşap duran zatlaryň hiçisem kömek etmez. Seni hiç zat halas edip bilmez. Maýklyň maňlaýynda der damjalary peýda bolup başlady. Ol sözüni dowam etdirdi. Bu zatlaryň hemmesi neşäni ýatlatýar. Ol saňa wagtlaýyn lezzet berýär. Ol saňa özüňi, bagtyň çür depesine durmagy duýmaklygy wagtlaýynça berýär. Ýöne seni hiç zat halas edip bilmeýär. Hiç zat saňa hakyky kanagatlanmany berip bilmeýär. Toni, maňa gulak as, diýip, Maýkl uludan dem almak üçin dymdy. Ine, Mukaddes Kitapda näme ýazylypdyr. Bu jümle, şeýlelikde, Eger Ogul sizi azat etse, onda hakykatdan azat bolarsyňyz. Ömürlik ýadymda galdy. Şol pursatda men öz ellerimiň sowuk ten bolanyny duýdum. Bäş minutdan soň, duşuşygyň gutarýandygyny duýdurýan jaň kakyldy. Maýkl mende düşünmäni görjek boldy. Ýöne öňkim ýaly gaharlandym we muny oňa görkezmek islemedim. Men onuň düşünjesini weýran etmäge ukyply bolan delili entegem tapaýjak ýaly bolup otyrdym. Ýöne ol, öňe eglip we göni gözlerime seredip, maňa, ine, näme diýdi, Oňa iman eden her bir adam, Toni, her bir adam! Iman etmek, ine, seniň etmeli ýeke-täk zadyň. Isa seniň deregiňe hemme zady etdi. Ol saňa ýol açyp berdi. Şonuň üçin sen öz günäleriňe toba edip bilersiň. Hudaý hem seni bagyşlaýar. Men saňa dini dessur hakda we ikiýüzli dindarlyk hakda gürrüň beremok. Men Hudaýyň halas etme işine iman etme hakda gürrüň berýärin. Seniň bar etmeli işiň, bu iman edip, Hudaýyň sowgadyny kabul etmekdir. Limasolda bir agşam eli bir çüýşe şeraply wagyz eden ýaş köçe wagyzçysy birden ýadyma düşdi. Toni, sen ozal maňa rahatlanma ýoly, kung-fu söweş sungatynyň ýoly hakda gürrüň berdiň. Ýöne maňa Isa Mesihiň, Men ýol, hakykat hem ýaşaýyşdyryn. Mensiz hiç kim hem Atamyň ýanyna baryp bilmez diýenini aýtmaga rugsat et. Eger rahatlanma ýollarynyň biri bar bolsa, onda şol ýeke-täk ýol hem Isadyr. Muny diňe fakt hökmünde kabul et. Toni, Meniň dilimde gürrüň etmek bilen ol göni nyşana degdi. Men gözlerimi aşak goýberdim. Indi men dilsiz, agyzsyz boldum. Maýkl, meniň nähili nejis adamdygymy sen göz öňüňe-de getirip bilmersiň. Nähili günäleri etdim. Maňa entäk kömek edip bolýarmy? Men ýüregimde gopýan zatlara garşy çykyp soradym. Maýkl ýene Mukaddes Kitaba ýüzlendi. Resul Pawlusyň Rimlilere hatynyň sekizinji babynyň birinji we ikinji aýatlarynda şeýle diýilýär, Şeýlelik bilen, Mesih Isada bolanlara, ten bilen däl-de, ruh bilen gezýänlere häzir hiç hili iş kesme ýokdur. Çünki Mesih Isadaky ýaşaýyş ruhunyň kanuny meni günä hem ölüm kanunyndan azat edendir. Men Maýkla seretdim. Ol meniň eşiden zadyma güýjümde baryny edip düşünjek bolýanymy gördi. Hiç hili iş kesme ýok, Toni. Ýene ellenmedik, hiç kimiň zaýalamadyk arassaja kagyzy ýaly bolýarsyň. Sen hemme zady başdan başlaýarsyň. Isa seniň günäňi Öz üstüne alýar-da, ony ýok etýär. Ine, resul Pawlus näme hakda gürrüň etýän eken. Pawlus zalym ganhor bolupdyr. Ol mesihilere azar beripdir, diýip, Maýkl düşündirmegini dowam etdirdi. Ýöne Hudaý hemmeleri söýýär. Toni, ine, men saňa näme hakda gürrüň bermek isleýärin. Gorkunç günäleri eden Pawlus Reb Isa duş gelýär-de, özgerýär. Soň hem başga-da müňlerçe we müňlerçe günäkärleri imana getirýär. Pawlusyň geçmişdäki erbet işlerine we içinde entegem galan kemçilikleriniň bardygyna garamazdan, Isa onuň ýüreginde hereket etýär. Düşünýärsiňmi, Tonni? Biziň Hudaýymyz adamy umytsyz galdyrmaýar. Ol mydama ýene bir mümkinçilik berýär. Maýkl meniň agyryly ýerime degdi. Aslynda hiç zatça-da ýokdugy, türmä mynasyp bolanym üçin gelendigim we indi özüme hiç kimiň kömek edip bilmejekdigi hakda pikir edip başlapdym. Men özümi düzedip bolmazokdyryn diýip pikir etýärdim. Ýöne Maýkl maňa Hudaýyň üýtgeden Mukaddes Kitap gahrymanlary hakda gürrüň bermegini dowam etdirdi. Ýadyňdamy, men gürrüňimiziň başynda her bir adamyň ýalňyşýandygy, her bir adamyň günä etýändigi hakda aýdypdym. Diýip, ol sorady. Şonuň üçin hem, her bir adam bagyşlanmada mätäçdir. Şol bagyşlanma Isanyň üsti bilen Hudaý tarapyndan sowgat höküminde mugt berilýär. Sen bar etmeli zadyň, bu Hudaýa ýüzlenmekdir. Mukaddes Ýazgyny görkezip, Maýkl has-da tizräk gürledi. Rimlere hatyň üçünji babynyň 21-nji aýatyndan başlap, şeýle diýilýär, Kanun we pygamberler tarapyndan güwä geçilen Hudaýyň dogrulygy, ýagny Isa Mesihe iman arkaly iman edenleriň ählisine we ählisiniň üstünde bolan Hudaýyň dogrulygy şu wagt kanunsyz aýan boldy. Çünki hiç bir parh ýok, sebäbi bary günä edip, Hudaýyň şöhratyndan mahrum boldy. Olar Isa Mesihde bolan gutulyş arkaly, olar Isa Mesihde bolan gutulyş arkaly, Onuň merhemeti bilen mugt aklanar. Men ýene Maýklyň sözlerine yrsarajak boldum. Men gaty erbet tolgunýardym. Şeýlelikde, eger Ogul sizi azat etse, onda hakyky azat bolarsyňyz diýen jümle ýadymdan çykanokdy. Maýkl maňa tarap has ýakyn egildi. Döşüni stoluň üstüne goýup ýatdy diýen ýalydy. Senem Isany islän wagtyň öz ýüregiňe salyp bilersiň, Tonni. Ýöne sen haýsy gije öz janyňy aljakdyklaryny bilmeýärsiň. Mukaddes Kitap, Ine, häzir amatly wagt. Ine, gutulyş güni diýýär. Şonuň üçin bu işi soňa goýma. Men onuň nazaryndan gaça durdum. Ýöne muny nädip etmeli? diýip, men ýuwaşja soradym. Sen Hudaýa doga edip, Ondan ötünç soramaly. Isany öz Halasgäriň hökmünde kabul etmek isleýändigiňi Oňa aýt. Ony görmeseň-de, Oňa iman etmek we Oňa ynanmak isleýändigiňi aýt. Sen Hudaýyň söýgüsini almagyň üçin haçda ölendigi sebäpli, Isa Mesihe minnetdarlyk bildir. Duşuşygyň gutarýanyny habar berýän jaň kakyldy. Bolany şumy? diýip, men ýaňsaly diýen ýaly soradym. Şu ýeterlik, Tonni. Ýöne seniň eden dogaň ýürekden çykmalydyr. Sen Hudaýa diňe hakykatdan, duýýan zatlaryňy aýtmalysyň. Sen öňki durmuşyňdan el çekmelisiň. Nädogry zatlary etmegi bes etmelisiň. Bu aňsat iş däl. Ýöne Isa saňa kömek eder. Duşuşyk üçin berlen wagt gutardy. Otag boşap başlady. Maýkl gözlerini ýumup, doga edip başlady. Rebbim Isa, bizi bu türmede-de ýeke goýmaýanyň üçin Saňa minnetdar. Toni üçin etýän hemme zatlaryňa sag bol. Tonini söýýäniň üçin köp sag bol. Atam, men Senden haýyş etýän, goý, Toni Seniň söýgiňi kabul etmäge howluksyn. Omyn. Men gözlerimi stoldan aýryp bilmän oturdym. Bir hepdeden soň, seniň ýanyňa gelerin, dostum diýip, Maýkl aýtdy. Men, ýumruklarymy berk gysyp dymdym. On birinji bap. Öz bolýan bölüme gaýdyp gelenimden soň, men pikirlerimiň akymynyň hötdesinden asla gelip bilmedim. Maýklyň sözlerini ýada salanymda, olar kellämde hakyky tüweleý bolup, aýlandy. Bu aýylganç ýerdäki çydardan güýçli bolan yssy, porsy ys, adamlaryň çekýän ejirleri meni häzir hemişekilerinden has beter ezdi. Diwarlar meniň üstüme inmäge taýar ýalydy. Hemmelerde gorky döretýän wagşy haýwan ýalydym. Meniň kameramyň ýanynda, öz pikirlerine ýylgyryp, bir was-was adam durdy. Ol çilimi aňry ýany bilen çekip, tüssesini burnundan çykarýardy. Men onuň deňinden geçenimde, ol maňa çilimini basdy. Sag elimde şobada ýanyk emele geldi. Was-was meniň bilen degişmek üçin juda ýerliksiz wagty saýlady. Meni dolduryp duran ýowuz gazap şol wagtyň özünde onuň üstüne indi. Degişgeniň saçyndan ebşitläp, tutup, gan biziň ikimize-de reňkleýänçä kellesini büdür-südür diwara urdum. Men gandan doýanymda, was-wasyny öz ejesem tanar ýaly bolmady. Üstesine-de, onuň burny ýokdy. Burnuň deregine Bagtygaranyň ýüzünden bir zat sallanyp durdy. Kamera dolanyp gelenimden soň, men gygyryp başladym. Bu näbelliligiň öňünde tapdan düşen kalbyň gykylygydy. Maýklyň sözleriniň garşy çykmaga ýer goýmandygy üçin men olardan saplanmaga çalyşdym. Şonda men gorky sebäpli gözlerimi ýumup, gulaklarymy dykdym. Ýöne o sözler gaýta-gaýta meniň aňyma suwuň ýüzüne çykan ýaly bolup durdy-da, bir gezek gaýtalanmak bilen, dynmady. Maýklyň ýylgyrşy we içinden geçip barýan nazary meni yzymdan galman yzarlady. Ol näme maňa ýapyşdyka? Indi men özümiň kim bolandygym we kime öwrülendigim hakda biygtyýar pikir edip başladym. Bütin ömrümiň köp böleginde men hiç kime mätäç bolmadym. Men öz güýjümi duýup, islendik ugurda hem üstünlik gazanjagyma ynanýardym. Özüme erk etýärdim. Ýöne Maýkl gurply ýaşaýyş we beýik şatlyk hakda gürrüň etýärdi. Türmede geçiren soňky aýlarymyň dowamynda munuň ýaly zat, elbetde, bolmandy. Men özümiň kung-fu söweş sungatyna tarap barýan ýolum, ýaryşlardaky ýeňişlerim we janpena bolup işlän işim hakda pikirlendim. Belki, Maýkl käbir zatlary dogry aýdandyr. Men puly ýele sowurmagy, gandaky adrenalin bilen joşgunly ýaşamagy gowy görýärdim. Ýöne maňa mydama bir zat ýetmezçilik etýärdi. Men mydama has gowurak we has köpräk zady isleýärdim. Indi meni bu zatlaryň hemmesinden mahrum etdiler. Fiziki görnüşimem, ideal durmuşymyňam hatda iň dartgynly wagtlarynda-da günüm minutma-minut bölünip bellense-de, gündelik türgenişiklere bäş sagat wagtymy sarp etýärdim. Indi bolsa, wagtym başymdan agdyk. Ýöne bu ýagdaýyň eýýäm hiç hili ähmiýeti ýokdy. Men hemme zada, şol sanda kung-fu söweş sungatyna-da tüýkürýärdim. Höwesim ýitipdi. Meditasiýa bilen rahatlanma hakda aýtsak, onda munuň üçin hemme zatdan öňürti ýürege rahatlyk bilen asudalyk gerek. Sebäbi, diňe tertip-düzgüne salnan aň hakykaty görüp bilýär. Meni bolsa zorluk etme teşneligi doldurypdy. Men diňe gün görme hakda pikir etýärdim. Türmede men hem edil töweregimizdäkiler ýaly haýwana öwrülipdim. Men neşeden keýp tapynyp, wagtymy geçirmek üçin manysyz, peýdasyz dawalary tuzdurýardym. Gurply ýaşaýyş, bu nämäni aňlatýarka? Men Aýýa bilen gatnaşyklardaky ýaşaýşyň dolulygyna meňzeş bir zat duýdum. Ýöne bu ýekeje gezek bolupdy. Men howply ýola gadam basdym. Soňky birnäçe aýyň dowamynda men Aýy hakdaky pikirleri bilgeşleýin kowdum. Indi bolsa, onuň ajaýyp, päkize keşbini ýada salanymda, sandyrap gitdim. Hawa, söýginiň nähili bolmalydygyny maňa Aýa görkezen eken. Ýöne indi ol ýok. Gözlerimi ýumup, men görjek bolup onuň meniň ýüzümi nähili mylaýymlyk bilen sypaýandygyny ýada saldym. Şu wagt Birden meniň öňümde akylyndan azaşan tussagyň we tutuş ganly jezalandyrmanyň keşbi peýda boldy. Soň men Aýany göz öňüne getirdim. Ol döwlen süňkleri we tikilenen derini görýär we barmaklary bilen ýyly ýapyşýan gany duýýar. Göwnüme bolmasa, onuň aglaýan sesini eşidýän ýaly boldum. Bir wagtlar ol meni söýüpdi. Ýöne eger meni nähili haýwana öwrülendigimi bilse, indi söýermidikä? Asla söýmez. Men bir adamy öler ýaly ýenjip, ony ömürlik maýyp eden bolsam, ol meni nädip söýsün? Bu pikirleri kowmak üçin men düşegiň astyna girdim-de, gulaklarymy ýapdym. Meniň horlanan bedenimi gorky horlady. Hudaý seni söýýär, Tonni. Muny Maýkl aýtdy. Sözler kellämde ýürege düşgünçlik bilen aýlandy. Men olardan saplanyp bilmedim. Men olary kowdum. Ýöne wagtyň geçmegi bilen olar meni köşeşdirdi. Men Maýklyň aýdan aýadyna ýada salmaga çalyşdym. Ol meniň aňymda ýüze gaýyp çykdy. Men olary bölekme-bölek ýygnadym. Hudaý dünýäni şeýle söýýändigi üçin, Özüniň ýekeje Ogluny berdi. Käbir zatlar düşnükli bolup başlady. Hudaý eýýäm berdi. Isa eýýäm Golgota hajyna çüýlenen. Men geçmişimiň içinde näçe dörünsem-de, geljekde näme etsem-de, bu fakty hiç zadam üýtgedip bilmeýär. Men koridordaky şol adam hakda gaýta-gaýta pikirlendim. Elbetde, Hudaý meniň eden işime gözüni ýummaýar. Diýmek, men jeza çekmelimi? Ogluna iman edenleriň hiç biri heläk bolman, ebedi ýaşaýşa gowuşsyn diýip, men tutuş aýady ýadyma salmak üçin her bir sözi gaýtaladym. Bu ýerde, meniň kameramda olary gulagyma pyşyrdaýan, düşündirjek bolýan biri bar ýaly, sözler göni aňyma girdi. Iman edenleriň hiç biri, hiç biri her bir sözüniň gizlin manysyna akyl ýetirip, özüm üçin adaty bolmadyk düşünjä geldim. Indi gezek meniňkidi. Eger men munuň bilen ylalaşsam, onda Maýklyň Isa hakda aýdan beýleki zatlarynyň hemmesine-de ynamly bolýaryn. Nämeden başlasamkam? Ýene özümiň ýenjen adamymyň keşbi yza çekilmezlik bilen meni paralap başlady. Muňa mundan artyk çydam edip bilmän, men gygyrdym. Bagyşla, Hudaý! Meni bagyşla! Bu bendäniň böwsülşine meňzeş bir zat boldy. Garaşylmadyk ýagdaýda, edil kinodaky ýaly, öz durmuşymyň suratlary, bir wagtlar unudylan çagalymdaky keşpler ötüp gitdi. Men görgüleriň we gynamalaryň aýylganç tüneliniň içinde uçup ýören ýaly boldum. Pikirlerim sandyratma bilen meniň içki nazarymda öz öldüren adamlarym biri-biriniň yzyndan eşitdiler. Men olaryň ýenjilen we maýyp edilen tenlerini we öz salan her bir ýaramy gördüm. Saňa ýalbarýaryn, Hudaý, eger Sen, dogrudanam, bar bolsaň, meniň günälerimi öt diýip, men gygyrdym. Kino has çalt geçdi. Men hemme zady ýada saljak bolup, ony haýallatmaga çalyşdym we gorkunç gynanma içinde ýada salyp bilmedik zatlarymyň hem barysy üçin Hudaýdan ötünç sorap başladym. Men demim tutular ýagdaýa çenli möňňürdim. Meniň gygyrýan sesim gitdigiçe gataldy we däliräniň sesi ýaly boldy. Beýleki tussaglaryň özümi eşitmezlikleri üçin men ýüzümi ýassykda gizlemeli boldum hem-de Hudaýyň öňünde gaýta-gaýta ýüregimi aç-açan dökdüm. Şeýdip, birnäçe sagat dagy geçen bolarly. Ahyrsoňy, öz kameramda ýerimden turanymda, eýýäm garaňky düşen eken. Gapy ýapykdy. Türmäniň içi ümsümlikdi. Gözeneklenen kiçijik äpişgeden men Aýy görüp bildim. Men gözenekleriň arasyndan düşýän Aýyň ýagtysyna demir simlerini kesişip geçýän ýerlerini däl-de, Isanyň çüýlenen Golgota hajyny görýän ýaly boldum. Maňa eýýäm Maýklyň aýdan zatlaryna ýada salmak gerek däldi. Sözler akym bolup akdy. Men doga edip, Isadan ötünç soradym. Ýüregimdäki boşlugy doldurmagyny ýalbaryp soradym we öňki ýaşaýşymy goýup, Özi bilen täze durmuşa başlamaga söz berdim. Men Isa bilen uzak gije gürleşip, ahyry uklap galypdyryn. Ertesi günüň ertirinde hemme zat maňa başgaça bolup göründi. Keýpim düýbünden başgaçady. Özümi bilelim bäri, mydama gaharlydym. Hiç kime rehim etmek islemeýärdim. Bu ertir bilen özümdäki gahar duýgusynyň ýok bolandygyna, gaýyp bolandygyna düşündim. Ýüregim asudady. Nähilidir bir adaty bolmadyk rahatlyk duýulýardy. Bu täsin duýgudy. Men haçan şekilli gözenegiň aňyrsyndan kiçijik kwadrat bolup görnüp duran gün ýagtysyny seretdim. Daşarda aýdyň bulutsyz howa bardy. Men birden soňky wagtlarda özümiň äpişgeden seretmändigime düşündim. Men özümi öz ýitiren zatlarym hakdaky pikirler bilen bizar etmek islemedim. Men adaty bolmadyk ýylylygy duýdum. Ýogsam, entek gün türme jaýlarynyň galyň diwarlaryny gyzdyryp başlamandy. Düýnki güni we Hudaý bilen gijeki gürrüňdeşligi ýada salyp ýylgyrdym-da, Sag bol, Isa! diýip pyşyrdadym. Men entek özüme näme bolandygyna düşünemokdym. Diňe özümde üýtgeşmäniň bolanyny bilýärdim. Göwnüme bolmasa, egnimden äpet daş aýrylan ýaly boldy. Maýkl bilen gürleşmek isledim. Şonuň üçin hem, Hudaýa doga edişim we Isanyň özümi halas edenine ynanyşym hakda oňa hat ýazma kararyna geldim. Men onuň begenjini bilýärdim. Açylan gapynyň demriniň takyrdysyny eşidenimde, men hatda titräpdirinem. Türmedäkiler örüp başladylar. Açyk gapydan koridory dolduryp ýören tussaglaryň gykylyklary we sesleri kürsäp içeri urdy. Şol wagt men özümi gaty ajykýanyny duýdum. Ozal türmäniň naharyny ýigrenýärdim. Indi bolsa, arpa şülesinden özüme ýetjek paýa sabyrsyzlyk bilen garaşdym. Krowatdan böküp turanymda, çilime gözüm düşdi. Şonda eýýäm iki günden bäri, ukudan turanymda, smola çalynmandygyň pikirini hem etmändigime düşündim. Adatça men, hiç bolmanda, iki çilim çekmän, ýerimden turmaýardym. Bu üýtgeşmä aklym haýran bolup, çilimli gutyny alyp, ony krowadyň aşagyna zyňyp goýberdim. Gözümiň öňünden ýok bol, ýüregimden jähennem bol! Meniň gapymyň ýanynda sary saçly ullakan bir tussag durdy. Ol waswasalaryň biridi. Düýnki agşam meniň ýadyma düşdi. Meniň kameramyň polunda gan yzlary entägem durdy. Men düýnjük bolan ýatlamalardan ýaňa ýygrylyp, sary äpediň deňinden tiz geçmäge çalyşdym. Ol men tarapa öwrüldi-de, hapa sözleri aýdyp, çep elime çilimini basdy. Men onuň ýüzüne seredip, elimdäki küli kakdym-da, gidiberdim. Nahar iýilýän ýere baryp ýetenimde, ýanan elime seredip, öz gözlerime ynanmadym. Ýanyk ýokdy. Ellerim, köp sanly çaknyşyklaryň netijesinde alnan ýara yzlardan doldy. Düýnki ýanan ýer azajyk agyrýardy. Ýöne täze ýanan ýer welin, ýokdy. Birnäçe gün geçenden soň, men Maýkla ikinji haty ýazyp otyrdym. Mende köp soraglar ýüze çykdy. Şonuň üçin onuň bilen duşuşmaga sabyrsyzlyk bilen garaşdym. Meniň ýanymda surat çekip, Şeýn, Şri-Lankadan bolan ýaş ýigit otyrdy. Biziň oturan ýerimizi kitaphana diýip atlandyrmak kyndy. Bu, adaty kamerady. Döwük-ýenjik stoluň üstünde-de birnäçe sany könelip giden kitap ýatyrdy. Şeýle-de bolsa, bu kamera ümsümdi. Şonuň üçin soňky wagtlarda men bu ýerde, baş bölümiň gykylyklaryndan we uruşlaryndan daşrakda, wagtymyň aglaba bölegini geçirýärdim. Men hat ýazdym. Ýüregim şatlykdan doldy. Töweregimde bolgusyzlyklaryň bardygyna garamazdan, men begendim. Maňa haçan hem bolsa, şu wagtkymdan gowy bolarmyka? Şeýniň eline nähili hem bolsa, bir ýol bilen gyzgyn suwly flýagajyk bilen ýuwanja gury kofe düşüpdir. Ol maňa galaýy bokaljygy uzatdy. Toni, saňa näme bolup ýör? diýip sorady. Samsyk ýylgyrşyň näme? Sen haý diýmän, kamerada böküp tans etjege meňzeýärsiň. Men gaty güldüm. Gulak as, ýigit, boýnuňy al. Näme çekdiň? Birazajyk maňa-da ber diýip, Şri-Lankadan bolan ýigit aýtdy. Men sanjymam edemok, hiç zat çekemogam. Şeýn diýip, men entegem ýylgyryp durşuma jogap berdim. Şeýn men tarapa öwrüldi-de, Gözlerime ünsli seretdi. Bir wagtlar ol neşe kontrabandasy bilen meşgurlanypdyr we ýaşlykdan islendik neşe serhoşlugynyň nämedigini bilipdir. Sen nämedir bir zat çekmeden başga hiç zadam etmänsiň. Beýle bolmasa, näme üçin beýle keýpli görünýärsiň? diýip, ol şübhelenip sorady. Bu ýagdaýyň neşä hiç hili dahyly bolmasa-da, daşymdan meniň ýagdaýa dogry gelmeýän ýerliksiz, şatlyga saklanyp bolmadyk derejede gurşalan adam ýaly bolup görünýändigim mümkin. Men ýöne bir şadyýan adam, Şeýn, men Isa Mesihe iman etdim. Men şeýdip boýun aldym. Hä, Isa, bu meniň üçin täze bir zat. Munuň ýaly neşe hakda ozal eşidip görmändim. Sen ony nireden aldyň? diýip, Şeýn sorady. Ýok, Şeýn, men çynym bilen aýtýaryn. Bu gije men Hudaýa ýüzlendim. Şonuň üçin hem, men indi başga adam. Men diýseň bagtly. Şeýn güldi. Onuň maňa ynanmandygy düşnüklidi. Ýöne men oňa Maýkl Raýt, onuň bilen bolan duşuşyklar we onuň maňa Isa hakda gürrüň beren zatlarynyň hemmesi hakda aýtdym. Bu şatlygy duýmak üçin maňa hiç hili neşe gerek däl. Şeýn, Men saňa aýtjak bolýan zadyma gulak as. Sen her gezek özüňe sanjym edeniňde, sen keýp çekýärsiň. Ýöne soň, özüňi edil şunuň ýaly gowy duýmak üçin dozaňy köpeltmeli bolýarsyň. Eýsem, bu bagtmy, Şeýn? Bu kesel, meýil we garaşlylyk Nähili atlandyrmak isleýän bolsaň, şonuň ýaly hem atlandyryber. Ýöne bu zatlaryň hemmesi seni ölüm halyňa eltýänçä çeker. Soň sen uçut gaýa ýetersiň, çykalgasyz ölüme bararsyň. Şonda saňa dowzaha göni ýol açylar. Şeýh başyny atdy. Muny onuň özem bilýärdi. Men Şeýne özümi doga edendigim we gahardan saplanandygym hakda gürrüň berdim. Men oňa çilimiň ýakan ýeri we Isa Mesihe öz durmuşymy beren gijämden soň bolup geçen täsin zatlar hakda gürrüň berdim. Sendäki üýtgeşmäni men derrew duýdum diýip, Şeýn aýtdy. Ýöne bu gezek saňa gowy haryt duşandyr diýip pikir etdim. Şeýn haýran galyp başyny atdy. Ýahýanyň hoş habaryndaky sözler ýadyma düşüp, men oňa şeýle diýdim, Saňa diňe Hudaýa iman bilen doga etmek gerek, bolany şu. Şeýn meni üns bilen diňledi. Ol meniň hakykaty aýtýanyma düşündi. Ol sorag baryny berdi. Ýöne meniň Maýkla edişim ýaly, jedelleşmedi. Şeýle-de bolsa, men bir zada düşünmeýärin. Isa Mesihe ölmek nämä gerek bolduka? Hudaý näme üçin muny isledikä? diýip, ol sorady. Men birazajyk pikirlenip durdum. Meniň üçin hem hemme zat täzedi. Ýöne indi men iman edipdim. Men Hudaýa duş geldim-de, Onuň bagyşlamasyny özümde duýdum. Ýöne eden zadymy başga birine, ylaýta-da, iňlis dili ene dili bolmadyklara düşündirmek maňa kyndy. Şeýn, Hudaý kämil hem mukaddes diýip, men söze başladym. Biz kämil däl ahyry, biziň hemmämiz günäli. Hatda dünýädäki iň ýokary ahlakly adam hem Hudaýyň derejesine gabat gelmeýär. Bu barada Mukaddes Kitapda aýdylýar. Ýöne bu Hudaýyň bizi söýmeýändigini aňlatmaýar. Hakykaty aýtsam, Ol biziň Özi bilen bolmagymyzy diýseň isleýär. Ol Öz Ogly Isa Mesihi ýere iberdi. Sebäbi, azajyk wagtlyk ynsan bolmak isledi. Tende gelmek bilen, Ol, biz ýaly ýerde ýaşamagyň we görgi görmegiň nämedigine düşünýändigini görkezdi. Düşnükli. Hany, yzyny aýtsana diýip, Şeýn sabyrsyzlyk bilen aýtdy. Şonuň üçin Isa ölen wagtynda, Ol biziň deregimize öldi. Biz bagyşlama alyp, Özüniň, ýagny Mesihiň, mukaddesliginde Hudaýyň öňünde durup bilerimiz ýaly, biziň ähli günälerimizi Öz üstüne aldy. Ine, Isa näme üçin kämil gurbanlyk bolan eken. Ol bize ýaşaýyş bermek üçin, biziň deregimize öldi, ýagny biziň öz jenaýatlarymyz sebäpli mynasyp bolan ölümimizi Öz üstüne aldy. Has takygy, biz ölüm bilen ýaşaýşyň birini saýlamaly. Biziň hemmämiz öz günälerimiz üçin jeza çekmeli ekenik. Ýöne Hudaý bizi şol jezadan halas edipdir-de. Umuman şeýleräk, Hudaý bizi diňe jezadan halas etmedi. Günälerimiz üçin jeza galýar. Ýöne ol jezany biz çekmeýäris-de, Isa çekýär. Men birazajyk pikirlenip oturdym-da, bu hakykady durmuşy mysaly düşündirmekçi boldum. Bir wagtlar iki oglan ýaşapdyr. Olar bir ojakda bile ulalypdyrlar. Ulalanlaryndan soň, gowy dostlar bolupdyrlar. Ýyllar kerwen gurap geçipdir. Olaryň ýollary aýrylypdyr. Olaryň biri gowuja işläp, kazy bolupdyr. Beýlekisi ýeňil durmuşyň tagamyny dadyp, erbet adamlara goşulyp, ogry bolupdyr. Bir gün kazy jenaýatçynyň oturgyjynda juda gowy görýän çagalyk dostuny görýär. Onuň öňünde gaty agyr saýlaw durupdyr. Ol kazy höküminde kanuny ýerine ýetirmelidi. Ýagny ogra diýseň uly möçberdäki jerimäni salmalydy. Ýöne şol bir wagtyň özünde-de, ol öz dostunyň beýle jerimäni töläp bilmejekdigini bilipdir. Eger ol bu jerimäni tölemese, onda ony türmä salýarlar. Soň näme? diýip, Şeýn sorady. Kazy höküm çykaryp, kazynyň etmeli işini etýär. Höküm çykarandan soň bolsa, öz kürsüsinden turup, kazylyk geýme saçy bilen mantiýasyny çykarýar-da, hemmeleri haýran galdyryp, jenaýatçynyň oturgyjynda oturan köne dostunyň ýanyna barýar-da, özüniň çek kitapçasyny çykarýar we özüniň jandan gowy görýän dosty üçin jerime puluny töleýär. Indi onuň dosty azatdy. Hiç hili jerime-de ýokdy. Hiç hili bergi-de. Umuman, hiç zat ýokdy. Şeýlelikde, kazy, bu Isa bolýar-da, dogrumy? Hawa, ol Hudaýy görkezýär. Bir zady ýatda sakla, kazy kanun bilen baglanyşykly, sebäbi onuň özi kanunyň janly nusgasydy. Ol öz dostunyň jenaýatyna barmaklarynyň arasyndan seredip bilmedi. Ýöne onuň deregine, özi töleg tölemek isledi. Ol kazy höküminde jerime töläp bilmeýärdi. Ine, ol näme üçin wagtlaýyn, diňe wagtlaýyn, kazylyk geýme saçyny we mantiýasyny çykaran we jenaýatçynyň oturgyjyndaky ogrynyň ýanyna baran eken. Ine, indi men düşündim. Maňa şol aýady gaýtalap bersene. Iman we ebedi ýaşaýyş hakdaky aýady. Ol Ýahýanyň Hoş Habarynyň üçünji babynyň on altynjy aýaty. Çünki Hudaý dünýäni köp söýýänligi üçin, Ogluna iman edenleriň hiç biri heläk bolman, ebedi ýaşaýşa gowuşsyn diýip, Özüniň ýekeje ogluny berdi. Men bu sözleri aýdanymda, Şeýniň ýaňaklaryndan gözýaş akdy. Şeýn, sen iman edip, ebedi ýaşaýyş alasyň gelýär gerek? diýip, men ony höweslendirdim. Sen hem men ýaly, Hudaýdan bagyşlama, parahatlyk we rahatlyk almak isleýärsiňmi? Hawa diýip, Şeýn takyk aýtdy. Ýöne men näme diýmelidigini bilemok, nädip doga etmelidigini bilemok. Men ozal hiç haçan doga etmändim. Öten agşam birinji gezek doga etdim, diýip, men oňa ýatlatdym. Ýöne, eger isleseň, ikimiz bile doga edip bileris. Ilki men gürledim, soň ol meniň yzymdan gaýtalady. Ol Hudaýdan ötünç sorady. Öňki durmuşyndan el çekip, Isa üçin ýüregini arassalamak isleýändigi hakda aýtdy. Ine, men şeýdip ömrüme birinji gezek kimdir biri bilen şol bir wagtyň özünde-de, kimdir biri üçin doga etdim. Bu gaty gowy boldy. Şeýniň ýüzünden gözýaşlar akdy. Ol meniň elimden tutup, özi, özüniň dilinde doga etdi. Men onuň ýekeje sözüne-de düşünmedim. Ýöne dilinden ýürekden çykan haýyşlaryň çykanyna ynandym. Men Şeýni Maýkl bilen duşuşdyrdym. Maýkl bizi Mukaddes Kitaby öwrenmek boýunça gollanmalar bilen üpjün etdi. Şeýn iňlisçäni erbet gürlemeýärdi. Ýöne Maýkl ikimiz oňa şri-lanka dilindäki Mukaddes Kitaby tapyp bermegi diýseň isleýärdik. Men tussaglykda oturan ýerimde näme edip bilýärdim? Diňe doga edip bilýärdim. Emma Maýkl welin, wagtyny geçirip oturmady-da, ýygnagyndaky doganlaryndan soraşdyryp başlady. Ine, gudrat! Bir aýal öýünden şri-lanka dilindäki Mukaddes Kitaby tapypdyr. Şeýn şatlykdan ýaňa dolup daşdy. Birnäçe hepdeden soň, ol, ýagny, köp ýyllardan bäri neşekeş bolup ýören adam, öz garaşlylygyndan doly saplandy. Köp wagt geçmäkä, Maýkl eýýäm nemes dilindäki Mukaddes Kitaby gözläp başlady. Ziggi, başda özüni tanyşdyryşyna görä, doly ady Zigwert fon Greýber, ullakan tagyşyksyz, 40 ýaşlaryndaky adam, baryp ýatan çilimkeş, Berlinde doglandy. Bu işewür adam öz wagtynda fond biržasynda gözboýagçylyk edip, giden serişdäni özüne alypdyr. Indi bolsa, uzyn ak saçlary, gelşiksiz gaty murty we futbolkasynyň astyndan görnüp duran uly garny bilen çeýe gözboýagçy däl-de, baýkere köpräk meňzeýärdi. Ol haýasyz hem ýüregedüşgünç adamdy. Ol, diňe gozgalaň turuzmagy isleýändigi sebäpli, hiç bir sebäpsiz administrasiýa, onda-da islendik administrasiýa garşy gozgalaň tuzurýardy. Şonuň bilen birlikde ol aşhanadan goşmaça paý almagyň ugruny tapýardy we alyp bilýärdi. Bu gozgalaňçy kontrabanda üçin möhletini otyrdy we özi hakda süýji gürrüňleri tapýardy. Ýöne men onuň hakykat diýip aýtýan zatlaryna ynanamokdym. Biziň umumy baglanyşyklarymyz hem bardy. Şonuň üçin biz, men türmä baralym bäri, erbet söwdalar etmedik. Ziggi, gürrüňsiz döredijilik adamy bolany üçin, öz wagtyny ýönekeý. otluçöpden iň kyn deňiz gämileriniň şekilini ýasap geçýärdi. Biz ýygy-ýygydan bile oturýardyk. Ol surat çekmek bilen, ol bolsa gämi modellerini ýasamak bilen meşgullanýardyk. Biziň eserlerimize gowy islegleri bildirýärdiler. Şonuň üçin biz çilime we öz myhmanhanamyzyň şertlerinde elýeter bolan goşmaça hyzmatlara az mätäçlik çekýärdik. Men oňa özümiň Isa bilen duşuşygym hakda birinji gezek gürrüň berenimde, ol diňe güldi. Şondan soň meni wagyzçy diýip atlandyrmagy moda etdi. Ol maňa hormat goýýardy, ýöne köp adamlar ýaly, bu dünýä ony zaýalapdy. Şoňa görä-de, ol dine hiç hili gyzyklanma bildirmedi. Men onuň yzyndan geler ýaly hiç kimiň ýokdugyny bilýärdim. Şonuň üçin hem iki-üç hepdeden soň, ony Maýkl Raýt bilen duşuşmaga razy bolmaga yrdym. Maýkl bilen duşuşyk oňa ýarady öýtýärin. Ýöne ol meniň dostuma ýeňsesinden dil ýetirip başlanda, şol duşuşyklaryň aňyrsynda Zigginiň ýene bir mekirliginiň ýatandygyna düşündim. Duşuşyklar onuň üçin duşuşyga gelýän adamlaryň naharhanasyndan mugt bir çüýşe limonad ýa-da bir plitka şokolad almanyň usuly boldy. Bir gezek men onuň bilen öz kamerasynda jetleşdim. Bu manysyz jedel bolupdy. Ol Maýkla sögünip we dünýädäki hemme zatlar bilen Hudaýy näletläp başlady. Bu meni deňagramlylyk ýagdaýyndan çykardy. Men Zigä gaty erbet gaharlandym. Hany, maňa aýtsana, wagyzçy diýip, Zigi agzyny köpükledip gygyrdy. Seniň Isaň bu kameranyň Ýürekbulanç doňuz ýatagyň niresinde? Men oňa golaýlaşyp, gysylgy dişlerimiň arasyndan jogap berdim. Isa seniň ýanyňa Maýklyň üsti bilen gelýär. Ol akmak ýylgyryşly, ýygnak işleri baradaky ýaňramaly, ýok bolan Isa hakdaky bir topar kagyz zibili göterip ýören samsyk. Men ony bu ýere süýräp getirip, bu ýerde, aslynda nämäniň bolýandygyny görkezmek isleýärin. Men öz kalbymyň näbelli çuňluklarynyň bir ýerlerinden ýokary galýan öňki gaharyň öz erkimiň astyndan çykyp barýanyny duýdum. Men Zigginiň köýneginiň ýakasyndan tutup, Maýkl hakda ýene bir zat aýtsaň, bar dişiňi owradaryn. Hany bol, wagyzçy, bol-la! diýip, ol maňa ýüzüni tutup durşuna, üstümden güldi. Menem urdum. Ol dişleriniň üstüne ýumruk iýdi-de, urgy ýarym güýç bilen urlan bolsa-da, urgudan ýaňa stoluň üstüne ýazylyp ýatdy. Soňky hepdeleriň dowamynda Ziggi surat boýunça düzýän ullakan ýahtanyň modeliniň üstünde işleýärdi. Bu suraty oňa Çiko, Ispaniýadan bolan bir tussag, beripdi. Täze, owadan bezelen ýahta üstünde gämi gurulýan beton beýiklikden düşmäge taýýar bolup, stoluň üstünde belent bolup durdy. Ziggi stoluň üstüne ýazylyp düşende, model ýykylyp, müňlerçe böleklere bölünip pytrady. Gazaba münen Ziggi bar zady unudyp, meniň üstüme hüjüm etdi. Bu gezek men ony poluň üstüne ýazdym. Ol meniň elimden sypjak bolup göreşip durşuna, gargyş baryny etdi. Men hem onuň üstüne gygyrdym. Ziggi! Ziggi, bes et! Meniň saňa bu barada aýtýanymyň sebäbi, sen meniň dostum. Isa seni söýýär we halas etmek isleýär. Ol garşylyk görkezmegini dowam etdirdi. Men bolsa, ol gaty gowşaýança, öz çagyryşymy gaýtaladym durdum. Soň Ziggi gygyrmaga başlady. Men iman etmek isleýärin, isleýärin. Ýöne türmede muny etmek kyn bolýar. Mümkin däl diýen ýaly, men mundan artyk çydap bilemok. Onuň äpet göwresi ownuk sandyrama bilen sandyrady. Ol indi özüni saklap bilmedi. Meniň ýüregim awap gysyp başlady. Bu türme, men türmäniň iň güýçli hem iň batyr ýaly bolup görünýän adamlary-da döwüşini her gün gördüm. Adamlar çykalgasyzlykdan we ýalňyzlykdan dälireýärdiler we öz janyna kast etýärdiler. Bu zatlaryň hemmesi biziň gözümiziň öňünde bolup geçýärdi. Biziň ikimizem agladyk. Ziggi, gel, Hudaýa doga edeli diýip, men teklip etdim. Edil şu ýerde, häzir, men seniň üçin ýene näme etmelidigini, näme diýmelidigini bilemok. Sen meniň bilen doga etjekmi? Ziggi çalaja kellesini atdy. Şondan soň, Hudaýyň barlygy garypja ýeri we dar kameranyň hapalygyny ýagtylandyrdy. Ondan soňky hepdelerde baryp ýatan we zalym jenaýatçylaryň birnäçesi Gudratygüýçli Hudaýyň öňünde dyza çökdüler. Günä akyl ýetirme aklyňy haýran etýän derejede aňsat boldy. Özleriniň eden jenaýatlary boýunça iň soňky günäkärdikleri baradaky hakykata olaryň hiç haýsysam hem garşy çykmady. Olaryň özleriniň günälerine akyl ýetirişleri adatdan daşary çuň boldy. Köpler bagyşlanma sowgadyny bereni üçin, türmäniň diwarlarynyň içinde hem. Özlerini azat eden Hudaýyň rehimi üçin Isa Mesihe minnetdarlyk bildirenlerinde agladylaram. Maýkl Raýt hemişekilerinden has işli boldy. Maňa bolsa, adamlary goldamak we olary Maýkl bilen duşuşmaga razy bolmaga ynandyrmak galýardy. Belli bir wagtyň dowamynda ol on tussagyň ýanyna duşuşyga gelýärdi. Ýöne hatda şonda-da, maňa öz akyldarlygy we Mukaddes Ýazga düşünjesi bilen nesihat bermegi ýatdan çykarmady. Onuň ýygnagy biziň üçin doga-dileg etýärdi. Waleriý meniň bilen duşuşyklarynyň birinde Hudaýyň hasyl meýdanynda işçileriň köp bolmagy üçin doga-dileg etýändiklerini boýun aldy. Biziň kiçijik topragymyzyň san taýdan ösjegi we bizi biri-birimiziň goldap biler ýaly, türmä köpräk mesihileriň düşmekleri üçin doga edýändiklerini aýtdy. Ýöne men muňa gaty haýran galdym. Ýok, munuň üçin Hudaýa doga etmäň. Diňe bagty ýatan, eýýäm gözenegiň aňyrsynda oturan janlaryň Mesihi tanamaklary üçin doga ediň, diýip, men gygyrdym. Musulman Muhammet hakda aýtsak, ol uly adamdy. Şonuň üçin onuň meselesem uludy. Ol grek taksiçini öldüreni üçin otyrdy. Onuň aýaly Tamam we inisi Ahmet hem türmede otyrdylar. Aýallar bölüminde oturan Tamam göwrelidi. Men Muhammediň ymam bilen günde hepdeläp namaz okaýandygyny görýärdim. Musulmanlaryň käbirleri däplerini berjaý edip, eglenlerinde, göni manysynda maňlaýlaryna şikes ýetirýärdiler. Bir gezek ol goltugy ýyrtylan, boýra köýnekli kamera gelende, men ony ýanyma çagyrdym. Gel, gürleşeli, Muhammet diýip, men oňa ýylgyryp seretdim. Muhammet ýekedi. Grekler ony ýigrenýärdiler. Ol olaryň ildeşleriniň birini öldüripdi. Şol sebäpden hem oňa ýeterlik derejede temmi berilýärdi. Özem hem tussaglardan, hem warionlardan temmi alýardy. Şol bir wagtyň özünde-de, ol özünikileriniň arasynda-da ýigrentgidi, sebäbi musulmanlar ony aýaly hem inisi bilen dildüwşük edipdir diýip hasaplaýardylar. Türmede ol sözüň göni manysynda gün görmeli bolýardy. Şol sebäpden hem, ol hemmelere şübhe bilen seretýärdi. Men her gezek oňa golaýlaşanymda, gözlerini ynamsyzlyk bilen mürşerdip, diňe maňa seretýärdi. Şeýle-de bolsa wagtyň geçmegi bilen meniň oňa golaýlaşmaga synanyşyklarym üstünlige eýe boldy. Ahyrsoňunda bizde dostlukly gatnaşyklar ýüze çykdy. Elbetde, ol dosta mätäçdi. Men oňa çilim hödür etýärdim. Surat çekýän enjamlarymy berýärdim. Şol sebäpden hem ol kem-kemden eräp, açylyp başlady. Şol belli gün Muhammet dünýä hasratynyň labyryny öz üstüne indiren ýaly göründi. Nikotinden ýaňa saralyp giden barmaklary çilim çeken wagtynda sandyraýardy. Alla menden ýüz öwürdi, Tonni diýip aýdanda, onuň gözlerine ýaş aýlandy. Indi näme etmelidiginem bilemok. Anygrak gürrüň bersene diýip, men içimden Hudaýyň ugrukdyrmasyny diläp durşuma, aýtdym. Muhammet pyşyrdap gürledi. Aýallar bölüm hakda meniň gulagyma eýmenç zatlar gelip ýetýär. Tonni, men Tamam üçin gorkýaryn. Sen nämäni göz öňüne tutýarsyň? Men eşidişime görä, türmeçiler aýallary zorlaýarmyşlar we urýarmyşlar. Muhammet bokurdagynda galan tegegi zordan ýuwdup, haýallyk bilen kellesini çaýkady we çilimi aňry ýany bilen sordy. Biziň çagamyz tizara dogulmaly. Belki, men ony hiç haçan hem görmerin. Seniňem bu ýerden çykjak günüň geler. Ömürlik tussaglyk seniň bütin ömrüňe bu ýerde oturjakdygyňy aňlatmaýar. Sen Tamam bilen duşup bilermiň? Eger Skowitskiý rugsat etse, indiki hepde duşuşyk bolmaly. Duşuşyk 30 minut bolýar. Onuň gözüne garamaga batyrlygymyň ýetjek, ýetmejekdiginem bilemok. Men seniň üçin Hudaýa doga ederin, Muhammet. Hemme zat gowy geçer ýaly, öz Hudaýyňa doga et, Tonni. Muhammet boýra köýnegini depip, goýberdi. Menden, hatda dogan-garyndaşlarymam ýüz öwürdiler. Men özümiň günä edendigimi bilýärin. Ýöne çykgynsyzlyga düşüpdim ahyry. Maňa şol gregi öldürenim üçin ummasyz pul teklip etdiler. Şol pula men öz maşgalamy bütin bir ýyllyk ekläp bilýärdim. Iordaniýada bolanymda, ene-atamyň, inilerimiň, uýalarymyň we ýegenlerimiň açlykdan ölmejek bolup, güýçlerinden baryny etýändiklerini her gün görýärdim. Men olara gerek, ýogsam, olar heläk bolarlar. Indi olara näme boljakdygyny bilmeýärin. Muhammet ýüzüni elleri bilen ýapdy. Biz birazrak wagtlap, doly ümsümlikde oturdyk. Birnäçe gün geçenden soň, Maýkl Raýty ugradyp durkam, tussaglaryň yzlaryndan gelýän adamlaryň bolýan otagynda bir musulman aýaly gördüm. Ol göwrelidi. Musulman aýal bilen gelen Wariona aýal naharhanada kofe taýýarlap durdy. Görnüşine görä, musulman aýal tamamdy. Bu tomusda bolupdy. Hemmeler ýakyp barýan günden ýaňa halys bolupdylar. Şol sanda warionlylar hem sülleripdiler we ukuda ýalydylar. Men Tamamyň ýanyna derrew bardym. Ol iňlis dilini zordan gürleýärdi. Ýöne biz barybir biri-birimize düşündik. Men siziň adamyňyz bilen dostlaşdym diýip, men ýylgyryp hem barmagym bilen öz döşüme dürtüp aýtdym. Muhammet gowy dost, gowy adam. Tamam howsala bilen özüni getiren aýala seredip, tolgunmaly ýylgyrdy. Men oňa Maýklyň salgylary ýazylan bir bölek kagyz berdim. Onuň öz ýanyňyza gelmegini haýyş ediň. Maýkl size hökman kömek eder, diýip, men aýtdym. Tamamyň özüme düşünenine doly ynamly däldim. Ýöne men başga näme edip biljekdim? Şu pursatda Wariona aýal meni gördi-de, üstüme gygyryp derrew onuň ýanyndan aýrylmalydygymy aýtdy. Bäş gün geçenden soň, Maýkl maňa Tamamyň özi bilen duşuşmaga razy bolandygy ýazypdyr. Meniň tama edişim ýaly, Maýkl şobada işe girişipdir. Ol Tamamyň ýanyna barypdyr we goldaw bermek üçin ýygnagyndaky aýal doganlar bilen oňa duşuşyk gurnapdyr. Birnäçe günden soň, Muhammet meniň kamerama tolgunyp, gaharly ýagdaýda okdurylyp girdi. Onuň ýüzünden der sil bolup akýardy. Men Tamamdan hat aldym, diýip, ol gaharly gürledi. Eşidilmedik zat. Şu wagta çenli tussag erkekler bilen aýallar biri-birine hiç zat goýbermeýärdiler. Käwagt, içki howluda gezelenç edenimizde, biz derwezäniň öňünden geçýän tussag aýallary görýärdik-de, biri-birimize seretýärdik. Warionlylaryň käbiri muňa barmagynyň arasyndan seretýärdiler. Şonuň ýaly ýagdaýlarda tussaglar biri-birlerine ownuk-uşak zatlary berip bilýärdiler. Ol özüniň seniň Isaňa iman edendigi ýazýar diýip, Muhammet sussupes ses bilen gürledi. Sen nämedir bir zada düşünýärsiňmi? Bu zatlar nämäni aňlatýar? Eger inim Ahmet bir zatlar syzaýsa, muny diňe bir dogan, garyndaşlar däl-de, eýsem, bütin oba eşider. Ol bu ýerden çykandan soň, ony öldürerler. Şol gün Muhammet bilen gürleşmek kyn boldy. Ol gahardan ýaňa ýarylaýjak bolýardy. Şol wagtyň özünde-de, onuň kalbynda eýýäm üýtgeşmeler bolýardy. Men muny görýärdim. Ony hem Maýkl bilen tanyşdyrmak maňa başartdy. Iki-üç gün geçmäkä, Muhammet ýene meniň kamerama ylgap geldi. Şonda men onuň ýylgyranyny ilkinji gezek gördüm. Ol ýaşaran ýaly bolup görünýärdi. Giňden açylan gözlerinde içki ýagtylyk saçylyp durdy. Onuň meselesi çözülipdir. Men ýaly, ol hem Halasgäre iman edipdir. Indi, ähli kynçylyklara garamazdan, onda durmuşyň manysy we täze umyt peýda bolupdy. Indi ol Hudaýa ynanyp, öz aýalyny onuň goragy astyna berip bilýärdi. Şol wagtdan başlap, biz ikimiz Hudaýa doga etmekde bir bolduk. Türmede grek prawoslawiýasy resmi dini, beýleki ynamlara çydam etme bilen garaýardylar. Tussaglaryň arasynda musulman köpdi. Ýöne Isa Mesih arkaly ýokardan dogulma hakdaky Mukaddes Kitap taglymatynyň wagyz edilmesi hökümet tarapyndan boş pikir hasaplanylýardy. Bu meni haýran galdyrýardy. Men Hoş Habary her bir adam bilen şol sanda warionlylar bilen hem paýlaşmagy Rebbiň öz durmuşymda eden zatlaryny gürrüň bermegi hemme zatdan köpräk isleýärdim. Ýöne biz öz ýygnanyşyklarymyz dogrusynda gaty seresap bolmalydyk. Bu wagt eýýäm bölümimizde täze imana gelen mesihileriň tutuş bir topary bardy. Şonuň üçin hem, biz elbetde, Hudaýa bile doga etmek we gürleşmek isleýärdik. Biziň, meniň ýekelikde oturylýan kameramda ýygnanyşyk geçirmäge darlyk etýärdi. Ýöne biz özümizi Isa haça çüýleneninden we ölümden direlenden soň, Onuň şägirtleriniň hökümet agzalaryndan gizlin, ýygnanyşan şägirtleri ýaly duýardyk. Biz irki ýygnagyň taryhyny öwrendik, ilkinji mesihileriň durmuşyny durmuşymyza geçirdik we edip bildigimizçe Täze Ähit taglymatyna eýerdik. Her gezek Reb Isa Mesihiň ady bilen ýygnanyşyk geçirenimizde, biz uly hormat we titreme bilen çörek döwme tabşyrygyny ýerine ýetirdik. Türme şertlerinde muny etmek aňsat däldi. Ýöne Hudaý hakykatdan biziň tagallalarymyza ak pata berdi. Çörek döwme tabşyrygy üçin mydama hemme zat tapylýardy. Toparymyzdaky her bir adam çörek we käwagt günortanlyk naharynda berilýän üzümi tygşytlaýardy. Ol üzüm barybir iýer ýaly däldi. Şonuň üçin biz üzümjikleri sykyp, arassa jorapdan geçirip, güýjemek üçin goýanymyzda, üzüm şiresine meňzeş bir zat alýardyk. Wagtyň geçmegi bilen bu şire ajaýyp şerap bolýardy. Ony öndürmäge Isanyň özüniň gatnaşan bolmagy gaty ahmal. Men kameranyň içinde gözümi aýladym. Birnäçe doganlar meniň krowadymy basyp alypdylar. Beýlekileri dyza çöküp, polda otyrdylar. Zigi bilen Muhammet dildüwşüklik bilen gözlerini gapyşyp, degişýärdiler. Martin, ejizje britan žurnalisti, äpet Ziginiň ýanynda ornaşjak bolup durşuna, has hor bolup görünýärdi. Martin bary-ýogy wizany galplaşdyrany üçin jeza möhletinde otyrdy. Ol türmä hiç öwrenişip bilenokdy. Ilkinji gelen gününden başlap, goragyň gözleginde ol maňa ýapyşdy-da, tizara hoş habara çekildi. Bu ýerde Liwandan bolan Hasanam, grek kulturisti Andreasam, ýagny tötänden adam öldüreni üçin tussag edilen adam we beýlekiler bardy. Şeý nirede? diýip men soradym. Simona nirede? Men sorap bolmakam, kamera Simona kürsäp girdi. Ol demi-demine ýetenokdy we tolgunýardy. Al Kapone Şeýni zorlady diýip, ol bölümde bolup geçen zady doganlara aýtmaga howlugyp gürledi. Men şo bada gapa tarap öwrülip, kameradan atylyp çykyp, koridordan Şeýe tarap ylgadym. Barionlylar bu wagt Şeýni nosilkada alyp barýan ekenler. Beýleki tussaglar töwerege üýşüp durdular. Men dostuma golaýrak barjak bolup, olary itişdirdim. Ol şok ýagdaýynda çalaja titreýärdi. Akly çalaja bardy. Ýyrtylan jalbary topugynyň ýanynda sallanyşyp durdy. Köýnegi pola damyp, kölçe bolup duran gana boýalypdy. Ellerinde we aýaklarynda gan öýen ýerler we ganly sypjyryklar bardy. Gaty eýmenç edilip kesilen döşündäki ýaralardan gan çykyp durdy. Ol, elbetde, päki bilen kesilipdir. Onuň ýüzi bolsa, eý Hudaý, Rebbim, onuň ýüzüni, men gahardan ýaňa demim tutuldy. Nosilkada ýatan adamy, meniň ozalky tanaýan gowja ýaş ýigidimi zordan tanaýardym. Çogup çykan gaharyň ýalny meni çawlady. Munuň ýaly zat mende eýýäm köp aýlardan bäri bolmandy. Men ýene öňki zalym hem gazaply tona öwrüldim. Men hemme zada perwaýsyz boldum. Barionalaryň dostumy Şeýni alyp gidişlerine seredip durşuma, şol wagt Al Kaponini tike-tike etmäge kasam içdim. Men ýene agzymda şol öňki, özüme juda tanyş bolan metal tagamyny duýdum. Men Al Kaponiniň ganyna suwsadym. On ikinji bap. Men göni manysynda ýumrugymy diwara sokdum. Gury suwaglar çat açyp, pola döküldi. Men kellämi öz kamerama tarap öwrenimde, Meni gurşap duran tussaglaryň toplumy, edil buýruk berlen ýaly, yza çekildi. Men Hudaýa doga ederden juda gaharlydym. Şonuň üçin sagatlap, diňe uzyn koridoryň ugrunda ýöredim-de, ahyrsoňy zalymlyk bilen maýyp edilen dostuma we Mesihdäki doganyma gynanyp, pola ýykyldym. Men köp günleriň dowamynda Hudaý bilen göreşdim. Men Mukaddes Kitaby okamagy dowam etdirdim. Ýöne gaharyň gözümi gapyşy ýalylygyma hem galdym. Men Hudaýdan Şeýn üçin ar almaga mümkinçilik bermegini soradym. Men Al Kaponeni öldürmek isleýärdim. Şonuň üçin hem muny Hudaýa aç-açan, ikirjiňlenmän aýtýardym. Men Al Kaponeni bagyşlap bilmerin, hiç haçan, ony guduzlan it ýaly edip, öldürýänçäm köşeşmerin. Şeýn babatda aýtsam, ol hiç haçan sagalmaz diýip gorkýardym. 1990-njy ýylyň üçünji maýynda öz durmuşymy Isa Mesihe bagyş edenimde, men azat bolupdym. Öňkim ýaly gözenegiň aňyrsynda bolsam-da, men täze, ruhy azatlygy alypdym. Bu azatlyk fiziki azatlykdan deňeşdirip bolmajak derejede beýikdi. Meniň Al Kapone bilen çaknyşygym özüme birnäçe aňry ýany bilen wajyp bolan sapagy bermelidi. Tizara maňa gudratygüýçli we hemme ýerde bar bolan Meni özümden-de gowy tanaýan Hudaýyň öňünde bu gezek gorky hem tandyrama bilen dyza çökmeklik garaşýardy. Al Kapone meniň öz yzyna düşüp ýörenimi bilýärdi. Biziň ikimizem biri-birimiz bilen gaty berk tutluşykda duşuşjak pursatymyza garaşýardyk. Bu hem iki hepde geçenden soň, türmäniň garaňky hem boş koridorynda boldy. Nikosiýanyň daşdan örülen merkezi türmesiniň baş binasyny bir wagtlar türk osmanlylar gurupdyrlar. Olar üçin onda ýaşajaklaryň saglygy, howpsuzlygy we umumy durmuş derejesi hiç zadam aňlatmandyr. Bu ýerde asla ulanylman taşlanan jaýlar, ýapyk koridorlar we baglanan geçelgeler köpdi. Indi kalbymda höküm sürýän garaňkylyk sebäpli, men şu ýere barmak isleýärdim. Bu ýerleriň ümsümliginde we boşlugynyň ýigrenjiliginde gizlenip, men gahar bilen göreşdim we gaharyň hötdesinden gelmäge güýjüm bolmansoň, ar almanyň planyny düzdüm. We Al Kaponeni ýeňmekçi bolýan tärlerimiň üstünde işledim. Bu planda Hudaýa orun ýokdy. Men ýene özümi parlap barýan jynlar bilen ýekeme-ýeke galdym. Birden, Gaty eýmenç sögünçler bilen arryldy boş koridoryň içinde ýaňlandy. Ol sesden ýaňa damarda ganym lagtalanan ýaly boldy. Kiçijik garaňkylykda Al Kaponeniň şekili göründi. Ýöne meni güpbasdy etmek oňa nädip başartdyka? Munuň pikirini edip ýetişmäkäm, duşmanyň berk tutluşygy bilen diwara gysylan men, gözlerim bilen iýäýjek bolup, ýüzüne seretdim we öz gözlän lezzetimi duýup, it ýylgyryşyny etdim. Ine, bu Al Kaponeni ýok etmek mümkinçiligi. Indi, men Şeýniň aryny alyp bilýärin. Indi men hasaplaşyk geçirip, bu haýwanyň tenini daşdan salnan diwaryň ýüzüne çalyp bilýärin. Agzymda tanyş metal tagamy peýda boldy. Men onuň ýakyjy tagamyndan lezzet aldym. Si energiýasyny ýygnap, men şo bada kung-fu söweş sungatynyň kanunlaryna laýyklykda, garşydaşyň agramyna we duruş ýagdaýyna, boşluk derejesine we hereketleriň mümkin bolan süýşmeleriniň koordinasiýalaryna baha berdim. Hasap dogry çykdy. Al Kapone meniň bokurdagyma päkini goýdy. Ýöne munuň eýýäm hiç hili ähmiýeti ýokdy. Maňa diri galanymyň ýa-da ölenimiň tapawudy ýokdy. Ýöne ilki bolup, ol ölmelidi. Mesele başga zatdady. Ondan öň, oňa nädip köpräk ezzet çekdirmeli? Onuň ganynyň tagamyny duýmanyň yhlasly islegi meni tutuş eýeledi. Men onuň ýüzüne, dişine, burnuna, gözlerine, gulagyna urmaga taýýardym. Hawa, Al Kaponeniň gulagy hemmesinden-de ýakyndy. Isa hem oňa, Näme üçin geldiň, dostum diýip, onsoň olar Isa golaý gelip, el urup, ony tutdular. Ine, Isanyň ýanyndakylardan biri elini uzadyp, gylyjyny syrdy-da, baş ruhananyň hyzmatkärini urup, gulagyny kesdi. Şonda Isa oňa şeýle diýdi, Gylyjyňy gynyňa sal, çünki gylyç çekenleriň hemmesi gylyç bilenem öldüriler. Ýa men, on iki legiondan köp perişdäni derrew ibersin diýip, Atama ýüz tutup bilmez öýtýärsiňizmi? Matta, 26-njy bap, ellinji, 53-nji aýatlar. Şu gün irden men Isanyň Getsemani bagynda tussag edilişi hakdaky Mukaddes Kitap wakasyny okapdym. Şo wagt men, gaharyň gyzan wagtynda, şol waka ýadyma düşýär. Men, instinktiw taýdan kung-fu göreş sungatynyň ýoluna eýerip, energiýada ünsümi jemlemegi dowam etdirdim. Ýöne şu pursatda Isanyň sözleri kellämde ýaňlandy. Şeýdibem, ol edil maňa göni ýüzlenen ýaly boldy, Men ýol, hakykat we ýaşaýyşdyryn. Men ýolduryn. Men ýolduryn. Men ýolduryn. Al Kaponeniň ýüzi ýakynda tebigy däl usulda ullakan ýaly bolup görnüp, ýüzüme degende, mende gahar entägem gaýnap durdy. Men onuň deriniň şor tagamyny duýdum. Men ýolduryn. Men ýolduryn. Diýen ses kellämde ýaňlanmagyny dowam etdirdi. Muny şu wagt et. Ine, onuň gulagy. Ony dişle. Ony maýyp et. Diýip, instinktiň sesi yza çekilmän aýtdy durdy. Gylyç alanlaryň hemmesi, Şeýniň aryny al, saňa näme bolýar? Muny Şeýn üçin et. We hakykat hem ýaşaýyş. Birden, özüm islemesem-de, men gürledim. Men özümi edil gapdaldan eşiden ýaly boldum. Ýabany gazap hem sussupeslik gaýyp boldy. Men gürlänimden soň, Al Kaponeniň ganynyň tagamyny duýmanyň yhlasly islegi ýitip gitdi. Men garaşylmadyk ýagdaýda köşeşdim. Ýöne öz dilimden çykan sözleriň güýjüne meni gaty berk tutup duran mahlukdan az haýran galmadym. Reb Isa Mesihiň adyndan saňa buýruk berýärin, meni günüme goý! Eýýäm indiki pursatda men diwardan kem-kemden syrylyp düşüp başladym. Soň çommalyp, oturdym-da, tirseklerimi dyzlaryma diräp, ellerim bilen kellämi tutdum. Al Kapon gaýyp bolup gitdi. Men edil oňa garaşýan ýaly otyrdym. Ýöne minut yzyna minut geçse-de, ol gelmedi. Men haýran galyp, aňk boldum. Men ýuwaş-ýuwaşdan özüme gelip başladym. Reb gudrat bilen maňa aýan boldy. Ol meniň janymy we saglymy gorady. Men şol wagt hiç zat üçin Hudaýa doga etmänem bolsam, öz aýdan sözlerim dilime salypdy. Men bu zatlara düşünjek bolup, hemme zady baglanyşdyrmaga çalyşdym. Men öz durmuşymy Hudaýyň eline berip, Onuň ogly bolupdym. Hudaý meniň kömek sorap etjek haýyşyma mätäç däldi. Onuň özi ara goşulyp, meniň isleýändigime ýa islemeýändigime garamazdan, meni halas etdi. Men bir wagtlar resullaryň Hudaýyň Oglunyň güýjüne we ygtyýaryna göz ýetirenlerine aňk boluşlary ýaly, bolan zada gaty haýran boldum. Resullaryň işleri kitabynyň birinji babynda Isanyň şägirtleriniň Onuň Özüniň tabşyryşy ýaly, Iýerusalimde Mukaddes Ruhuň wada berlen güýjüne garaşyşlary gürrüň berilýär. Onda Isa olaryň gözleriniň alnynda ýokary galdyryldy-da. Bir bulut ony olaryň nazaryndan gizledi. Ol barýarka, olar hem göge bakyşyp durkalar, ine, ýanlarynda egni ak eşikli iki adam peýda boldy. Garaňky koridoryň boşlugynda meniň üstümde Hudaý ýaýylyp durdy-da, hemme tarapymdan meni gujaklady. Şonda men perişdeleri gürrüňsiz görüp bilerin öýtdüm. Men haýaljakdan baş bina dolanyp geldim-de, Hudaýyň kuwwatly güýjüniň astynda boldum. Bu güýç duýulýar diýen ýalydy. Men bolan zada haýran boldum. Ol wagşy özüniň grek dilinde zordan gürleýänini, iňlisçe ýekeje söze düşünmeýänini bilsem hem, Al Kaponä iňlisçe gürlänimi anyk bilýärin. Öz kamerama gelenimde, penjiredäki gözenekde emele gelen haçdan nazarymy sakladym. Men ýol, hakykat we ýaşaýyşdyryn. Men bu sözleri gaýta-gaýta aýtdym we asla si energiýasynyň, söweş sungatlarynyň janymy aman saklamandygyny düşündim. Isa we Hudaý tarapyndan berlen iman halas etdi. Şeýdip, Reb maňa ilkinji iman sapagyny berdi. Bu sapak şeýle aýdyň bolany üçin, meniň ýadymda ömürlik galdy. Indi men rahatlanma ýoluny, kung-fu söweş sungatynyň ýoluny doly ret edip, Hudaýyň ugrukdyrmasyna doly ynanmagyň wagtynyň gelendigine düşündim. Men köp ýyllaryň dowamynda bu wakany öz durmuşymdaky özgerişlik nokady höküminde ýatda sakladym. Adamlaryň, Hudaýa doga etmeklik kömek etýär diýýänini ýygy-ýygydan eşitmek bolýar. Men muňa mydama garşy çykýaryn. Doga etmeklik däl-de, Hudaý kömek etýär. Markusyň Hoş Habarynyň on birinji babynda Isa hakyky doga etmäniň syryny şeýle açýar, Hudaýa imanyňyz bolsun, size dogrusyny aýtýaryn, kim ýüreginde şübhä ýol bermän, diýýäniniň boljakdygyna iman edip, şu daga, Göteril-le, deňze zyňyl! diýse-de, onuň diýeni bolar. Munuň üçin size diýýärin, doga bilen dilän ähli zadyňyzy aljagyňyza iman ediň, ol size berler. Men Al Kapone bilen tutluşykda diňe özüme bil bagladym. Men alan tälimlerimiň we taýýarlygymyň arkasyndan ony öldürip bilerdim. Ýöne Hudaý meniň Öz yzyna düşmek kararymy hasaba aldy. Iň kyn pursatda, duşman bilen göreşimiň tozany içinde Ol maňa özümiň ejiz özbaşdaklygymy terk edip, diňe Öz yzyna eýerme güýjüni sowgat berdi. Ine, şonda men özümiň Mesihiň yzyna eýerme kararyna gelendigimi hytaýly garyndaşlaryma aýtmanyň wagtynyň gelendigine düşündim. Men öz sözlerimiň nähilidigine doly düşünip, Laosa hat ýazdym. Men söweş sungatyny terk edip, babam bilen baglaşan ähtimi bozdum. Ata-babalarymyzyň mirasyny inkär etdim we kung-funyň gadymy ýoluny saklamaga beren mukaddes wadamyň üstünden ätledim. Men özümiň täze, halas ediji imanym hakda aýdan badyma, Laos hemme zada düşüner-de, menden hiç hili düşündiriş talap etmez diýip umyt etdim. Şeýle-de bolsa, nirededir bir ýerlerde, kalbymyň jümmüşinde Munuň netijesiniň nähili boljakdygyna düşünýärdim. Meniň kelläm üçin sylag belläp, meni öldürýänçäler yzarlarlar. Men muny ozalam bilýärdim. Ýöne gadymky mirasy bozan ýa-da onuň ilkibaşdaky maksadyny ýoýan islendik adamy gürrüňsiz jogapkärçilige çekýärler. Men özümi täze dinimden ýüz öwürmäge ynandyrjak we ony ret etmäge hem-de özlerinden ötünç soramaga mejbur etmek üçin garyndaşlarymyň giňeldilen maşgala maslahatyny ýygnajagyny bilýärdim. Soň olar ýekelikdäki tutluşykda öz derejämi hem abraýymy tassyklamagym üçin ýanyma partnýor goýbererler. Boýun towlanan ýagdaýynda meni yzarlarlar-da, hatda janyň tölegi bilen hem tabyn bolmaga mejbur ederler. Hatyň jogabyna birnäçe hepde garaşmaly boldy. Ony doganoglanym Si Kaun ýazypdyr. Onuň äheňi sowukdy we gödekdi. Ol biziň babamyzyň ölendigini, onuň 95 ýaşandygyny ýazypdyr. Soň Si Kaun garrylaryň patasyna gelmän we olary hormatlaman, gadymy suw tohumyny masgara edendigimi ýazypdyr. Soň ol maşgalanyň adyndan öz mesihilik imanymdan ýüz öwrüp, atalarymyzyň abraýly mirasyna gaýdyp gelmegimi talap edipdir. Jen Lin Su tohumynyň ýeke-täk dowam etdirijisi bolanym üçin şu wagtdan başlap, maşgalamyzyň abraýyny diňe men gorap bilýärdim. Hatyň ahyrynda bolsa, özümiň garaşyşym ýaly, razy bolmadyk ýagdaýymda maňa jeza beriljekdigi hakda gürrüň edilipdir. Lao Siniň ölümi hakdaky habar meni tolgundyrdy. Men näme pikir etjegimi-de bilmedim. Ömrümiň köp böleginde men babamy ýigrenipdim. Şeýle-de bolsa, men kalbymda hut şol ullakan yz galdyrypdyr. Hut şol ullakan yz galdyrypdy. Mende özbaşdaklygy hut ol terbiýeläpdi. Indi men onuň ölümi bilen bilelikde özümden nämedir bir zadyň ömürlik gidenine düşündim. Munuň üstesine-de, hytaýly garyndaşlarymyň bildiren talabyny ret etmek bilen, men olar bilen gatnaşyklardan ömürlik mahrum boldum. Hakykatda, bu zatlaryň aňyrsynda näme durdy? Men bütin ömrüme töweregime garynjaklap ýörmelimi? Meniň bilen haklaşmak üçin garyndaşlarym, ähtimal, triadanyň galtamanlarynyň hakyna tutjagy görnüp durdy. Bu bir tarapdan, beýleki bir tarapdan, meniň täze durmuşym, imanym we Hudaýyň goragy Laosiniň maňa öwreden zatlarynyň hemmesinden-de hakykatdy, ähmiýetlidi. Bije taşlandy. Gatnaşyklaryň hemmesi kesildi. Geçmişe dolanma ýok. Kellämde babamyň ýüzüni göz öňüne getirdim-de, onuň bilen geçiren gowy ýyllarymy we soňky ýyllarda oňa goýan hormatymy ýada salmaga çalyşdym. Ýöne meniň kalbymda hiç zadam ýerinden gozganmady. Al Kaponeniň menden gaçandygy, meniňem kung-fu söweş sungatyndan el çekendigim baradaky myş-myşlar biziň bölümimize şobada ýaýrady. Waswasalaryň käbirleri soňky ýagdaýlardan peýdalanmaga çalyşdylar. Ýöne Hudaý meni diýseň täsin ýagdaýda, üýtgewsiz gorady. Şol bir wagtyň özünde-de, men birazajyk sagdyn pikirli bolan tussaglara geçirimlilik eden bolmagymam ähtimal. Meniň häsiýetimdäki üýtgeşmeler, megerem, ýöne bir göze ilginç bolman, eýsem, bilesigelijiligi oýandyryjy hem bolandyr. Birnäçe ýyl mundan ozal, Çikagonyň gazetleri hytaý restoranyndan banka 500 dollar böldürmek üçin banka iberilen bir ýaş ýigit hakdaky wakany çap etdiler. Restorana 250 dollarlyk şaý we şonça mukdardaky bir dollarlyklar gerek bolupdyr. Kassir aýal 100 dollarlyk topbakdan alyp, ýalňyşlyk bilen ýigide 250 dollarlyk şaý we 250 müň dollar beripdir. Ýigit, elbetde, muny şobada bilipdir. Ýöne garaşylmadyk girdeji hakda hiç kime hiç zat aýtmandyr. Uly möçberdäki puly alyp bankdan gaýtýar-da, ol puly garyndaşlarynyň biriniň öýünde gizleýär. Soň hem, erbet iş edendirin öýtmän, restorana gaýdyp gelýär. Puluň ýetmezçilik etýänini bilende, kassir aýal 250 sany 100 dollarlygy beren adamynyň daşky keşbini ýada salyp bilmändir. Ýöne ol şol adamdan üç menzilden hem ys gelýändigini ýada salypdyr. Kassir aýal onuň hytaý restoranynda işleýänini bilipdir. Ol diňe bir ysy ýadynda saklaman, eýsem, ony ýigidiň işleýän restorany bilen hem baglanyşdyrypdyr. Kassir aýal polisiýa ýüz tutup, restoranyň ýerleşýän ýerini bilipdir we pul çalyşmaga gelen ýigidi tanapdyr. Ýigitden derrew puly alypdyrlar-da, ony öz kanuny eýesine gaýtaryp beripdirler. Men bu wakany Mukaddes Kitaby okap, Mesihiň yzyna düşmegiň nämäni aňlatýandygy hakda pikirlenenimde ýada saldym. Resul Pawlus, Çünki biz hem gutulanlaryň, hem-de heläk bolanlaryň arasynda Hudaý üçin Mesihiň atyr ysydyrys. Ikinji Korintoslylar, ikinji bap on bäşinji aýatda diýýär. Resulyň gürrüňini etýän atyr ysy, burun bilen duýulýan hoşboý ys däl. Bu atyr ysy günüň dowamynda biziň bilen nähili hem bolsa, bir ýol bilen duşýan adamlaryň hemmesi altynjy duýgusy bilen duýýar. Ys umuman-a, işiň ikinji derejeli önümi. Kung-fu söweş sungatyny öwrenenimizde, adatça, menden deriň ysy gelýärdi. Sarymsagy gowy görýän adamdan sarymsagyň ysy gelýär. Eger size atyr ulanmaklyk ýaraýan bolsa, onda töweregiňizdäkiler siziň gowy görýän hoşboý ysyňyzy alarlar. Eger Isa gulluk edip, şeýle zady söýgi hem kiçigöwünlilik ruhunda etseň, onda senem edil şonuň ýaly edip, Mesihiň atyr ysyny saçyp başlarsyň. Men her gün diýen ýaly, täze tussaglar, hatda warýonlylaryň käbirleri bilen hem gürrüňdeşlik etýärdim. Köpler meniň ýanyma özleriniň soraglary bilen we betbagtçylyklaryny paýlaşmak üçin gelýärdiler. Kimsi durmuş arabasynyň tigirleriniň astyna düşüp, neşekeş bolupdyr. Kimsi ýüregiňi dilip barýan maşgala kynçylyklaryny we petikleriniň netijesinde ýöne bir ýan beripdir. Şunuň ýaly adamlara kömek etmek üçin men akyldarlygy öwrendim. Munuň özi hem öz-özünden gudrat bolupdy. Käbirleri bilen men Hudaýa doga etýärdim we Mukaddes Kitaby okap, Mukaddes Ýazgynyň üsti bilen Hudaýyň her birimiz bilen ýekeme-ýeke gürleşýändigine düşünýärdim. Men her bir täze gelen adamy Maýkl Raýt bilen duşuşmaga razy bolmaga ynandyrmagy bes etmeýärdim. Men onuň olara, bir wagtlar özüme kömek edişi ýaly, kömek etjekdigine ynanýardym ahyry. Bir gün men Maýkldan erbet habarly hat aldym. Şu wagtdan başlap, Türme administrasiýasynyň resmi habar bermesi bilen, oňa tussaglar bilen duşuşmaklyk gadagan edilipdir. Bu wagtda Maýkl erkekler bölüminiň flakimenleriniň onusy bilen duşuşýardy. Onuň ýygnagynyň beýleki agzalary bolsa aýallar bölümine barýardylar. Maýkl biziň maýagymyz, durmuşy ýolumyz boldy. Onuň hatynyň äheňine görä, biz imanda berk durmalydygyna ynandyran bolsak hem, özüniň gaty erbet gynanandygyna düşündim. Hudaýa doga-dileg etmegi goýmaň. Hudaýyň takyk ýagdaýlaryň üsti bilen näme diýmek isleýändigine düşünjek bolmaga çalşyň. Eger Hudaýyň islegi bolsa, onda maňa siziň bilen işlemeklige rugsat bermekleri üçin doga ediň diýip, ol hat ýazypdyr. Bize kömek etjek bolup, bu işe özüni hiç bir galyndysyz doly bagyş edendigini men bilýärdim. Her gezekki duşuşyk üçin ol, Dumanly Albionanyň ýaşaýjysy, özüniň öwrenişmedik yssysyna iki sagatlyk surnukdyryjy ýoly geçmeli bolýardy. Yzyna gaýdanda, Maýkl ýolda maşyndan düşmek hem birazajyk dynç almak üçin ýoluň gyrasynda maşyny saklamaly bolýardy. Duşuşykdan soň ol şu wagtjyk duşan tussaglarynyň durmuşy ýüküniň astynda gyşaran ýaly, küýkeregräk gitýärdi. Şeýle-de bolsa, Maýkl Hudaýda berkäp, öz gullugyndan el çekmeýärdi. Men öz durmuşym üçin Maýkla borçludym. Eger onuň bilen duşmadyk bolsam, onda Isa Mesih hakdaky hoş habary eşitmezdim. Men haty okan badyma, mesihileriň toparyny ýygnadym. Biz çörek döwme geçirdik-de, gurbanlygy üçin Isa minnetdarlyk bildirdik. Ondan soň hem dyza çöküp doga edip, Hudaýdan Maýkly biziň türmämizdäki gullugyna gaýtaryp getirmegini soradyk. Şol dogany edenimize we meniň Skowskini görmegi haýyş edip, administrasiýa ýüzlenenime iki gün geçenden soň, men Maýkl bilen duşuşmak babatdaky mesele boýunça çagyrdylar. Maňa sen hakda diňe gowy zatlary aýtýarlar, Toni, Warionlylar hem diňe Toni Entoniniň üýtgändigini aýtýarlar, diýip, Skowski aýtdy. Hawa, indi men mesihi, ýagny, ýokardan doglan, Sizde muňa şeýle diýilýär gerek? diýip, Sowski eli bilen köp manyly yşarat edip ýylgyrdy. Hut şeýle diýip men jogap berdim. Men oňa köpräk zat gürrüň bermek isledim. Ýöne ol meni pişigiň syçan oýnaýşy ýaly oýnady. Onuň özüme tora saljak bolýandygyna men gaty gowy düşünýärdim. Jenap başlyk diýip, grekçe gürlemek bilen men töwekgelçilik etdim. Maýkl Raýt bilen duşuşyk tussaglaryň köpüsine kömek etýär. Slowski maňlaýyny el ýaly bilen süpürip, yşarat bilen dowam etdirmelidigimi aýtdy. Bu bölümde nähili asudalyk bolandygyny size warionlylaryň ýetirendiklerine ynanýaryn. Tussaglar indi size kynçylyk döretmeýärler. Zalymlyk we zorluk etmeler azaldy. Hawa, bu şeýle. Bu barada maňa mydama hasabat berýärler. Beýle bolsa, sizden haýyş etýän, Maýklyň tussaglar bilen duşuşmagyna rugsat ediň. Men içimden Skowskiniň ýüregini ýumşatmagy Hudaýa dileg edip oturyşyma aýtdym. Iki hepde geçenden soň, Maýkl Flaka gelmäge ýene rugsat aldy. Munuň üçin biziň hemmämiz we dogalarymyza ýagşylyk bilen jogap bereni sebäpli Hudaýa minnetdarlyk bildirdik. Munuň üstesine-de, Maýkla diňe bir tussaglar bilen duşuşmaga rugsat bermän, eýsem, türmäniň kitaphanasyna barmaga, ol ýerde tussaglar bilen Mukaddes Kitap sapaklaryny geçirmäge hem rugsat berildi. Bu sapaklara Riçard Noks hem öz surnaýy bilen gelmäge rugsat aldy. Onuň ussatlyk bilen çalýan sazy biziň aýdymlarymyzda hem Hudaýy şöhratlamalarymyzda ýardam etdi. Men ol duşuşyklary hiç haçan ýatdan çykarmaryn. Şeýle-de bolsa, bu duşuşyklar gaty gymmat düşdi. Meniň üç ýyllyk möhletim iki ýarym ýyla golaý wagty geçdi. Hemmeler meni aklama boýunça tiz ara çykararlar diýip pikir etýärdiler. Ine, men ýene Skowskiniň öňüne bardym. Onuň ýüzünde tanyş it ýylgyryşy aýlanýardy. Maňa sen hakda öňküleri ýaly, diňe gowy zatlary aýtýarlar, Toni. Tussaglar hem siziň şol Maýkl Raýtyňyz bilen duşup bilýärler. Hawa, jenap başlyk, size minnetdar. Görsene, ol näme üçin meniň azatlyga çykarylmam hakda gürrüň etmeýärkä? Men töwekgelçilik etdim. Jenap başlyk, men diňe suduň özümiň aklanmam baradaky kararynyň çykjakdygy hakda pikir etýärin. Men aklananlaryň sanawyna düşmedimmikäm? Sowski içýakgyç ýylgyrdy. Meniň saňa gowy garaýyşdadygyma sen bilýärsiň ahyry. Ine, siziň wagyzçyňyza hem gelmäge rugsat etýärin. Ýöne, şu ýerde Skowskiniň sözleri bölündi-de, edil menden minnetdarlyga garaşýan ýaly, howada saklanyp galdy. Ýöne men oňa sessiz seredip durdum. Hökümetiň saňa aýratyn garaýşynyň bardygyny özüň bilýärsiň. Jenap başlyk, bu zatlar seniň Mukaddes Kitap sapaklaryň, sen ýeresi wagyz etýärsiň. Ine, näme üçin saňa aklanylma berilmedi. Üç ýyllyk möhleti doly oturýarsyň. Men, elbetde, gaty gynandym, ýöne haýran galmadym. Grek prawoslaw ybadathanasy we türmede ýeterlik derejede berk bolan pozisiýa tarapyndan howpuň boljagyny maňa Maýkl duýdurypdy. Ýöne men gaharlanyp bilmedim. Bu Mesihe gelişmeýärdi. Türme Rebbiň aýtýan ýetişen hasyly meýdanlarynyň biridi. Gulluk işi hem bu ýerde ummasyz köpdi. Maýkla-da islendik pursatda gelmegi gadagan edip bilýärdiler. Her gün daň atmazynyň öň ýanyndaky ümsümlikde men Hudaý bilen gürleşýärdim. Men köp sanly tussaglar üçin doga etýärdim. Onda-da, mümkin boldugyça jikme-jik, atlaryny tutup doga etýärdim. Hudaý dogalarymyň käbirlerine derrew jogap berýärdi. Ýöne ýüregim gitdigiçe köp gysylýardy. Halas bolma, ýüzlerçe tussaglar mätäçdiler. Wagtal-wagtal adaty adamlar ganhorlara, zorluk edijilere we waswasalara öwürýän çuň ýürek ýaralary we görgüler hakda pikir edenimde, edil ýürek pristupynyň öňünden bolýan ýaly agyryny gursagymda duýýardym. Bu ýerde, Nikosiýanyň merkezi türmesinde hapanyň, gohuň, porsynyň we adam günäleriň arasynda göwnüçökgünlige çenli ýitirilen, dogrudanam, günä tarapyndan paralanan adamlar bardy. Türmede agaç ussasy üçin ussahana çap ediji bölüm bardy. Ol ýerde ukyply we hünärmen bolan adamlaryň birnäçesi işleýärdi. Biziň aramyzda bikärler ýokdy. Hemmämize-de iş tapylýardy. Maňa adatça syr-süpürgi hem-de nahar paýlamagy buýurýardylar. Bizde bir dellek, Gazant atly arap bardy. Ol agaç ussasynyň ussahanasynda öz käri bilen meşgullanýardy. Hä, Toni, dostum, hany bol otur diýip, ol gulagyna çen ernini ýetirip, meni garşy aldy. Seniň saçyňy hemişekiler ýaly syrmalymy? Hawa, dostum, bu gün men batyrdyryn. Ýöne sen barybir päkini aýlaýan ýeriňe seredeweri. Sen bütin Nikosiýada öz saçyňy menden gowy syrýanyň ýokdugyny bilýärsiň ahyry. Biz güldük we degişdik. Gazanta bolsa, eýýäm öz işine başlady. Kiçijik çat açan aýnada men tussaglaryň agaç kesýän tegelek byçgyly maşynda işleýänini görüp otyrdym. Ses gaty köpdi, stanoklar işleýärdi. Adamlar gygyryşyp gepleşýärdiler, aýdym aýtýardylar. Kariauks atly grek, gysga boýly bir adam meniň ünsümi özüne çekdi. Ol tegelek byçgyly maşynyň ýanynda ümsüm durdy. Birazrak wagtlap men ony synladym. Ol aýlanyp duran diska seredip, haýran bolup doňup galan ýaly bolup, ýöne bir durdy. Onuň töwerendäkileriň hemmesi işlidi. Şonuň üçin hiç zat görmeýärdiler. Gazanta gürlemegini dowam etdirdi. Ýöne men birden gaty biynjalyk bolup başladym. Men gözümi Karioksdan aýryp bilmedim. Ine-de, men uly gorky bilen onuň, örän uly tizlikde aýlanyp duran äpet diska haýaljakdan elini golaýlatýanyny, byçgynyň hem onuň barmaklaryny yzly-yzyna kesişini görýärin. Barmaklar poluň üstüne düşýär. Kiriaokus sesinem çykarmady. Diňe sandyraýardy. Men kürsüde aýlanyp, oňa tarap okduryldym. Meniň garaşylmadyk hereketlerimi görüp, beýleki işçilerem işlerini goýdular. Grekleriň we araplaryň köpüsi näme bolanyny görenlerinde, uly gorky bilen gygyryşyp we eşiklerini ýyrtyşyp başladylar. Kiriaokus ellerini galdyryp, edil akly çaşan ýaly bolup, gymyldaman durdy. Tegelek byçgyly maşyn bolsa, hemmelere gan damjalaryny sepip, öňküsi ýaly çyrlap durdy. Ses, başagaýlyk, dowul, näme etmelidigini hiç kim bilmeýärdi. Kiriaokusyň ýaňaklaryndan ýaş akdy. Ol zaryn aglady. Onuň aýaklary egreldi. Soň ol daş poluň üstünde ýykyljak bolup başlady. Agaç ussahanasynyň içindäki Skowskiý ony tutup ýetişdi-de, kömege çagyrdy. Umumy başagaýlygyň içinde Karioksyň barmagyny gözlejek bolup, men üstüne gan akan agaç garyndysyny dörüp başladym. Bu wakanyň gaty eýmençdigini aýtmak gerek. Flaki islendik adamy däliredip bilýärdi. Karioksa aýalynyň başga biri bilen gezýändigini aýdypdyrlar. Mundan başga-da, ony öňräk artykmaçlyklardan mahrum edipdirler-de, reňklerini we kagyzlaryny alypdyrlar. Bu zatlaryň hemmesi onuň sabyr käsesini doldurypdyr. Özüni bilgeşleýin maýyp etýän şeýle ýigrenji ýagdaýlar türmede diýseň ýygy-ýygydan bolýardy. Adatça türmedäki zorluk adaty hadysady. Ýöne men gan dökülmelerden. we eýmenç wakalardan gerk-gäbe bolupdym. Ozal munuň ýaly zatlara üns hem bermeýärdim. Flaki bu emosional dartgynlygyň ojagy, därili çelekdi. Öýke, aňsatlyk bilen partladyş geçiriji şnura öwrülip bilýärdi. Şonuň üçin näme bolanyna düşünip-düşünmäkäň, bölümde eýýäm partlama bolup, şobada uruş başlanýardy. Şonda men diňe öz kameramda gizlenýärdim. Meniň gaharymy getirýän tussaglara topulan wagtlarym hem bolýardy. Tussaglaryň hemmesi diýen ýaly, şeýle etýärdiler. Olar üçin uruşlar dartgynlylygy aýyrma serişdesi bolýardy. Şunuň ýaly çaknyşyklar gan döküşiksiz bolmaýardy. Şonuň üçin men özümi näme etmelidigime düşünýärdim. Türme jedellerine goşulmaly däl. 1992-nji ýylyň tomsy gaty erbet jöwzaly boldy. Bu bolsa tussaglaryň onsuzam gussaly keýpini agyrlaşdyrdy. Adamlar sebäpsiz gaharlanýardylar we ownuk-uşak zat üçin biynjalyk bolýardylar. Köpler gizlinlikde gyzyşýan höwesleriň partlamasyna garaşýardylar. Has takygy, palestinalar bilen grekleriň uly dawasynyň turaryna garaşýardylar. Bu partlama bolanda bolsa, pida köp boldy. Mundan soň, duşmançylykly fraksiýalar, adat boýunça, biri-birinden aýra goýuldylar. Bir gezek men özümiň ýekelikde oturylýan kameradaky palestinaly dostlarymy görmäge gitdim. Derňew başlandy diýip, men La Marinany sürüp ýanyna baranymda, Iýen Dewidson maňa pyşyrdap aýtdy. Şol gün, dogry, türmeçiler nobatçylyk etýärdiler. Olar bizi gowy tanaýardylar. Şonuň üçin hem biderek ýere biynjalyk etmediler. Näme boldy? diýip, men soradym. Grekleriň birini tas öldüren ekenler. Aýtmaklaryna görä, ölüm halynda ýaralanypdyr, diri galmaýarmyşyn. Hä, şeýle diýsene. Ýöne näme üçin beýle galmagal turdy? Bu birinji gezek däl ahyry. Ýigit atly adammyşyn. Biziň pikir edişimize görä, bir syýahatçy bolmaly. Meni ýene içi şüleli ysly gaýnadylan ýumurtga bilen o diýen bir ter bolmadyk pomidorly tarelkany uzatdym. Hawa, seniň pikiriňçe, biz bu çüýrügi ýene näçe wagtlap çeýnemeli bolarys, Tonni? diýip, Iýen ýylgyrdy. Men siziň paştet bilen piwo buýrandygyňyzy aýtýaryn. Şonuň üçin ertir siz olary alyp bilersiňiz diýip, men onuň gaharyny getirjek boldum. Bu ýerde bir-iki sany reportýoryň aýlanyp gidenini eşitdiňmi? Aýlananda näme? Özlerini başlyklaryň biri hökmünde görkezjek boldular. Ýöne näme üçindir gaty bir ynandyryjy bolmady. Aý, goýsana, daşky dünýäniň bizi ýatda saklaýandygy eýsem erbetmi? Umuman-a hawa, ýöne belli bir ýagdaýlarda ýok. Bizi asla unutsalar, has gowy bolardy. Biziň atlarymyzyň gazetlerde ýene peýda bolmagy gerek däl. Ýöne olara interwýu bermäge razy bolan adamlar tapylmadymy? Bir ýaňranyň tapylandygyny aýtýarlar. Biz kimdigini bilsedik. Wariona biz tarapa ugrady. Bolýar, wagt gutardy dost diýip, men Lamarinany öwrüp durşuma aýtdym. Sag bol. Bilip goý, Jon Smitiň paştedi bilen piwosy hemmesinden gowusydyr. Iýen maňa gözüni gypdy. Birnäçe gün geçenden soň men Iýeniň işdeşi Adli bilen pyşyrdap gürleşdim. Adli palestinalaryň ýolbaşçylarynyň biridi. Öz wagtynda ol Ýasir Arafatyň janpenasy bolup işläpdir we Palestinany azat ediş guramasynyň hormatly agzalarynyň biri bolupdyr. Bu adam bilen iş salyşmagyň howpludygyny bilsem-de, Ol ikimiz gysgajyk gürleşdik. Men özüne nahar berýänçäm, Adli bir bölejigiň kagyzyň Adli bir bölejik kagyzyň ýüzüne bir zatlar ýazdy. Kagyzjygy gözenegiň arasyndan uzadyp, ol maňa ýiti seretdi. Ine, şu, Tonni, diýip, ol töweregine garanjaklap aýtdy. Näme, şugulçy, özem palestinaly, diýip, Adli tüýkürdi. Ol nähili palestinaly? Ine şeýdip diýdi-de, Adli pyşyrdap gürledi. Ýöne biziň toparymyzdan däl. Ol gulagyndan ýokarrakda aýlap, şugulçynyň aklynyň ýerinde däldigini, Palestinany azat ediş guramasynyň ýolbaşçylarynyň hataryna girýändigini, Nikosiýanyň merkezi türmesinde möhletini oturandygyny, aslynda beýle bolmagyň mümkin däldigini görkezdi. Plakkini hemmeler ýigrenýärler, Tonni. Bize onuň bilen düşünişmek gerek, düşünýärsiňmi? Adli sen gaty gowy bilýärsiň, men edip biljek gäl. Bes et, Tonni diýip, ol meniň sözümi böldi. Biz dost ahyry, bu ýerde oturanymyzda ellerimiz, aýaklarymyz daňylgy bolýar. Oňa bolsa gowuja sapak bermek gerek. Bagtyma warionlylar maňa nahary tizräk paýlamaga buýruk berdiler. Men haty jübimde gizledim-de, Ädlä seretmän, Lamarinany aşhana tarap sürüp gitdim. Men şeýdip, hatdaky ada seretmedimem. Kagyz bölejigi göni oda gitdi. Onuň bilen düşünişmegiň maňa hiç hili geregi ýokdy. Ýöne köpleriň hut şuny hem isleýändiklerini bilmek gerekdi. Birnäçe günden soň, men içki howluda gezelenç edip ýördüm. Howa serginleşipdi. Bu uzak aýlaryň dowamyndaky eziji yssydan soň ýakymly üýtgeşiklikdi. Meniň ýanymdan iki sany palestinaly, Huseýn bilen Ýusef geçip gitdi. Men muňa ähmiýetem berip durmadym. Olar maňa salam berdiler. Men ýylgyrdym-da, oýa batyp, aýlaw bilen gidiberdim. Olara tarap ýöräp gelýärkäm, edil dikilen ýaly bolup galdym. Ol näme etýär? Tussaglaryň ýaşyragy öz ýoldaşynyň saçyndan tutup, arkaly oturgyjyň üstüne oklap goýberdi. Soň onuň üstüne münüp, ýüzüne ýapyşdy. Men juda erbet gorky içinde onuň elinde päkiniň bardygyna düşündim. Men bir-iki sekuntlap doňup galdym. Şol wagt Hüseýin, bu hut şoldy, guduzlan ýaly bolup, bagtyýatan Ýusefiň ýüzüni peýnir kesen ýaly edip kesip başlady. Ýusef çabylandy, horkuldady, gan olaryň ikisinem boýady. Dur! Bes et! diýip gygyrdym-da, men olara tarap ylgadym. Ýöne ýanlaryna barýançam, Hüseýiniň yzy hem galmandy. Ýusef oturgyjyň üstünde huşundan gidip, gyşarybrak ýatyrdy. Onuň ýüzi ganly şepbişige meňzäp durdy. Men Ýusefi ýere ýatyrdym we onuň dem almaýandygyny diňe şonda bildim. Şonda ilkinji medisina kömegini berme baradaky sapaklar ýadyma düşdi. Ýusefiň ýüzi şeýle bir zaýalanypdy welin, men onuň agzynam zordan tapdym. Kellesini yza goýberibräk we burnuny gysyp, men onuň agzyna dem berip ugradym we doga etmegimi bes etdirmedim. Hudaýym, Saňa ýalbarýaryn, ony direlt. Bu wakanyň bolan ýerine türmeçileriň ylgaşyp gelişleri eşidildi. Ýusef tisginip gitdi. Ol göni meniň üstüme gan gaýtardy. Duruň diýip, men özüme kömek bermek üçin howlugyp gelen warýonlalara aýtdym-da, gan ýuwutmaz ýaly, palestinalyny gapdala öwürdim. Bir-iki minutdan soň sanitarlar geldiler. Şol wagt men titredim. Men adamyň janyny halas etdim. Ýöne edilen zatlaryň hemmesinden soň, kim bilýär, ol sagalarmyka? Şunuň ýaly zalymlygyň we zorlugyň içinde Hudaýyň täze imana gelen mesihileri goldaýandygyna aýdyň akyl ýetirip başladym. Biziň her birimizi islendik pursatda Ýusefi edişleri ýaly, gürrüňsiz päki bilen öldürip bilýärdiler. Aklyndan azaşanlar, hiç zat ýok ýere hem gyzgyn ýag bilen ýakyp ýa-da gaýnan suw ýüzüňe sepip bilýärdiler. Flakide Hudaýa bil baglamak aňsat. Bizde onuň öňünden görüjiligine we goragyna şübhelenere zat ýokdy. Bu wagt meniň azatlyga çykmaly wagtym golaýlaşýardy. Öz möhletimi minutma-minut oturanymda, Rebbiň özüme hut şeýle ýollary taýýarlandygyna düşündim. Toni Entoni babatda Onuň öz maksady bardy. Men ýüregimiň jümmüşinde öz geçmişim bilen arany hemişelik kesmelidigime düşünýärdim. Köne gatnaşyklaryň hemmesinden ýüz öwrüp, Hudaýa doly baglylykdaky täze durmuşa başlamak üçin Ol bar umydymy Özüne baglamalydygym buýruk berdi. Şeýdip, garaşylmadyk ýagdaýda ýüze çykan päsgelçilikleri ýeňip geçmek bilen Hudaý meniň aladamy etdi. Pasportymyň möhletiniň geçendigi sebäpli, onuň möhletini uzaltmak üçin maňa pul gerek boldy. Tussaglaryň köpüsi ýurduna gaýdyp gitmek üçin ýeterlik derejede puly bolmany sebäpli, azatlyga çykanlaryndan soň hem Flakide galýardylar. Maýkl Raýt bilen Riçard Nokus Soňky gezek meniň ýanyma Nikoçanyň merkezi türmesine geldiler. Indiki gezek biz seniň bilen eýýäm gözenegiň beýleki tarapynda görşeris, Toni diýip, Maýkl ýylgyrdy. Biz britan ilçihanasy bilen habarlaşyp, saňa täze pasport sargadyk. Mundan başga-da, men türmäniň kanselýariýasynda seniň üçin uçaryň petegini goýdum. Çarşenbe güni saňa olaryň ikisinem bererler diýip, Riçard aýtdy. Men oňa nädip minnetdarlygymy bildirjegimi bilmedim. Biz birazajyk ümsüm oturdyk. Maýkl öz adatyna eýerip ýylgyrdy. Has takygy, ol şatlykdan ýaňa öwşün atdy. Hudaý seniň aladaňy eder, Tonni diýip, ol aýtdy. Men geljekde özüme nämäniň garaşýanyny bilsem-de, men geljekde özüme nämäniň garaşýanyny bilmesem-de, ylalaşýan äheňde başymy atdym. Men bu ýerde öz dostum Kor Broýnus bilen habarlaşdym. Biz onuň bilen bir wagtlar Liwanda missionerçilik etdik. Men ozal Riçarddan bu gollandiýaly doganymyz we onuň maşgalasy hakda eşidipdim. Kör Broýnusyň gyzy Kerolaýn Angliýa baranyňda, seni kabul etmäge taýýardygyny aýtdy. Riçard jübsünden kiçijik konwert çykardy. Onuň içinde Braýnslaryň maşgala suraty bardy. Suratdakylaryň hemmesi ýylgyrşyp otyrdylar. Ine, bu Kerolaýn adamsy bilen, adamsynyň ady Jon diýip, Riçard görkezdi. Bular bolsa, olaryň çagalary. Iki ýaşlyja Anna we körpeje Joşua. Bu adamlaryň maşgala päkligini we gözelligini görüp, özümi gaty erbet ýalňyz duýdum. Riçard Braýnslar hakda gürrüň bermegini dowam etdirdi. Olar Nýu Moldende ýaşaýarlar. Ýerli baptist ýygnagyna barýarlar. Olar meniň kimdigimi we näme edendigimi bilýärlermi? diýip, men howsala düşüp we çekinip, Riçardyň sözüni böldüm. Muňa Riçard ýüreginden ýylgyrdy. Ýatda sakla, Tonni, indi tende däl-de, Isa Mesihde ruhda ýaşaýanlara hiç hili ýazgarma ýokdur, diýip, ol Mukaddes Kitapdan aýat aýtdy. Braýnslar gaty gowy mesihi maşgala. Olar seni ýazgarmaýarlar. Seni Nikosiýanyň türmesinden çykarýandyklaryny bilýärler. Hut şonuň üçin, olar seni aeroportda garşy alyp, öýlerine äkitmeklige seslendiler. Riçard ýene jübsünden bir konwert çykardy-da, içinden gysgajyk ýazylan haty aldy. Hat Kerolaýn bilen Jondandy. Görüp otursam, olar biziň duşuşygymyza sabyrsyzlyk bilen garaşýan ekenler we özleriniň kiçi bolsa-da, ýakymlyja hem mähirlije öýjagazlarynyň maňa ýarajakdygyna umyt etýändiklerini aýdypdyrlar. Maňa nätanyş bolan bu adamlaryň açyk göwünliligi meniň üçin adaty zat däl-de, haýran galdyryjy zatdy. On üçünji bap. 1992-nji ýylyň on birinji noýabrynda azatlyga çykan günüm. Bu gün men, entek garaňky wagty oýanyp, ilki bilen gündelik doga etme gollanmasyny açdym. Öçügsizje ýagtylyk berip duran çyranyň ýagtysynda gerek sahypa seredenimde, men aňk boldum. Bu günki okamaly sözbaşy şeýledi, Hakyky azatlyk! Men Ýahýanyň Hoş Habaryndaky, sekizinji bap 36-njy aýatlarda bu sözleri göni manysynda özüme sorup aldym we lezzet aldym. Ogul sizi azat etse, siz hakykatdanam hem azat bolarsyňyz. Bu meniň aýadymdy. Men öz Reb Hudaýymyň ýoluň başyndan ahyryna çen eden her bir ädimimi görýändigini bilýärdim. Maňa indi oňa öz geljegimi ynanmak gerekdi. Şol gün ertir bilen men tussaglar bilen gürleşip we olary özleriniň durmuşyna Isa bermäge ynandyryp, bütin bölümi aýlanyp çykdym. Dostlarymdan aýrylyşmak has-da kyn boldy. Şunça wagtymyzy bile geçirdik. Gaýgyny, şatlygy, aladany, umydy we arzuwlary paýlaşdyk. Zigi, Simone, Iýen, Marçen, Andreas, Hasan, Muhammediň gözlerinde bolsa ýaş bardy. Şu wagta çenli sen Hudaýa wepaly bolduň. Imanyňy taşlama, ökünmersiň. Söz berýärin. Biz ynanmaga we umyt etmäge borçludyrys, dostum diýip, men Muhammede aýtdym. Biz hakykatdan azat adamlar ahyry, diýip, men onuň elinden tutdum-da, ýüregime basyp gujakladym. Soňky gezek nazarymy bölüme aýladym-da, yzyma öwrülip, ýuwaş ädimler bilen uly dünýä tarap ugradym. Skowiskiniň oturan iş otagynda maňa şahsy zatlarym salnan torbamy berdiler. Soňky üç ýylyň dowamynda süýrän çepegimden soň özüme agyr hem gaty ýaly bolup görünse-de, gowuja köwüş geýmek ýakymlydy. Bu ýerde jynsy bilen ýokary galyp duran ýakaly switer hem tapyldy. Men birnäçe minutlap, üç sany ýazgy kitapçasynyň sahypalaryny agdaryşdyryp durdum. Bu ýerde birgiden atlar, sanlar we salgytlar, gysgaça aýtsam, öňki işim boýunça gatnaşýanlarymyň belgileridi. Özümiň Hudaýa beren wadamy ýada saldym-da, ýazgy kitapçalarymyň hemmesini zibil atylýan bedrä okladym. Olaryň deregine torbama, Mukaddes Kitaby öwrenmek boýunça gollanma, özümiň Mukaddes Kitabym we Maýklyň türmä yzymdan getirip beren kitaplarynyň birnäçesi girdi. Şol kitaplaryň köpüsini men öz dostlaryma paýlap berdim. Olaryň arasynda bir kitap bardy. Şöhrat gapysy. Men ondan hiç haçan hem aýrylmaýaryn. Men bir nigeriýaly bilen bir Kemrada geçiren agşamymy ýada salyp ýylgyrdym. Men ol hakda ýygy-ýygydan pikir etýärdim. Aslynda ol kimdikä? Rebbiň habarçysy dälmikä? Belki-de, onuň perişdesidir? Men nigeriýalynyň şonda bu kitabyň içki birleşen ýerindäki goşmaça kagyza özüniň adyny we Lagosdaky salgysyny ýazandygyny anyk bilýärdim. Elbetde, men şol ýazgyny şol gün öz gözlerim bilen görüpdim. Ýöne soňrak men ony ol ýerde görmedim. Sahypalaryň hemmesi bütindi. Olaryň ýüzlerinde nigeriýalynyň eden bellikleriniň ýekejesi hem ýokdy. Şol ýazgynyň ýitişiniň syry meni. şu wagta çenli-de haýran galdyrýar. Sowski maňa özümiň täze pasportym bilen uçaryň petegini berdi. Men birazrak wagtlap, özümiň janpena bolup işlän işimi ýatladym. Şweýsariýa banklarynyň birinde maňa dürli atlar bilen dürli ýurtlardan berlen galp pasportlar saklanylýardy. Megerem, şu wagta çenli hem saklanylýandyr. Ol wagtlarda galp dokument almak örän aňsatdy. Hemme zady gerek adamlar bilen duşuşyklar çözýärdi. Indi men elimde britan ilçihanasynyň beren pasportyny tutup durdum. Ol täzeligine täzedi, ýöne gaty erbet hillidi. Menden saňa barýança diýlip edilipdir. Pasportyň içinde Riçardyň ýazan bir haty bardy. Bu dokument üçin biz ilçihanadaky bir zenana örän minnetdardyrys. Angliýa baranyňda, sen ony gaýtadan almaly bolarsyň. Ýöne bir zat gowy. Bu pasport saňa öýüňe tarap ýol açýar. Özümiň türmede düşürilen suratyma seretmek diýseň ýakymsyz boldy. Men hatda çalaja titredimem. Londonyň Hitrou aeroportuna çenli pasporty yzky jübimde gizlemeli boldum. Hany, ýöräli diýip, men Warionalara aýtdym. Men Larnaki aeroportuna bäş poliseýiň ugratmagynda bardym. Kipriň hökümeti tarapyndan men bäş ýyllyk gara sanawa girizilipdim. Şonuň üçin poliseýlere meniň, dogrudanam, ýurtdan gidendigime göz ýetirmeklik tabşyrylypdy. Awtomobiliň yzky oturgyjynda oturyp, men töweregimizdäki dünýäniň gözelligini özüme siňdirdim. Mawy asman, daglar, agaçlar, aýallar, çagalar, deňziň ysy. Men bu zatlaryň hemmesini eýýäm bir gezek, uzaga çeken üç ýyl mundan ozal görüpdim. Şonuň üçin türmede oturanymda, şu şekilleri ýadymda täzeden dikeldipdim. Indi men olardan ýene lezzet alýaryn. Men bu gözelligi üç ýyllap görmedim. Indi bolsa, duýgular ýitileşende, töwerekdäki zatlaryň hemmesi maňa täze, ter ýaly bolup göründi. Uçara münýänçäm, meni aeroportuň polisiýa müdirliginde sakladylar. Birden özüme aňry ýanym bilen tanyş bolan ses eşidildi. Bu Maýkl Raýtdy. Ol we onuň gaýynatasy meniň bilen hoşlaşmak üçin aeroporta gelipdirler. Olar maňa ýylyjak palto getiripdirler. Muny Elizabet etdi diýip, Maýkl ýylgyrdy. Angliýada eýýäm sowuk düşendigini maňa ol ýatlatdy. Ol meni goldamak we berkitmek üçin öz Mukaddes Kitabyny açdy-da, ajaýyp aýatlaryň birnäçesini görkezdi. Gapdaldan seredeniňde, ol meniň kakam, men hem, onuň ogly. Ol meni bu gün dünýä ugratýan ýaly bolup görnen bolmagy hem mümkin. Biziň hoşlaşygymyz tolgundyryjy boldy. Ol meniň üçin şeýle köp zat edipdi. Maýkl mähriban ýygnagyny goýup, heläk bolanlaryň we ejir çekýänleriň gözleginde çykypdy. Öz halkynyň arasyndaky asuda, parahat durmuşdan ýüz öwrüp, Hudaýyň çagyryşyna eýerip, ol ýat ýurda gelipdi. Bu ýerde dil päsgelçilikleriniň, medeni tapawutlary we jynsy agzalyklary ýeňip, ol ruhy söweşe girmeli boldy. Nikosiýanyň merkezi türmesi, erbetleriň saklanylýan ýeri we ýer ýüzündäki iň gelşiksiz ýer, Maýkl ýaly ajaýyp adamyň barjak ýeri däl. Şeýle-de bolsa, hiç zada seretmezden, ol pikirinde bolşy ýaly hereketlerinde Hudaýa wepaly bolup galdy. Ol heläk bolup barýanlary Mesihiň söýgüsi bilen söýdi we umytsyzlyk bilen göwnüçökgünligiň höküm sürýän ýerinde umyt bilen ýaşaýyş alyp bardy. Meniň düşünişime görä, Maýkl Isanyň hemmämize çagyrýan işini etdi. Ol şahsy isleglerini kanagatlandyrmany bir gyrada goýup, men ýaly adamlara Mesih baradaky Hoş Habary yglan etmek üçin gitdi. Maýkl haýsydyr bir standarty gurdy. Soňy bilen men Beýik Britaniýadaky imanlylara baha berenimde, şol standartdan ugur aldym. Gynansam-da, bu meni boş hyýallary doly ýitirmeklige we çuň lapykeçlige alyp bardy. Ömrümde näçe gezekler uçan bolsam-da, şol gün men barybir uçar bulutlary böwsüp ýokary galanda, aşakdaky signal ýagtylaryna gorky hem titreme bilen seretdim. Bu ajaýypdy. Durmuşyň özi ajaýypdy. Men gözlerimi ýumdum-da, motorlaryň kadaly güwwüldisi astynda özümiň soňky üç ýyldaky durmuşymy ýada salyp başladym. Men şatlandym. We hemme zat üçin Hudaýa minnetdarlyk bildirdim. Uçar gonmak üçin aşaklap başlanda, gorkudan we tolgunmadan ýaňa, ellerim bilen aýaklarym sandyrady. Köşeşmek üçin men içimden ýigrimi üçünji mezmury gaýtaladym. Reb meniň çopanymdyr, men hiç bir zada mätäçlik çekmerin. Ol meni ýaşyl örülerde ýatyrýar, siňňin akýan suwlaryň boýuna äkitýär. Janymy täzeleýär we Öz adynyň hatyrasyna meni dogrulyk ýodalaryna rowana etýär. Men ölüm kölegesi derisinden ýöresem-de, ýamanlykdan gorkmaýaryn. Çünki Sen meniň bilensiň, Seniň hasaň, Seniň taýagyň maňa göwünlik berýär. Sen duşmanlarymyň gözüniň alnynda maňa saçak ýazýarsyň. Başymy ýag bilen mesk etýärsiň. Meniň käsäm püre-pür. Ömrümiň bütin günlerinde ýagşylyk, merhemet meniň yzyma düşer. Ömür baky Rebbiň öýünde mesgen tutaryn. Hitrou aeroportunda men garaşýan adamlaryň arasynda Jon bilen Kirolaýn Hanlary çagalary bilen bilelikde derrew tanadym. Bu adamlara nähili garaňky şahsyýet bolup görünýändirin diýip, men agyry bilen pikir etdim. Men öz adymy aýdanymda, olaryň gözlerine seredip bilmedim. Ýöne olar meni, edil özleriniň uzak-uzak wagtlap ýitip giden maşgala agzalarynyň biri ýaly gujakladylar. Men näme diýjegimi bilmedim. Meni täzeden-täze täsirler doldurdy. Dar türme kamerasynda üç ýyllap oturanymdan soň, hemme zat ullakan we gaty sesli, hatda gorkuzyjy ýaly hem bolup görünýärdi. Awtomobilde ýöremekden ýaňa meniň ýüregim bulandy. Ýöne men bu maşgala maňa gowy garşy almany gurnamak üçin gürleşýän, gürleşýän we hemme zady etýän bu ýönekeý adamlara aňry ýanym bilen minnetdardym. Jonuň öýünde men özümi gandalanan ýaly duýmagy dowam etdirdim. Meniň kelläm aýlandy. Ak pataly öý ýakymlydy we ýylydy. Haýsydyr bir süýji zadyň ysy gelýärdi. Bu ýerde ençeme maşgala suratlary, amatly kürsüler bardy we hemme ýerde poluň üstünde oýnawaçlar taşlanandy. Bu islendik maşgala üçin adaty, kadaly zatdy. Ýöne meniň üçin düýbünden endik edilmedik we tebigy däl zatdy. Jon maňa öz öýüni görkezdi we meni özleriniň öňünden taýýarlap goýan myhmanlar üçin otagynda goýup gitdi. Aşhanadan Kerolaýnyň sesi eşidildi. Ol naharyň on bäş minutdan stoluň üstünde boljakdygyny yglan etdi. Diňe şonda men özümiň nähili açykýandygymy duýdum. Krowadyň bir gyrasynda oturyp, men özüm üçin öňünden taýýarlanan ýumşajyk, ak gar ýaly düşek prostynlaryny gözden geçirdim. Diwarlardaky suratlara, arassa polotençalara we ýuwunmak üçin gerek bolan zatlara seretdim. Bu zatlaryň hemmesi kemçiliksizdi. Ýöne mynasyp bolmasam hem, meniň üçin edilendi. Bu adamlar hiç zada şübhelenmeýärler, diýip, men özümi aýnada görenimde pikir etdim. Men çykarynyp, gyzgyn suwa düşdüm. Üç ýylyň dowamynda derime siňip giden kir ömürlik ýuwuldy. Flakide suwa düşünmek özbaşyna bir aşa howply zatdy. Gorkunç. Gan öýen gözler mydama pidasyny gözläp ýörýärdi. Şonuň üçin ol ýerde ýalaňaç bolup, diňe akmak adam çykarynyp bilýärdi. Gyzgyn suwy kesip-kesip berýärdiler. Käwagt ony düýbünden köp günlük ýapýardylar. Krandan, içki zenzele bilen nähilidir bir hapa, goňur sowuklyk gelende, biz duşdaky ýer üçin sögüşip başlaýardyk. Aşakda stereofoniki saz bilen Annanyň aýajyklarynyň sesi eşidildi. Çagajyk otagyň içinde ylgaýardy. Kakasy bolsa, ony belent stoluň başynda oturtjak bolýardy. Hany düş diýip, ol meniň gapyda duranymy görüp, ýylgyryp aýtdy. Özüňi öýüňde ýaly duý. Ol gyzjagazy garbap aldy-da, topugyndan tutup, gyzjagaz begenip çyrlaýança aýlady. Şonda ol çagajygy ýokary tarap öwrüp, ony seresaplyk bilen meniň ýanymdaky belent oturgyçda oturtdy. Anna maňa seretdi-de, güldi. Soň hem ýüzjagazyny elleri bilen tutup, barmagynyň deşijekleriniň arasyndan maňa seredip başlady. Kerolaýn bugaryp duran protiwenini gelip, ony zordan stoluň üstünde goýdy. Men protiweni stoluň üstünde goýanym üçin ötünç sorajak däl, Toni. Men oňa haýran galyp seretdim. Sen myhman däl-de, maşgala agzasy. Şonuň üçin isleseň, islemeseň, biziň nahar äberişimize öwreniş diýdi-de, ol tarelkalara ýakymly ysly zapekankanyň uly böleklerini goýup başlady. Jon nahar üçin Hudaýa minnetdarlyk bildirdi. Şondan soň, biz agşamlyk naharyny edinmäge başladyk. Bu gaty gowy boldy. Hanlar meni diýseň gowy kabul etdiler. Ýöne olar, megerem, maňa bu adaty maşgala ýagdaýynyň nähili täsin görünýändigine, oňa kynlyk bilen öwrenişýänime düşünmediler. Munuň ýaly maşgala durmuşynda meniň hiç hili tejribäm ýokdy. Munuň ýaly zadyň garasynam görmändim. Men olaryň özüme doly ynanýandyklaryna gaty haýran galdym. Jon ýygnanyşyga gidende, Kerolaýn ýatýan otagynda kiçijik Ýeşuwa bilen bolýardy. Men bolsa, Anna bilen myhman otagda ýeke galýardym. Bular şeýle sada bolup, meniň öz durmuşymda näçe bir zalymlyklary we zorluklary görendigim, şonuň üçin ol zatlaryň belli bir derejede öz şahsyýetimiň bir bölegi bolandygy hatda pikirem etmeýärmikäler diýip pikir etdim. Anna garawullyk etmäni gowy görýärdi. Şu wagta çenli men çagalar bilen hiç haçan hem gatnaşykda bolup görmändim. Şol sebäpden hem şol gatnaşygyň özünde nähili keşbi gizleýändigini bilmeýärdim. Ýöne çaga sadalygynyň gözelligi meni rahatlandyrýardy. Bir gezek Annanyň ertirlik naharynyň başynda uzak wagtlap eglenip duranyny gaharlanan Kerolaýn stoluň üstünde taýmer goýdy. Ol jyňyrdan wagtynda, Sen hemme zadyň iýen bolmaly. Eger iýmeseň, onda seni jezalandyrmaly bolar, diýip, ejesi aýtdy-da, aşhanadan çykyp gitdi. Anna tarelkadaky arpa şülesini gözüni dikip seretdi. Iýesim gelenok, diýip, ol aşaky dodagyny pökgerdip, ynjyklyk bilen aýtdy-da, şüläni aňra süýşürdi. Men näme etmelidigini bilmedim. Diňe onuň ýanynda oturdym. Näme-de bolsa, şüläni iýjek bol, Anna, ol örän tagamly diýip, men onuň bilen umumy dil tapjak bolup aýtdym. Gyzjagaz maňa şübheli seretdi. Men taýmeri aldym-da, gaýtadan goýdum. Bu bolsa, onuň ýene birnäçe minudyny köpeldipdi. Çşş diýip, men gözümi gypdym. Çşş diýip, ol hem elini dodagyna goýup, meniň yzymdan gaýtalady. Soň güldi-de, derrew şülesini iýip gutardy. Biz dostlaşdyk. Ýekşenbe güni 1992-nji ýylyň on bäşinji noýabr güni men Hanlaryň maşgalasy bilen bile Nýu-Moldendäki baptist ýygnagyna gitdim. Men ýygnaga barmanyň arzuwyndadym we şol güne eýýäm köp aýlardan bäri sabyrsyzlyk bilen garaşýardym. Maýklyň, şeýle hem beýleki doganlaryň Beýik Britaniýadaky ýygnaklar hakda berýän gürrüňlerini diňlemegi gowy görýärdim. Men beýleki mesihiler bilen duşuşmaklygyň özüm üçin hakyky baýramçylyk boljakdygyny bilýärdim. Üç ýüze golaý adam ýygnanan eken. Ýygnanyşyk meni haýran etdi. Hoşniýetli atmosfera we saza goşup aýdym aýtmalar begenmeklige mynasypdy. Münbere wagyzçy çykanda bolsa, men durkum bilen gulaga öwrüldim. Ahyrynda ol özüniň Hudaýa iman edişi hakda gürrüň bermek isleýänleri öňe çykmagy çagyrdy. Men sandyradym. Ýöne Hudaýyň özüme çykmagy buýruk berýändigine düşündim. Men ýerimden turup, ýöräp başladym. Ýöräp barşyma nämeler aýtmagyň gerekdigini titreme bilen kellämde saýlaýardym. Soň sakawlap we sakynyp, öz taryhymy gürrüň berdim. Ozal men munuň ýaly ýygnanyşygyň öňünde hiç haçan hem çykyş edip görmändim. Türmede men köpler bilen gürrüňleşipdim. Ýöne ol ýerde bu şeýle tebigydy we şeýle zerurdy. Indi welin, ýylgyrýan we açyk göwünli ýüzlere seredenimde, men oňaýsyzlyk duýgusyny duýdum we ony ýeňmäge güýjüm ýokdy. Günortana çenli mende köp täze dostlar peýda boldy. Men suwda çokundyrylma isleýänleriň toparyna ýazyldym. Türmede uzak aýlaryň dowamynda men suwda çokundyryljak günümiň arzuwynda ýördüm. Maýkl Raýt özüniň Kiprdäki ýygnagyndakylary deňziň kenarynda suwda çokundyryşlary hakda ýygy-ýygydan gürrüň berýärdi. Iýen Rewerzer atly koreýaly bir ýaş ýigit özüni suwda çokundyryşlary hakda gürrüň berip, maňa hat ýazypdy. Men oňa nähili gözüm gidipdi. Men Mukaddes Kitapda Isanyň özüni çokundyran Ýahýa çokundyryjy hakda okapdym. Şonuň üçin Mesihiň bu tabşyrygyny özüm hökman berjaý etmelidigimi bilýärdim. Türmede mümkin boldugyça berjaý eden bir däbim bardy. Her gezek duşuň astynda duranymda, nyşany taýdan, öňki durmuşym üçin ölýärdim. Duşdan çykanymda bolsa, özümi täze, günäsiz adam duýýardym. Ýygnakdan gaýdyp gelenimizden soň, men öý eýelerine baýramçylyk, ýekşenbe saçagyny bezemäge kömek etdim. Hanlar iki sany myhman, Fil bilen Sarany çagyrypdylar. Olar ýygnakdan biziň bilen bile geldiler. Olaryň ikisem Jon bilen Kerolaýnyň gowy görýän dostlarydy. Fil takmynan meniň ýaşlarymdady. Ony ýylgyryş bilen berk el gysmasy beýlekilerden tapawutlandyrýardy. Tizara biz ýakynlaşdyk-da, dostlaşdyk. Görüp otursak, bizi motosikl bilen gyzyklanma birikdirýän eken. Sara maňa elini berip, gözlerime seredip, Siziň bilen tanşanyma örän şat. Biz siz hakda örän köp zatlary eşitdik, diýdi. Men oňaýsyz ýagdaýda bir aýagymdan beýleki aýagyma agramymy geçirdim. Sara ýylgyrdy. Onuň ýüzi içki ýagtylyk bilen ýagtyldy. Men onuň gözleriniň öwüşini ýesir boldum. Onuň öz durmuşynda Hudaýyň özüni aýan edişi hakda beren gürrüňleri maňa ýarady. Fil bilen Sara Isany söýýärdiler. Menem hut şunuň ýaly adamlar bilen gatnaşyklara mätäçdim. Şol gün agşam men Sara hakda pikirlenmän bilmedim. Ol duranja bir gudratdy. Men her gezek ony ýatlanymda ýylgyrdym. Rebbim, bu näme? diýip, Hudaýdan soradym. Men munuň ýaly hiç zada taýar däl. Men bu zatlaryň özüme nirä alyp barjakdygyny bilemokdym. Ýöne bir zady anyk bilýärdim. Sara altyn. Ol şol agşam meniň bilen şeýle mylaýym gürleşdi welin, meniň oňa sowgat beresim geldi. Men kalligrafik hat üçin gerek bolan esbaplary, tuş çykaryp, işe başladym. Birnäçe gün geçenden soň, men Saranyň öýüne myhmançylyga ugradym. Ol Patinede, bizden ep-esli uzakda ýaşaýardy. Türmedäki aýry saklanylma meni öýdeçil edipdi. Ýogsam, ozal janpena bolup işlänimde, öz müşderilerimiň işleri boýunça köp syýahatlary edipdim. Indi bolsa, öýden ugramazymyň öň ýanynda gaty erbet tolgundym. Awtobus ýa-da otly baradaky pikiriň özi meniň üçin çydardan agyr zat boldy. Men ýaňy-ýakynda hanlaryň öýüniň ýanyndaky ýoluň aňyrjygyndaky ýerli suratkeşiň we dekoratoryň ýanynda özüme iş tapdym. Ol meniň bilen iş gününiň ahyryny hasaplaşýardy. Menem gazanan pullarymyň hemmesini Patnä gitjek taksime sarp etdim. Men Saranyň köçesine baranymda, ýüregim gursagymdan çykmaga taýardy. Men bu ýerde näme işleýärin? Elimde bolsa, men çeken suratymy kagyza dolangylygyna tutup durdum. Bir desse çemenim hem bardy. Men öýüň jaňyna basanymda, tolgunmadan ýaňa ellerim sandyrady. Bu öýde Saradan başga-da, dört gyz ýaşaýardy. Olar praktikantdylar. Geljekki mugallymlardylar. Sara senden haýyş etýärin, öýde bolaweri, diýip, men bir aýagymdan beýleki aýagyma daýandym. Gapyny gysga boýly, sary saçly bir gyz açdy. Men ondan Sarany çagyrmagyny haýyş edenimde, ol düşünýän äheňde ýylgyrdy. Sara göründi. Şondan men myhman otagyndan birnäçe bilesigeliji ýüzüň görnenini bildim. Sara gyzardy. Toni, bu nähili garaşylmadyk sowgat? Men näme diýjegimi bilmedim. Aý, ýöne bir size, ine şuny sowgat bermek isledim, diýip, sakynyp gürläp başladym. Soň Sara çeken suratym bilen çemeni berip, onuň bilen hoşlaşjak boldum. Duruň, siz beýdip gidip bilmersiňiz ahyry. Hiç bolmanda, girip, biziň bilen bir käse çaý bir içiň-dä, diýip, ol birazrak tolgunybrak aýtdy. Sandyrama köşeşmedik Sandyrama köşeşmedik hem bolsa, men razy boldum. Bu dönük sandyrama diňe Saranyň öýünden gaýdyp, Nýu-Moldene gelenimden soň bes etdi. Agşam men oňa jaň etdim. Biz onuň bilen ertir naharlanmaga, nirädir bir ýere gitmegi gürleşdik. Birnäçe hepdäniň dowamynda biz birnäçe gezek duşuşdyk. Dogry, her gezekki duşuşykda men gaty tolgundym. Ýöne biz esasan hem öz imanymyz hakda gürrüň etdik. Bu maňa onuň bilen azajyk öz bolşumda bolmagyma kömek etdi. Täze dostlarym bilen gürleşenimde, men özümi oňaýsyz duýardym. Hudaýa gelýän ýolumyň türmäniň, dowzahyň çuňlugynyň üstünden geçenine utanýardym. Saranyň ýoly welin, düýbünden başgaçady. Bu owadan, ýüregi päk hem sada gyz. Isany bütin ömrüne söýüpdir. Meniň muňa gözüm bitýärdi. Ýöne ol Hudaýy mende bolşy ýaly, iň hakyky usulda tanamak isleýändigini boýun aldy. Men bolsa, Sara düşünip bilmedim. Özümiň başdan geçiren zatlarymyň dünýädäki hiç bir adamyň başyndan geçmegini islemeýärdim. Hudaý, Sara maňa açylyşy ýaly açylmandy. Şeýle-de bolsa, onuň kör ynamynyň öňünde mukaddes titremäni duýardym. Sara özüni Isa Mesihe çagalyk ýyllaryndan başlap, bagyş edipdir. Özi hakda gürrüň berende, Sara mydama ýylgyrýardy. Men kakam bilen özüniň wagyz etýän ýygnagyna gitmegi gowy görýärdim. Kakam el goýlan ýygnak gullukçysy däldi, ýöne biziň ýygnagymyzda erkek doganlaryň hemmesem wagyz etýärdiler. Bir gün agşam men onuň bilen ýygnaga gitdim. Ol wagtlar men on ýaşymdadym. Şonda onuň soňky wagt hakda wagyz edeni şu günki ýaly ýadymda. Kakam ahyrzamanyň islendik pursatda bolup biljekdigini aýtdy. Isanyň hökman gaýdyp geljekdigini, oňa iman etmedik islendik adamyň ölüm üçin ýerde galdyrjakdygyny aýtdy. Şu ýerde Sara sakyndy-da, tisgindi. Pikirlenip gördüm. Men, dogrudanam, ölüm üçin galdyrýanlaryň arasynda bolup bilerdim ahyry, diýip, ol sözüni dowam etdirdi. Men dürli Mukaddes Kitap wakalaryny okapdym. Şonuň üçin Isa hakda eýýäm köp zady bilýärdim. Men özümiň halas bolmagym üçin Oňa iman etmelidigime düşünýärdim. Ýöne men eýýäm şol wagt Oňa iman etýärdim, hemişe-de ynanýardym. Meniň ýekeje şübhelenýän zadym, özümiň dogry iman eden-etmändigimdedi. Şol agşam kakamy diňläp, men özüme onuň ýerdäkileriň hemmesine öwredişi ýaly, Hudaýa doga etmegimiň gerekdigini düşündim. Men Sara garaşýan nazar bilen seretdim. Onuň gözleri ýaşardy. Hawa, hawa, Toni, men kakamyň öwredişi ýaly, Hudaýa doga etdim. Ýöne hiç zadam bolmady, asla hiç zat bolmady. Mundan öň hem men doga etmelidigini, şonda seniň durmuşyň üýtgejekdigini, sende Hudaýyň özüne gutulyş sowgat berendigini duýmaklygyň, şeýle içki ynamyň duýmaklygyň peýda boljakdygyny köp eşidipdim. Ýöne mende onuň ýaly zat bolmady. Hiç zat. Diýip, men öz kameramda çyn ýürekden çykan doga bilen Isa Mesihe ilkinji gezek ýüzlenen agşamy ýada salyp soradym. Ýok, ýiti ýagtylygam, gökden gelen sesem, hiç hili gudratly duýgularam bolmady. Hiç zat. Şonuň üçin men nämedir bir zady erbet edendirin diýip pikir etdim. Belki, sözleri aýtmalysy ýaly aýdan däldirin. Belki, ýüregime ýeterlik derejede peselden däldirin. Şonuň üçin etýän dogam Hudaýa ýeterlik derejede hakyky bolup görnen däldir, diýip, Sara ýylgyrdy. Men şundan tutuş bir ýyllap gorkup ýördüm, diýip, ol sözüni dowam etdirdi. Gijelerine düşekde ýatanymda, dürli şytyrdylara diň salýardym. Islendik sese, basganjagyň jygyldysyna, ejem bilen kakamyň pessaý sesine, gysgaça aýtsam, olaryň ýanymdadygyna şaýatlyk etýän zatlaryň hemmesine begenýärdim. Käwagt bilgeşleýin üsgürýärdim. Şol wagt ejem ýanyma ylgap gelýärdi. Diýmek, hemme zat ýerbe-ýer. Men ýeke däl. Öýde doly ümsümlik bolanda, men Isa hemmeleri eýýäm alandyr, men bolsa, galandyryn öýdüp gorkýardym. Men haýran galyp, Sara seretdim. Ol ýylgyrdy. Ahyrsoňy batyrlanyp, bu barada ejem hem kakam bilen gürleşdim. Mundan soň hemme zat düşnükli boldy. Nädip? Olar saňa näme diýdiler? diýip, men soradym. Ejem özleriniň meni doglan günümden bäri gorap gelýändiklerini, ýüregimde agyry ýa-da ezzet döreder ýaly hiç zat bilen güýmenmäge ýol bermändiklerini düşündirdi. Meniň durmuşym gowuja üýtgemän bilmedi. Ýöne halas bolan adam bolmaklyk, dogry durmuşda ýaşamaklygy aňlatmaýar ahyry. Şeýle dälmi? diýip, men özümiň biynjalygyň eýeläp barýanyny duýup soradym. Gutulyş has ulurak zat aňlatýar. Kakam maňa Resullaryň işlerinde ýazylan Filipidäki türme garawulyny ýatlatdy, diýip, Sara sözüni dowam etdirdi. Şol türme garawuly ýer titremesinde gandalardan azat bolan Pawlus bilen Silasy görende, olardan, Jenaplar, halas bolmak üçin men näme etmeli? diýip sorady. Soň kakam resullaryň beren jogaplaryny aýtdy, Reb Isa Mesihe iman etseň, özüňem, bütin maşgalaňam halas bolar. Men ýene kakamdan, Bolany şumuka? Başga hiç zadyň gerek däldigini sen takyk bilýärsiňmi? diýip soradym. Bu Mukaddes Kitap aýadynyň üstesine-de, kakam maňa köp zat görkezdi. Ol käbir adamlar Hudaýa iman edenlerinde, olaryň durmuşynda örän ähmiýetli we gaýgyly zatlaryň bolup geçýändigini, Ýöne bu zatlaryň hemmelerde şeýle bolmandygyny aňlatmaýandygyny aýtdy. Bu ýerdäki iň esasy zadyň meniň imanda we Isa bil baglamakda durnuklylygymdadygyny aýtdy. Näme üçindir men hut şuny hem eşitmek isläpdim, diýip, Sara sözüni tamamlady. Men türmedäki dostlarymy ýada saldym. Olaryň köpüsi Hudaýa durmuş tarapyndan parlanylan, weýran edilen ýagdaýda gelipdiler. Men olara diňe Mesih hakda gürrüň berdim. Başga hiç zady bilmedim. Ýöne diňe şunuň özi hem öz miwesini getirdi. Men ençe gezekler Mukaddes Kitap aýatlarynyň manysyny saklap, olary öz sözüm bilen aýdypdym. Men hiç haçan hem formulalary, standartlary, ýat tutulan aýatlary bilmeýärdim. Munuň ýaly zat hiç birimiziňem kellämize gelmeýärdi. Şonda öz etýän dogalarynyň nädogry bolan-bolmagynyň mümkindigini baradaky pikirden ejir çeken Sara hakda gaýgyly pikir etdim. Gep, umuman, sözlerdemikä? Ýürekden çykan islendik doga Hudaýyň ünsünden düşmeýän ýagdaýynda, bu formulalar, doga ediş sözleri nämä gerek? Men Maýkl Raýtyň sözlerini ýada saldym. Gutulyş bu işlenilip gazanylan gazanç däl-de, sowgatdyr. Isa biziň gutulyşymyz üçin eýýäm hemme zady etdi. Biz diňe Oňa iman etmek we Onuň sowgadyny kabul etmek galýar. Biz muny nähili etýändigimiziň tapawudy ýok. Sarany diňläp oturyşyma, biziň her birimiziň durmuşymyzyň nähili dürlülikde gurlandygy hakda pikirlendim. Ol söýýän maşgalada, imanyň hökman bolmaly zat höküminde kabul edilýän ýerinde terbiýelenipdi. Meniň, hatda onuň ýyly, aladasyz, päk durmuşyny gözüm hem gitdi. Ýöne munuň ýaly durmuşdan soň, ol maňa kim bolandygyma we nämeleri edendigime nädip düşünip bilsin? Men gaty erbet utandym. Belki, meniň ýaly adam bilen hiç hili umumylygy bolmasa, Saranyň özi üçin gowy bolar. Ýöne Saranyň meniň diňleýşinde, soraglary berşinde we meni goldaýşynda adaty bolmadyk bir zat bardy. Näme üçindir onuň bilen gepleşenimde men özümi ähmiýetli hem gymmatly duýýardym. Men onuň dostlugyndan nädip ýüz öwrüp bileýin? Men bütin ömrümi ynamly hem özüme bil baglaýan adam bolupdym. Men, hatda köp adamly ýerlerde-de, hiç haçan özümi ýitirmeýärdim. we mydama özüme erk etýärdim. Kiprdäki synaglardan soň men üýtgedim. Men adamlaryň öňlerinde aşa gaharlanyş baglanyşyksyz bir zatlary aýdyp we tolgunmadan ýaňa sandyrap başladym. Sara, elbetde muňa üns berdi. Men oňa hatda tötänden degäýmäge-de gorkýardym. Ine, bir gün agşam onuň özi maňa elini degirdi. Meniň ilkinji islegim ondan yza çekilmeklik bolupdy. Ýöne men muny etmezimden öňürti, ol meni gujaklady-da, ogşady. Men tolgundym. Ahyrsoňy men tolgunmagy bes etdim. Tolgunma meniň aşa şatlanmagyma ornuny berip aýryldy. Birnäçe aýdan soň, men Jon bilen Kerolaýnyň öýünden ýygnakdaky ajaýyp är-aýal bolan Alan bilen Iren Kirkleriň öýüne göçdüm. Soň men Klamski demir ýol çatrygy etrapçasynda bir otagy kireýine aldym. Bu jaýyň birinji gatynda Auk Rum atly kiçiräk ýygnak bardy. Bir-iki günden soň, men bu ýygnakda bary-ýogy ýekeje erkek doganyň bardygyny bildim. Ýygnak esasan hem garry garaýagyz uýalardan ybaratdy. Meni görende, Jo Makdonaldyň ýüzi şatlykdan ýaňa ýagtyldy. Adaty bitewi doganlyk ýygnagy erkek hem aýal doganlar babatda aşa berk, düzgünli bolup galandygy üçin, Jo dogan ýeke-täk wagyzçy bolup galypdy. Ýygnakdaky esasy hyzmaty, elbetde, uýalar etýärdi. Ýöne bu wagyzlara we çörek döwmäniň tabşyryklaryna degişlidi. Jo dogan köp ýyllardan bäri çalşyp bolmazak adamlygyna we iň wajyp zat hem söýýän ruhy çopanlygyna galyp gelýän eken. Ol gün içinde iki gezek, ertirine hem agşamyna tapdan düşýänçä wagyz etýän eken. Şonuň üçin onuň işiniň agramly bölegi birnäçe günüň dowamynda maňa geçdi. Meni çensiz biynjalyga goýup, Jo dogan tizara gulluklaryň hemmesinden boýun towlady. Şol sebäpden hem bar jogapkärçilik meniň üstüme düşdi. Gysgaça aýtsam, güýjümiň ýetmejek ýüküni men öz üstümden indirdim. Şo wagta çen men adamlara ýöne bir Mesih hakda wagyz etýärdim. Muny men köp gezekler edipdim. Ýöne wagyz etme, taglymat we ýygnanyşyklary geçirme bu düýbünden başga zatdy. Uýalarymyz özleriniň alyp barşynyň berkligi bilen tapawutlanýardylar. Şonuň üçin olar gaýra goýman, maňa düzediş berýärdiler. Şeýle-de bolsa, olar maňa hoşniýetli garaýardylar. Menem bu ýygnakdaky gullugy meniň üçin Hudaýyň Öz azat eden erki bilen öňden taýýarlandygyna düşündim. Bitewi doganlyk ýygnagynyň agzalary Mukaddes Kitaby bilişleri bilen şöhratlanýardylar. Şol sebäpden hem, men islesem, islemesem, Mukaddes Ýazgyny öwrenmegiň we wagyzlary taýýarlamagyň üstünde sagatlap oturmaly bolýardym. Ilki-ilkiler men wagyz etmäniň belli bir tejribelerini edinýänçäm, wagyzlarymy kagyzdan okaýardym. Bagtyma, tizara uzyn boýly, atletikaçylaryň görnüşindäki Täze Zelandiýaly Maýkl Liwingston maňa kömege geldi. Maýkl Londona menden azajyk soňrak gelipdir. Biz onuň bilen derrew gowy dostlaşdyk. Hudaýa şükür, ol uýalarymyza ýarady. Şonuň üçin wagtyň geçmegi bilen, gullukda maňa kömek edip başlady. Biz durmuşymyzdaky wakalary biri-birimize gürrüň berip, giç agşama çen oturýardyk. Sara ýaly, Maýk hem mesihi maşgalada terbiýelenendi. Şoňa görä-de, ol meniň Mesih bilen bolan tolgundyryjy duşugymy haýran galyp diňleýärdi. Bilýärsiňmi, men käwagt özümi ikinji hilli mesihi ýaly duýýaryn, diýip, ol bir gezek agşamky gürrüňdeşliklerimiziň birinde boýun aldy. Ýöne sen Hudaýyň hemişe-de tanaýardyň ahyry. Sen nädip beýle zady aýdyp bilýärsiň? diýip, men soradym. Gürrüňsiz. Ýöne, mydama men dünýä ene-atamyň gözi bilen seretýän ýaly, imanym hem özümiňki däl-de, şolaryňky ýaly bolup görünýärdi. Sen nämäni göz öňünde tutýarsyň? Maňa mydama öz imanyma göz ýetirmek, onda berkemek gerek bolýardy, diýip, ol jogap berdi. Sen Hudaýa hakykatdan duş gelipsiň. Sen özüňe Onuň öz durmuşyndaky hereketleriniň daşky ýüze çykmalaryny görmegiň indi gerek däldigini aýtdyň. Sen oňa şeýle-de ynanýarsyň. Elbetde diýip, men jogap berdim. Men türmede bolan wagtymda, Onuň özümi gündiziň we gijäniň islendik wagtynda goraýandygyny bildim. Men ol ýerde diňe şeýdip, gün görüp bildim. Munuň aňyrsynda, gürrüňsiz Hudaý durdy. Ýöne mende munuň ýaly zat bolmady. Men hiç haçan oňa beýle güýç bilen ynanmaly bolmandym. Meniň durmuşym mydama asuda bolupdy diýip, Maýkl aýtdy. Bu wagta çenli men Hudaý bilen bolan şonuň ýaly duşuşyklar hakda köp eşidipdim. Maýklyň özüniň Mesihe gelşi barada beren gürrüňi Saranyň beren gürrüňine gaty meňzeşdi. Şeýle-de bolsa, Maýk hem, Sara hem şunuň ýaly gürrüňleri diňlänimde, özümiň nähili mukaddes sandyramany duýýandygymy pikir hem etmeýärdiler. Gep meniň munuň ýaly, kör, ynam bilen nädip ýaşap bolýandygyna meniň düşünip bilmeýändigimdedi. Şeýle-de bolsa, Maýk bilen Sara imanda berkäp, hemme zatda Hudaýa bil baglap we çyn ýürekden Oňa gulluk edip, ýyllaryň dowamynda Hudaýa öwgi aýtýardylar we Ony şöhratlandyrýardylar. Şeýle bolanda näme? diýip, men Maýkdan soradym. Islendik ýagdaýda-da, Hudaý mydama seniň bilen, sen öz güýjüň bilen hiç zadam edip bilmezdiň. Biziň ikimizem wagyz etýärdik we ýygnaga ýolbaşçylyk etýärdik. Biziň gullukda Hudaýyň güýjüniň gollaýandygyna ikimizem gaty gowy düşünýärdik. Men saňa şu barada hem gürrüň bermek isleýärin, diýip, Maýkl ýylgyrdy. Meniň Hudaýa geliş ýolum seniňkä düýbünden meňzeş däl, ýöne men hakykatdan iman etýändigimi bilýärin. Ýöne Rebbiň özümi haçan täzeden dünýä indirendiginiň takyk wagtyny bilmeýärin. Sen bolsa, menden tapawutlykda buny bilýärsiň. Maýkyň çyn ýürekden aýtýandygyny bilsem-de, men oňa kynlyk bilen düşündim. Hany, düşündir. Ýogsam, men hiç zada düşünemok diýip, men aýtdym. Men hemmeleriň Isany söýýän maşgalasynda terbiýelendim. Ine, men näme üçin çagalykdan hakyky mesihi bilen ýöne bir ýygnaga gelýän adamyň arasyndaky tapawudy bilýän ekenim. On ýaşlarymda men eýýäm özüme belli bir iş tejribesi bolan mesihi hasaplaýardym. Men Isanyň öz Halasgärimdigini bilýärdim. Ýöne öz saýlawymy haçan we nädip edendigimi ýada salmak maňa kyn bolýar. Men muňa ýöne bir ynanmadym. Bolany şu, men Mesihe iman eden günümi ýada salyp bilemok. Megerem, Oňa ynanmadyk günümi ýada salyp bilmeýändigim üçin şeýledir diýip, Maýk ýylgyrdy. Ýöne maňa muňa düşünmek kyn bolýar. Mende hemme zat başgaça boldy. Men öz günäme bokurdagyma çen batypdym. Şonuň üçin hem, Hudaý meniň bilen başagaý bolmaly boldy, diýip, men aýtdym. Hawa, megerem, şeýle bolandyr. Käbirler günäkärleriň hak ýoluna düşüşlerini otluda iki ýurduň arasynda syýahat edilişine meňzeýärdiler, diýip, Maýk sözüni dowam etdirdi. Eger uklamasaň, onda otlynyň serhetinden geçişini görüp bilýärsiň. Eger uklasaň, özüň bilýärsiň. Sen muny görüp bilipsiň. Eger men hakda aýtsak, onda men nädip mesihi bolanymy ýada salyp bilmeýärin. Bolany şu. Ýöne sen özüň iman edendigiňe şübheleneňok dälmi? diýip, men soradym. Meniň göwnüme bolmasa, bu meniň soňky ýyllarda çözmeli bolan iň kyn meselelerimiň birimikä diýýärin. Men on üç ýaşa ýetenimde, Isany öz Halasgärim hökmünde ykrar edendigimi hemmelere görkezmek üçin suwda çokundyrylmaga meni Hudaýyň Özüniň höweslendirendigine ýürekden ynandym. Şeýdip, meni suwda çokundyrdylar. Ondan soň, ulalyp, özümiň Hudaýa öwrülmämiň dogrulygyna şübhelenip başladym. Men şeýdip, özümiň haçan imana gelendigimi ýada salyp we belli bir senäni aýdyp bilmedim. Meniň şübhelerimiň düýp özeni şundady. Şeýle ýagdaý, ylaýta-da, Hudaýy tanama taryhy seniňkä meňzeş bolan adamlara duş gelenimde bolýardy. Men gaýgyly ýylgyrdym. Hawa, indi näme? Indi şeýle, meniň pikirimçe şunuň ýaly şübhelerden ýadawsyz doga edip saplanmak gerek. Men günälerime ýene we ýene bir gezek toba etsem, kime erbet bolýar? diýip, Maýkl ýylgyrdy. Mundan başga-da, Hudaýyň seniň tanaýşyň ýaly, ýerdäki gazaply hakykatda tanamadyk adamlar onuň barlygyna ylmy, filosofiki nukdaýnazarlardan subutnama gözläp başlaýarlar diýip pikir etýärin. Men oňa iman etýändigimi bilýärdim. Ýöne akyl ýetiren wagtymdan başlap, bütin ömrüme Hudaýa, näme üçin, ynanýandygymy öz-özüme we ýakynlaryma subut etmäge çalyşdym. Hawa, mende aklymyň şunuň ýaly ylmy gurluşy bar, ýöne Hudaýyň barlygyny ýa ýoklugyny ylmy taýdan subut edip bolmaýar. Eksperimental ýol bilen Hudaýyň barlygyny tassyklap bolmaýar. Ahyrsoňunda, men şeýle netijä geldim, fiziki dünýäde bizde Hudaýyň ruhy ulgamda bardygyny ýeterlik bolan subutnamalar bar. Sen nämäni göz öňünde tutýarsyň? diýip, men soradym. Aý, hemme zatdan öňürti, bu älemiň barlygynyň özi, soň hem, beýleki mesihileriň şaýatlyklary. Ýöne bu zatlaryň hemmesini bir edip, jemlemeli-de, akyl ýetirip, iman ädimini etmeli. Biz ýarym ýagtyly ýerde bile oturan ýerimizde sessiz oturdyk. Men Maýkyň aýdanlaryna akyl ýetirjek boldum. Onuň şaýatlygynyň güýji, dogrudanam, meniň göwnümi göterdi. Hawa, Hudaý maňa hiç haçan hem saňa açylyşy ýaly açylmady. Ýöne ol barybir meniň durmuşymda beýik hem täsin gudratlary görkezdi we görkezýär diýip, Maýk ýuwaşja gürläp, sözüni tamamlady. Öz ýolumyň her bir böleginde meni hut Onuň alyp barýandygyny, ugrukdyrýandygyny we ak pata berendigini anyk bilýärin. Omyn, diýip, men ýylgyryp aýtdym. Men munuň hut şeýle bolandygyny asla şübhelenmedim. Ýygnakdaky gulluk meniň durmuşymyň esasy bölegini eýeledi. Ýöne maňa gün görmek üçin gazanç etmek hem gerekdi. Ýygnak işlerinden boş wagtym hasap kagyzlaryma tölemek we birazajyk tygşytlamak üçin hiç bir işden gaça durmadym. Gowuja ýer tapmak käwagtlar aňsat bolmaýardy. Ýöne men işsiz hiç haçan hem uzak wagtlap oturmadym. Birazajyk wagtlap, men ofisiant bolup işledim. Soň surat çekmek bilen meşgullandym. Ahyrsoňy men goragçylyk ulgamyna gaýdyp bardym. Muny etmek meniň üçin kyn däldi. Ýöne bu ädimiň aňyrsynda öňki ýaşaýyş ýoluna typma howpy gizlenip durdy. Ýönekeý garawul bolmaklyk belli bir derejede öz zehiniňi ýere gömmek bolýardy. Aýlyga-da maňa ujypsyzja berdiler. Ýöne bu iş barybir maňa ýaraýardy. Sebäbi ol ep-esli derejede rahatdy. Işdäki borjum boýunça men Kew Gardensde we Londonyň şäher ýakasyndaky beýleki žiwopisli ýerlerinde ýygy-ýygydan bolýardym. Men derwaýys çöregi nähili gazanmalydygyny üýtgeşik üns hem berip duramokdym. Barybir meniň durmuşymdaky herekete getiriji güýç Isady we Onuň özüme sowgat beren zady hakda şaýatlyk etme islegimdi. Men öz imanym hakda adamlara gürrüň berme mümkinçiliginiň bolmagy üçin dynman Hudaýa doga etýärdim. Mümkinçilikler bolsa köpdi. Men hem olaryň ýekejesini-de sypdyrmaýardym. Ýöne meniň işleýän firmamyň ýolbaşçylary geçmişdäki goragçylyk ulgamyndaky işime örän tiz üns berdiler. Meniň wezipämi ýokarlandyrdylar. Ondan soň men gulluk basgançagymda tiz öňe süýşüp başladym. Maňa, edil Reb üçin etýän ýaly, ynsap bilen işlemeklik ýaraýardy. Täze iş ýerimde men firmanyň işini gowulaşdyrmak üçin nämäni nädip etmelidigi barada anyk düşünjäm bardy. Tizara, özüm hem akyl ýetirmän, özümde öňki şöhratparazlygy ösdürdim. Iki ýylyň dowamynda biziň telekeçiligimiz gitdigiçe köpden-köp girdeji getirip, üstünlikli ösdi. Men gözümi hem gyrpyp ýetişmäkäm, kommersiýa direktory boldum. Maňa gulluk maşyny we Londonyň merkezinde gulluk jaýy berildi. Men gowja aýlyk alyp başlandygymy aýdamogam. Men Hudaýa öz pikirimçe, Onuň maksady ýaly bolup görnen zat üçin minnetdarlyk bildirdim. Bu wagt Sara okuwyny tamamlap, mugallym boldy. Biz toýa taýýarlanyp başladyk. Biz Sara ikimiz boş wagtlarymyzy, köplenç Saranyň ene-atasynyň Esseksdäki öýünde geçirýärdik. Biziň nikamyza olardan ak pata almak üçin, maňa olary köp zada ynandyrmak gerekdi. Olar söýýän, açyk adamlardylar. Ýöne men özümiň olar üçin arzyly giýew boljakdygymyň gumanydygyna gaty gowy düşünýärdim. Olar gyzlary üçin munuň ýaly ýanýoldaşyň bolmagyny arzuw etmändirler. Şol ýagdaýda meniň bar edip bilen zadym, bu Hudaýdan olara täze meni, Rebbiň gün-günden günäden arassalan adamyny açmagyny doga edip soramak bolupdy. Ýöne bu aňsat iş bolmandy. Men kung-funy bireýýäm taşlan bolsam-da, Ol öňküsi ýaly, meniň bir bölegim bolmaklygyna galypdy. Bir gezek men boş günlerimiň birinde Saranyň ene-atasynyň öýünde dynç alyp ýördüm. Men duşenbe güni irdenki Londona gitýän otla münmegi planlaşdyrypdym. Daňdan bäşleriň töwereginde Deýwid, Saranyň kakasy, meni oýaryp, gyzgyn kofe hödür etmekçi bolupdyr. Men gaty ýadapdyryn, hatda hor hem çekipdirin. Ýöne bir sekundyň içinde mende köne, kök uran instinktler oýandy. Kimdir biri meniň otagyma girdi. Men şo bada oýanyp, ýerimden böküp turdum-da, atyň söweşjeň dik durmasy pozisiýasyny eýeledim. Görgüli Deýwid duran ýerinde özüni ýitirdi. Men öz wagtynda saklanmaga ýetişdim. Elbetde, hiç hili urgy bolmady. Haýran galmadan ýaňa, Deýwid yza serpildi-de, Barybir elinde gyzgyn içgili käsäni saklady. Soň-soňlar hem Deýwid meniň üçin bu öz aňymdan öçürip bolmajak köne ýoluň agyryly ýatlamasy bolýan bolsa-da, bu wakany ýatlap az gülmedi. Kung-fu söweş sungaty meniň üçin tenimdäki tiken bolup hemişelik galýar. Men adam bedenindäki täsiriňi ýetirmek bilen, ony sanalgy sekundyň dowamynda öldürip bolýan anatomiki nokatlary bilýärin. Munuň ýaly bilim aşa howply. Bu mydama okly ýarag bilen ýören ýaly bir zatdyr. Ilki-ilkiler Sara öýden bile çykanymyzda, özüni doly howpsuzlykda duýýandygyny seýrek aýtmaýardy. Ýöne men ondan, Eýsem şu sözleri eşitmek isleýärdimmi? Al Kapone bilen çaknyşygym wagtynda Hudaýyň öz güýjüni görkezen şol adaty bolmadyk gününden bäri, men adamlary söweş sungatynyň ähli görnüşlerini we dürli ýollaryny öwrenmezlige çagyrýardym. Günbatarda olary, esasan hem, saglygy saklamak we özüni goramak üçin öwretýärler. Ýöne ähli günbatar ýekebara söweşleriniň hemmesiniň esasynda aýratyn ruhy başlangyç ýatyr. Men ony aldawçy hem howply hasaplaýaryn. Kung-fu ýoly Isa Mesihiň hak ýoluna garşydaş we adamda öz güýjüne bolan ýalan ynamyň döremegine ýardam etýär. Söweş sungatlary adamyň çuň gorkularyny, onuň höweslerini we özüni söýüjiligini oýarýar. Mesihiň ýoly bolsa, adamy günäniň gulçulygyndan azat edip, ony ol arkaly, onda we onuň bilen bile täze ýaşaýşa, azatlyga alyp barýar. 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 On dördünji bap. Biz Sara bilen 1995-nji ýylyň 22-nji iýulynda durmuş gurduk. Şo ýylda, birazrak öňräk, Saranyň gowy görýän jorasy Ellen Maýka durmuşa çykdy. Gynansak-da, bu Maýk ikimiziň Oak Rum ýygnagyny terk etmelidigimizi aňlatýardy. Muny ilki Maýk etmeli boldy. Birnäçe aýdan soň hem men gitdim. Sara bilen Ellen özleriniň ene-atalarynyň ýaşaýan ýeri bolan Esksde işlediler. Gyzlar çagalykdan jora ekenler. Ikisi hem kiçiräk Markoft Holl ýygnagynyň agzalarydylar. Tizara bizem ýygnagyň durmuşyna goşuldyk. Toba eden ilkinji günlerimden başlap, men Hytaýyň nirededir bir ýerinde ýa-da hiç bolmanda gaýta-gaýta türmä düşýänleriň bolýan berk režimli türmesinde missioner bolmagy arzuw etýärdim. Munuň deregine men ýüregini çagalara beren Saranyň yzyna ýerdim. Onuň kakasy köp ýyllaryň dowamynda tomusky çagalar lagerleri guramasyna ýolbaşçylyk etdi. Men oňa kömekleşip başladym-da, özümem muňa garaşmazdan, çagalar bilen höwesli işleýändigimi gördüm. Maňa olar bilen dürli oýunlary oýnamaklyk ýaraýardy. Munuň sebäbi, belki, maňa çagalykda bu zatlaryň ýetmezçilik edendigindedir. Suwdaky oýunlar we her hili hereketli oýunlar, şeýle hem, sport ýaryşlary çagalaryň tomusky dynç alşynyň hökmany bölegidi. Agşamlaryna biz bilelikde çagalara Isa Mesih hakda gürrüň berýärdik. Bu örän ýönekeýdi. Çagalara bu ýaraýardy. Olaryň özümi üns bilen diňleýişlerini görüp, muňa özüm göz ýetirdim. Morkoft Holl ýygnagy Hoş Habary ýaýratma çärelerini geçirmeýärdi. Bu ýygnakda ýaşlaram köp däldi. Gürrüňi edilen wakalaryň öň ýanynda Sary ikimiz we Maýk bilen Ellen ýygnagyň ýanynda ýaşlar klubuny gurnama kararyna geldik. Şäher edere iş tapmaýandyklary sebäpli, ýöne bir ýygyşyp ýören ýetginjeklerden doldy. Biz derrew aýaga galdyk. Men ýetginjekler bilen tanyşlyk açyp, olary ýygnaga çagyrdym. Maýk wagyz etdi. Anna günleri biz mikroawtobus alyp, çagalary we ýetginjekleri ýygnaga alyp, gitmek üçin ýygnajak bolup, tutuş Bazildona aýlanýardyk. Şol wagt çagalaryň köpüsi Mesihe iman etdiler. Mysal üçin Jeými. Ol gowşak, gaharjaň, aşa köp hereket etýän oglanjykdy. Ol dokuz ýaşapdy, ýöne öz ýaşyndan juda kiçi görünýärdi. Muňa garamazdan, ol öýünden eýýäm birnäçe gezek gaçypdyr. Her gezegem dürli kynçylyklaryň üstünden barypdyr. Ol hiç kime ynanmaýardy. Özem gaharlanan wagtynda sakawlap başlaýardy. Onuň gelip çykyşy we terbiýesi hakdaky jikme-jikligi biz bilmeýärdik. Ýöne biziň işleýän köp çagalarymyzda bolşy ýaly, onuň kakasy ýokdy. Oglunyň aladasyny bolsa, soňky güýjüne çenli sarp edip, ejesi etýärdi. Biz mümkin boldugyça çagalaryň hemmesiniň ene-atalary bilen gatnaşyk saklamaga çalyşýardyk. Şonda men özümiň türmede oturmaly möhletimi oturyp çykýandygymy hiç haçan gizlemeýärdim. Ýöne biziň içinde aýlanýan gurşawymyzda bu uly masgaraçylyk hasaplanmaýardy. Ärleriň ýa-da aýallaryň biziň howandarlyk etýän çagalarymyň ejeleriniň bile ýaşaýan erkekleriniň köpüsi türmelerde oturyp çykanlardylar. Şonuň üçin eneleriň aglaba bölegi öz çagalaryna köçäniň etýän bozujy täsirini duýdurmakda kömek etýändigimiz üçin bize minnetdardylar. Jeými her hepdede biziň ýaşlar klubymyza gatnady. Tizara ol uýasy hem inisi Jon we Mendi bilen bile gelip başlady. Indi men özüme, eger durmuşynyň şol kyn döwründe Jeými biziň klubymyzda alýan goldawyny almadyk bolsa, onuň ykbalynyň nähili erbet boljakdygy hakdaky soraglary özüme ýygy-ýygydan berýärin. Bekki Uouston biziň her hepdede Bilerkeýden alyp gelýän owadan ýaş gyzymyzdy. Biziň klubymyzyň agzalary gitdigiçe köpeldi. Şonuň üçin biz käwagt çagalaryň we ýetginjekleriň yzlaryndan bir, iki sany ýeňil maşyn hem alyp gitmeli bolýardyk. Bir gün agşam oýnuň öň ýanynda gorky içinde birden kelläme pikir geldi. Men Belkiniň yzyndan gitmegi unudypdyryn. Oýny kömekçilerime tabşyryp, men ýalňyşymy düzetmäge howlukdym. Özümiň ekstremal maşyn sürşüme daýanyp, 20 minutlyk ýoly ep-esli gysga wagtda geçdim. Entegem, Bekkiniň hiç ýere gitmändigi gowy bolupdyr. Ol üşän bolsa-da, maňa garaşyp duran eken. Gyz açyk göwünlik bilen meni bagyşlady. Onuň häsiýeti şeýledi. Eýýäm maşynyň içindekäk, biz gürleşdik. Şonda men ondan göni soradym, Bekki, sen Isa Mesihe ynanýarsyňmy? Dartgynly ümsümlik höküm sürdi. Bu barada ondan hiç haçan hiç kim göni soramandyr. Ol göni öňüne seretdi. Men bolsa, ýoluň çyzygyndan gözümi aýyrmadym. Biz ýygnagyň awtoduralgasyna girýänçäk dymdyk. Men howpsuzlyk kemerini çözüp, awtomobiliň gapysyny açyp başlanymda, Bekki garaşylmadyk ýagdaýda birden aýdyp goýberdi. Hawa, hawa men düşünmedim. Hawa men Isa ynanýaryn diýip, Bekki gözlerine seredip aýtdy. Onuň owadan ýüzünde ýylgyryş peýda boldy. Gözleri uçganaklady. Ol ýene gaýtalady, Hawa, Toni, indi men Isa ynanýaryn. Şol wagtdan bäri hem Bekki Mesih hakda ýadaman şaýatlyk etdi. Şonda ol ajaýyp agşamlaryň birinde meniň awtomobilimde Hudaýa iman edişi hakda gürrüň berdi. Men bolsa, şol pursatda oňa göni sorag bermäge batyrlygyň tapylanyna diňe şatlandym. Belki şu günem öňküleri ýaly wagyz etýär. Onda-da, şeýle tebigy hem aňsatlyk bilen wagyz etýär welin, şu wagta çenli-de meniň ruhlanmagymyň çeşmesi bolmagyna galýar. Isa Mesihe ýüreklerini açan we Ol hakda köpräk bilmek islän başga-da köp çagalar bardy. Biz bu ýaşlary sişenbe günlerinde Mukaddes Kitaby öwrenmek üçin öýümize çagyryp başladyk. Bizde boş otag ýokdy. Şonuň üçin oglanlar we gyzlar myhman otagymyzda on-on bäş adamdan ýygnanyşýardylar. Dar ýerde olary öýkeletmeýärdik. Umuman, bu ajaýyp wagtdy. Şol wagt meniň goragçylyk ulgamyndaky işlerim derrew köpeldi. Men mydama öz hereketlerimi bäsdeşlerimden birnäçe ädim öň görüp we hasabyny çykaryp bilýärdim. Bu bolsa, meniň işdäki ösüşimi we aýlygymyň üstüni gowuja ýetirmegini üpjün etýärdi. Meniň ýüregim entegem Isany tanamaýan dünýewi adamlar üçin ýaşaýardy. Ýöne häzir yzyma seredenimde, öz ruhy durmuşymyň eýýäm şol wagt garaşyp başlandygyny görýärin. Aslynda bolsa munuň ýaly zat ýokdy-da, gaýtam, tersinedi. Men işde eglenip başladym. Bu bolsa meni Saradan, ýygnakdan we Hudaýyň özümi çagyrandygyna doly düşünýän gullugymdan daşlaşdyrýardy. Meniň özüm muňa düşünmezden, özümiň indi özüni köşeşdirme duzagyna düşen mesihi diýip atlandyrýan adamyma öwrüldim. Bary-ýogy birnäçe ýyl mundan ozal özüm nähili mesihi bolan bolsam, Şonuň ýaly mesihiler hakda gödek hem goldamaýan zatlarymy aýtýardym. Angliýa gelen pursatymdan başlap, men ýygnagyň bir bölegi bolmagy arzuw etýärdim. Türmedekäm, men irki ýygnak baradaky Täze Ähit wakalaryny okaýardym we şobada şonuň ýaly zatlary göz öňüne getirýärdim. Hudaý hem maňa şol şatlygy duýmaklygy berdi. Kiprde ruhy taýdan ölümden direlenimden soň, Imandaşlarymyň arasyndaky durmuşa men sowgat hökmünde garandygym gürrüňsizdi. Ýöne wagt geçdi-de, özümiň baran ýygnaklarymyň köpüsi meni gitdigiçe köp lapykeç etdi. Dogry, doganlar biri-birini söýüp, salamlaşyp we açyk göwünlik görkezip bilýärdiler. Ýöne aslynda olar özleriniň işleri we talaplary gyzyklandyrýardy. Olar, elbetde, garyplar, görgi görýänler we mätäçler üçin Hudaýa doga etýärdiler. Ýöne öz ýygnagyňdan daşarda iki-ýekesi hoş habary wagyz etmäge isleg bildirýärdi. Markusyň Hoş Habarynda, on altynjy bap on bäşinji aýatda Isa öz şägirtlerine, Bütin dünýä aýlanyň-da, Hoş Habary hemme adamlara wagyz ediň diýdi. Isanyň buýrugy şol döwürlerde nähili bolan bolsa, biziň günlerimizde-de hem şonuň ýalylygyna galýar. Bu buýruk hemme döwürler üçin berlendir we mesihileriň hemmesine degişlidir. Şeýle-de bolsa, mesihileriň köp böleginiň bu buýrugy ýerine ýetirmeýändiklerini men gördüm. Kiprde ýaňyja Hudaý tarapyndan halas edilen we täze doglan men Isa Mesih hakdaky hakykaty gizläp bilmedim. Bu kimdir biri rak keseliniň dermanyny tapybam, ony gizlän ýaly bir zatdyr. Isa Mesih baradaky hoş habar Meniň üçin edil şonuň ýaly açyş bolupdy. Ýöne meniň bu ýerde gören zatlarym nähili azajykdy. Halas bolma meselesini her kimiň ikirjiňlenmän, soňa goýman, beýleki zatlaryň hemmesinden öň çözmegi gerek. Ine, bize adamlara näme hakda gürrüň bermek gerek. Ýöne munuň garasy hem ýokdy. Näme üçin töwerekdäki mesihileriň az sanlysynyň şeýle pikir etýändigine düşünip bilmedim. Alty ýa-da ýedi ýyl geçenden soň, meniň özümem dok durmuşyň gapanyna düşdüm. Men muňa özümem düşünmän, ruhy boşluga gadam basdym. Öňde Sara ikimize agyr döwür garaşýardy. 1992-nji ýylda Maýk bilen Ellen Maýka gowy iş teklip edilen ýer bolan Berkişe göçdüler. Ýaşlar topary öňküsi ýaly, biziň öýümizde ýygnanyşýardy. Ýöne Sara ikimiz ýygnagyň işinden diýseň nägiledik. Morkoft Holl ýygnagynda biziň deň-duşlarymyz ýokdy. Biz bolsa has çuň dostlukly gatnaşyklary isleýärdik. Hudaý biziň nägileligimize düşünýärdi, biz muňa ynanýardyk. Ine, maňa Felmetde iş teklip edenlerinde, dogamyza jogap bereni üçin biz Hudaýa minnetdarlyk bildirdik. Meniň girdejim gyşarnyksyz ýokarlandy. Şonuň üçin biz birnäçe wagtdan soň gowy etrapçadan gowuja öý satyn alyp bildik. Biz nähili akmak bolupdyrys? Yzyma nazar aýlanymda, men Hudaýyň üpjünçiligini ýokary aýlykda we gowy jaýda jemlenýändigini aýdyň görýärin. Bu wajyp zatlaryň hemmesi dok durmuşyň duzagyndan başga zat bolmandyr. Hudaýyň erki bilen, biz eýýäm Esksde öz gullugymyzy tapdyk. Çagalar bize mätäçdi. Biz bolsa olary ykbalyň akymyna taşladyk. Hawa, biz çagalar bilen edilýän işleri ýerli ýygnagyň agzalarynyň arasynda paýladyk we çagalaryň aladasyny etjekdiklerine göz ýetirdik. Ýöne özümiz Hudaýyň däl-de, öz ýolumyz bilen gitdik. Wah, biz muňa şol wagt düşünen bolsadyk! Göçüp gitmegimize bir-iki hepde galanda, men iş orunlarynyň gysgalýandygy sebäpli, işden çykardylar. Bu näme, Hudaýyň maksadymyka? diýip men özüme sorag berdim. Meniň häsiýetnamam gaty gowudy, şonuň üçin hem men tizara hemme zadyň gowy boljakdygyny bilýärdim. Dogrudanam, birnäçe hepdeden soň men haýsydyr bir ýerde däl-de, Londonyň merkezindäki howpsuzlyk bilen üpjün etme bilen meşgullanýan kompaniýanyň kommersiýa direktory boldum. Mundan köp wagt geçmäkä, Sara meni, ahyrsoňy, biziň çagamyzyň bolýandygy baradaky habar bilen begendirdi. Ýaşaýyş ajaýyp ýaly bolup göründi. Biz özümiziň dogry ýoldadygymyzy, gerek ýerine düşendigimizi, şol ýeriň biziň üns bermegimize mynasypdygyny ynanýardyk. Hoş Habar mesihileriň ýerli ýygnagynda maňa ýaşlar bilen işlemeklik boýunça ruhy çopançylyk wezipesini teklip etdiler. Şonuň üçin men ýetginjeklerden ybarat topary döredip başladym. Bu gulluk üçin az göreşmeli bolmady. Käbir mesihiler bilen örän ýakymsyz çaknyşyklar boldy. Meniň pikirimçe, olar özleriniň halylaryny deşilýänçä çagalaryň sypyrjagynyň aladasyny etýärler, diýip, men Sara bilen gürleşenimde, ýaňsy bilen aýtdym. Men olara boýun bolmajakdygyma özüme söz berdim. Men öz işlerim bilen olary utandyraryn, ýygnakda näme etmelidigini we näme edip bolýandygyny görkezerin. Birnäçe gysga aýlar geçenden soň, ýygnagyň ýanynda ösüp barýan ýaşlar kluby döredildi. Dogrudanam, klubuň işi bilen gyzyklanan ýetginjekler ýygnaga geldiler, onda-da ýeke gelmediler, dostlarynam alyp geldiler. Muny elbetde ýygnakda görmän bilmediler. Şeýle-de bolsa, ýygnaga gelýänlerde hoş habary wagyz etme islegi azajygam köpelmedi. Muňa üns bermän, men öz işimi dowam etdirdim we aýgytly hereket etdim. Hoş Habary wagyz etmeklik Isanyň buýrugydy. Şonuň üçin men Hoş Habary, ýeke bolsamam, kimdir biri bilen bolsamam, ýaýradaryn. Bu eýýäm başga mesele. Indi men düşünýärin, başgalara öwretmek üçin diňe bir öz gowy niýetlerime bil baglamaly däl-de, meniň özüme öwrenmek gerekdi. Men şol wagt öz zähmetime Hudaýyň eýýäm ak pata bermändigini görmedim. Bir gezek duşenbe güni agşam, iki müňünji ýylyň mart aýynyň başlarynda biz ýanymyza ýaşlar toparyndan bir ýigit geldi. Biz onuň bilen gürleşdik. Onuň mekdepdäki kynçylyklary üçin Hudaýa doga etdik. Soň bolsa, garaňky düşende, men ony öýüne äkitdim. Yzyma gaýdyp gelýärkäm, men öýe nahar buýurmak üçin hytaý restoranyna girdim. Gün agyr bolupdy. Men ýadapdym. Çalaja ýagyş çisňeýärdi. Damjalar gapdaldaky aýna çalaja şatyrdap degýärdi. Garaňky gowy düşdi. Şonuň üçin men maşyny gaty seresap sürdüm. Geçen hepdelerde mende birnäçe sany kiçijik ýol hadysalary bolupdy. Men ruluň başynda köp wagtymy geçirdim. Işe gitdim we işden geldim. Agşamlaryna bolsa, çagalary äkitdim. Ötüşen ýadawlyk eýýäm meni ýeňip başlapdy. Men maşyny, ýagtyldylmadyk, sowa ýoldan sürdüm. Bu ýerlerde mydama sugun köp bolýardy. Spidometre seret, diýip men özüme ýatlatdym. Sugun bilen çakyşmak ýetmän durdy. Şeýle-de bolsa, men belli bir wagtda saklanmany duýdurýan belligi görmändirin. Men düşünip ýetişýänçäm, çatryga bardym. Öňümde haýbatly gyzyl çyra ýananda, men şo bada tormoza basdym. Tigirler aýlanmagyny bes etdi. Awtomobil bolsa typyp gitdi. Bagtyma esasy ýol boş eken. Faralaryň ýagtysam, haýsydyr bir transportyň signal beriji ýagtysam ýokdy. Awtomobil garşydaş tarapa atylyp gitdi. Ýöne bu nämekä? Men tormoz berýänçäm, göwnüme öňde, awtomobiliň sag tarapynda bir zat gyra zyňylyp giden ýaly boldy. Şol wagt men, dogrusy, diýseň gowşak urgyny duýdum. Ýöne meni gorkuzmak üçin şol hem ýeterlikdi. Ahtimal nähilidir bir haýwandyr. Men görmek üçin düşdüm. Öňdäki faralar döwlüpdir. Başga hiç zadam ýokdy. Men ýola seretdim. Ol boşdy. Belki, bu sugun çagasydyr ýa-da tilkidir. Haýsy bolsa-da, megerem tokaýyň içinde gizlenendir. Awtomobile gaýdyp gelenimden soň, birnäçe metr yza, çatryga tarap sürdüm. Men ol ýerde hem hiç zat görmedim. Ýöne, haýsydyr bir howsalaly duýgy menden aýrylyp gidibermedi. Birazrak wagtlap men, baranka gözümi dikip, diňe oturdym. Golaýragymda ýoluň gyrasynda iki maşyn saklandy. Ýöne olardan hem hiç kim düşmedi. Belki, olaram şol haýwan üçin saklanandyrlar diýip men pikir etdim. Men näme etjegimi bilmedim. Gapdaky nahar hem sowap barýardy. Men özümiň ýoldaky nobatdaky ünsüzligim üçin özüme gaharlandym. Olar bilen düşünişjek bolmak islemedim. Ylaýta-da, ýaraly haýwan üçin men gaza basdym-da, başga ýol bilen öýe gaýtdym. Mundan soň bu wakany ýadyma-da salmadym. Indiki sişenbe güni bize ýaşlar toparynyň ýetginjekleri geldi. Nobatdaky Mukaddes Kitap sapagy bilen naharlanmaklyk planlaşdyrylypdy. Çagalar biri-birleriniň yzy bilen myhman otaga girdiler. Eý, Tonni, maşynyňa näme boldy? Galtaman güllesi degdimi? diýip, Tom şadyýanlyk bilen sorady-da, kürsä, lampa özüni goýberdi. Tom yhlassyz radio söýüjidi we jenaýatçylykly işler bilen gyzyklanýardy. Ol mydama polisiýa täzeliklerini diňleýärdi we ýerli detektiwleriň işleri hakdaky gazet habarlaryny okaýardy. Sen bilýärsiňmi, polisiýa seniňkä meňzeş maşyn gözleýär, diýip, gyşyk ýylgyryş bilen ol aýtdy. Diýýäniň näme? diýip, men birden gyzyklanyp soradym. Duşenbe güni agşam bir aýal maşynyň aşagyna düşüpdir. Tom gürledi. Meniň bolsa, arkama sowuk aralaşdy. Bu waka nirede bolupdyr? diýip, men mümkin boldugyça asuda soradym. Breknell Rouda. Aýal motosiklde eken. Sürüji hatda saklanmandyram. Men özümi gaty erbet duýdum. Bolýar, derňewiň nähili barýanyny soň gürrüň berersiň diýip, Içimde hemme zat sowap barýan bolsa-da degişen bolup aýtdym. Men çagalaryň hemmesiniň öýli-öýüne, dargaryna zordan çydadym. Saňa näme bolýar? diýip, Sara soňky myhmany ugradandan soň, biynjalyk bolup sorady. Sen sapagy beýle tiz tamamlarsyň öýtmedim. Men kellämi tutup, diwanyň üstünde oturdym. Şol wagt Sara aşa tolgundy. Eý, dostum, näme boldy? Birden sen syrkawlan-a dälsiň-dä? Maňa seniň ýanyňda käbir zady boýun almak gerek diýip, gözlerim ýaşly, galdyrawuk ýaly galdyrap jogap berdim. Men Sara nähilidir bir haýwan kakan ýaly bolandaky ýol hadysasy we Tomuň ölen aýal hakda beren gürrüňini aýtdym. Sen näme üçin gürrüň şol bir ýagdaý hakda barýandyr diýip pikir etýärsiň? diýip, Sara güýjünde baryny edip, özüni ele aljak bolup durşuna sorady. Başgaça bolup hem bilmez. Şol bir wagt, şol bir ýer, menden başga ol ýerde kim bolup biler? Näme üçin sen muny maňa aýtmadyň? Men beýle agyr ýagdaý bolandyr hem öýtmedim. Ýöne sen maşynyň bir zada degenini duýman bilmediň ahyry, şeýle dälmi? Şonuň ýaly bir zat boldy. Men-ä bir haýwan kakandyryn öýtdüm. Özüň seret, diňe öňdäki faralar döwlüpdir. Indi näme bolar? diýip, Sara demi-demine sygman sorady. Indi olam dowla düşüp başlady. Men rahatlanmaga we beýnini işletmäge çalşyp, otagyň içinde aýlanyp başladym. Hemme zady bilýänçäk, gowusy, hiç zat etmäli, diýip, men aýtdym. Sara okalmadyk gazetleri dörüşdirip başlady. Breknal Rowdaky pajygaly ýagdaý hakdaky makalany okanynda, gygyrmajak bolup agzyny eli bilen gysdy. Ýok, diýip, men onuň elinden gazeti çekip aldym. Ol ýerde hadysa ak kagyzyň ýüzüne gara harplar bilen ýazylypdyr. Duşenbe gün agşam, takmynan onuň ýarynda. Breknell Row-da näbelli maşyn çatrykdan geçip barýan motosikli kakypdyr. Motosikliň rulunda oturan aýal agaçlaryň içine zyňylyp gidipdir-de, soňrak şol ýerde hem gutarypdyr. Ol ýerli baýskaut toparynyň ýolbaşçysy we iki çaganyň ejesi eken. Şol pajygaly agşam ol ýygnakdan soň öýüne dolanyp gelýän eken. Mundan soň gazetde näbelli maşynyň sürüjisiniň hadysasynyň bolan ýerinden gaçyp gizlenendigi, indi hem detektiwleriň jenaýatçyny gözläp tapjagyna umyt baglaýandyklaryny ýazypdyr. Men saklanyp bilmez derejede sandyradym. Sara, edil çagamyzy görýän ýaly, garnyny tutup möňňürip aglady. Eger, ol aýaly men kakdyran bolsam, onda meni türmä salýarlar, diýip men aýtdym. Ýöne bu diňe betbagtçylykly tötänlik ahyry, diýip Sara ýüzlendi. Aýal ölüpdir, diýip, men sussupeslikde gygyrdym. Tötänlikmi ýa-da dälmi, meni barybir türmä salýarlar. Çaga näme diýip, Sara horkullady. Biz näme etmeli? Biz gijäniň bir wagtyna çenli gürleşdik-de, Hudaýyň meni türmä ýene iberjeginiň gümanadygyny aýtdyk. Onuň bizi mundan saplajagy düşnüklidi. Biz bilelikde Hudaýa köp doga etdik. Reb Isa, bizi halas et we gora. Biz Hudaýa ýalbardyk. Ýöne haýyşlarymyz gözgynydy. Biz ondan, özüniň däl-de, biziň islegimizi ýerine ýetirmegini soradyk. Biz mamla däldik. Şonuň üçin gökler dymdy. Biz hiç zadam etmezligi karar edindik. Birnäçe gün geçenden soň, biz maşyny awtoserwisde goýduk. Mehanigi bolsa aldap, maşynymyzy awtoduralgada zaýalandyklaryny aýtdyk. Awtoserwisde bize bejergi wagtynda ulanmak üçin başga maşyn berdiler. Men Sarany özüniň işleýän mekdebine alyp gitdim. Meniň onuň ýanyndan ugranymda, bir welosipedli poliseýiň onuň ýanynda saklanyp, gürleşip başlanyny yz tarapy görkezýän aýnadan gördüm. Yza dolanmaly boldy. Men Saradan-da köp tolgunan bolsam gerek. Ol bu poliseýi tanaýardy. Onuň ogly Saranyň klasynda okaýardy. Siziň maşynyňyza näme boldy diýip, ol ýanlaryna golaýlaşanymda sorady. Sara howsala bilen meniň ýüzüme seretdi. Men ony awtoserwisde goýdum diýip, men jogap berdim. Gaty gowy diýip, poliseý ýylgyrdy. Häzir bizde edil siziňki ýaly maşyn gözlenilýär. Etrapda şunuň ýaly maşynlaryň bäş ýüze golaýy hasaba alnypdyr. Olaryň biri ölüme alyp baran hadysanyň üstünden barypdyr. Sary saklansa bolýar-la, diýip men juda gynanyp pikir etdim. Bagtymyza, poliseý öz işi bilen bolup gitdi. Bu duşuşykdan soň, men derrew öýe dolanyp bardym-da, telefon kitapçasyny dörüp başladym. Men uly betbagtçylyga uçranyma düşündim. Bize aklawjy gerekdi. Ertesi gün, entek daň hem atmanda, biziň gapymyzy gaty kakdylar. Men düşekden böküp çykdym-da, aşak gata tarap ylgadym. Men gapyny açan badyma, içerik itli poliseýleriň bir topary okdurylyp girdi. Gorkup, ýüzi ak esgi ýaly bolan Sara basgançakda göründi. Poliseýler bize tussag etme orderini görkezdiler. Soň hem öýi döküp başladylar. Olar hapa atylýan bedrämi dördüler. Özleri bilen alyp gitmek üçin kompýuteri söndürdiler. Sara dymdy. Poliseýler Sara ikimize başga-başga maşyna mündürenlerinde, Goňşularyň penjiresindäki tutulary gymyldady. Meniň kelläm bulaşdy. Wah, men nämeler etdim? Şunuň ýaly iş etdim. Indi ony nädip düzetmeli? Sara näme bolarka? Ol bu zatlara nädip döz gelerkä? Polisiýa bölüminde bizi aýra sakladylar we sorag etmek üçin hem aýry otaglara alyp gitdiler. Biz hemme zady tizräk bolşy ýaly aýtmak isledik. Indi hiç hili ýalan bolmaly däl. Biziň ikimizem bu eýmenç hadysanyň jikme-jiklerini beýan etjek bolup başagaý bolduk. Sorag edilme meni tolgundyryp duranokdy. Men ölmek isledim. Men diňe öz öldüren aýalym hakda pikir etdim. Hoş habarçy hökmünde, men adamlary Isa olara täze ýaşaýyş berer ýaly, Onuň ýanyna alyp barmaklyga çagyrylypdym. Hawa, näme? Men özüme nätanyş bolan bigünä aýalyň ölümine sebäp bolar ýaly derejä çenli aşak düşdüm. Edil men ýaly, ol hem, ýaşlar bilen işländen soň, öýüne barýan eken. Onuň öýünde iki çagasy bar eken. Eger ol mesihi bolmadyk bolsa näme? Bu meniň onuň ebedi ýaşaýşy alma mümkinçiliginden mahrum edendigimi aňlatýar. Men Hudaýa ol aýala meniň göklerdäki ýerimi bermegini, men bolsa dowzahyň düýbüne ibermegini sorap ýalbardym. Eger onuň direlmegine kömek etýän bolsa, men munuň üçin öz janymy-da bererdim. Maňa nazaryň aýla-da, meni dowzaha okla, Hudaý! diýip, men Hudaýa ýalbardym. Polisiýada bize duýgudaşlyk bildirdiler. Ol ýerde ýagdaýa dogry baha bermäge çalyşdylar. Ýagyş ýagandygy sebäpli, ýoluň typanjak bolandygyny, mundan başga-da, ölen aýalyň motosikliniň signal çyralarynyň bolmandygyny görkezdi. Şeýle-de bolsa, bu meni ýylatmady. Her neneň ýagdaý bolanda-da, men adamy janyndan mahrum etdim we maşgaladaky betbagtçylygyň sebäpkäri boldum. Bu zatlaryň aýalyma hiç hili dahyly ýok. Haýyş etýärin, ony goýberiň diýip, men poliseýlere ýalbardym. Meniň munuň ýaly gurşawda bolmagyň aşa kyndygyny bilýärdim. Ony biziň awtomobilimiziň onuň adyna bolandygy üçin alyp gaýtdylar. Poliseýleriň pikiriçe, ony tussag etmeklik menden tizräk doly boýun almany gazanjak bolup, maňa basyş etme serişdesidi. Gulak asyň, bu diňe betbagtçylyk ýagdaý diýip, maňa seržant aýtdy. Ýöne bu sözler meni asla köşeşdirmedi. Şaýatlyklaryň hemmesi siziň peýdaňyza gürleýär. Jenaýaty agtaryş gullugy size geçirimlik eder. Lapykeçlik içinde men kellämi çaýkadym. Maňa munuň tapawudy ýokdy. Men jezalandyrylmaly. Eger ol aýal ölmedik bolsa, Sud derňewi üçin hiç hili esas bolmazdy. Size howp salýan iň gorkunç zat, sürüjilik hukugyndan mahrum etmekdir, diýip, seržant aýtdy. Bu zatlardan soňky hepdeler we aýlar özbaşyna bir dowzahy synag boldy. Bolan zatlar hakda adamlara gürrüň bermek aňsat iş däldi. Her gezek biz bu wakany ýatlanymyzda, bolan zatlary ýiti agyry bilen duýduk. Hatda iň ýakyn dostlarymyz hem bolan zatlaryň bir bölegini bildiler. Biz ýygnakdanam güýçli urgy aldyk. Biz ýygnak agzalary bilen özümizi gaty dogruçyl alyp barypdyk. Ýöne olaryň söýgüsine hem goldawyna aňry ýany bilen mätäç bolanymyzda, bize ýeňselerini öwürdiler. Ýaşlar bilen işleşýän ruhy çopanyň wezipesinden meni aýyrdylar-da, başga bir dogany goýdular. Bu meniň üçin arkamdan pyçak urlan ýaly boldy. Men doganlyk mejlisiniň munuň ýaly kararynyň maksadyna düşünmäge çalyşdym. Bu meniň öz-özüm bilen gynaýjy göreşi alyp barmaga eltdi. Ýagdaýlar gün geçdigiçe agyrlaşdy. Bu wakalaryň iň gozgalaňly wagtynda, iki müňünji ýylyň on birinji iýunynda Sara ogul dogurdy. Biz ony Etan diýip atlandyrdyk. Meniň durmuşymdaky iň şatlykly gün aşa gaýgyly ýagdaýlar bilen gaýgylandyryldy. Eger hemme zat meniň sud edilmegim we türme bilen tamamlansa näme? Sara nädip çagany ýeke özi eklärkä? Men özümiň iň ýakyn adamlaryma näme kömek edip bilerin? Biziň manysyz gaýgylarymyz we şübhelerimiz tutuş ýarym ýyllap dowam etdi. Ahyrsoňy biz Londondan gitme kararyna geldik. Biz Jidkotda özümize jaý tapdyk. Ýöne ol ýerde-de uzak ýaşamadyk. Sara täze doglan çaga bilen öz ene-atasyna ýakyn ýerde ýaşamak isledi. Biz Eskse gaýdyp geldik. Bu ýerde men Sautendäki öýsüz çagalaryň saklanylýan öýleriniň birinde ýaşlaryň ruhy halypasy wezipesini öz üstüme aldym. Bu çagalar öýüniň müdiri Ron Raýt meniň bilen dogruçyl işleşdi. Ol meniň derňew astyndadygymy bilýärdi. Ýöne Hudaý oňa ýaşlara Hoş Habary wagyz etme we gulluk etme isleginden doly bolan ýüregini açdy. Görnüp duran zatlaryň hemmesinden Ron meniň gazaply mekdebi geçip ýörşüme, özüniň Hudaýyň öňünde jogap berjek öýsüz çagalary bilen meniň gowy gatnaşyklary gurup biljekdigimi bildi. Bu wagt Hudaý Sara ikimizi dyza çökerdi. Mesihde ösmekligiň we Hudaý bilen we biri-birimiz bilen gatnaşyklarymyzyň berkemeginiň dowamly hem agyrly prosesi şeýdip başlandy. Sarada şol wagtyň wakalaryny görüş emele geldi. Maňa bolsa Hudaý peselmäniň, kiçigöwünligiň we rehimdarlygyň tükeniksiz sapagyny berdi. Men köp ýyllaryň dowamynda Hoş Habary wagyz etmäniň uly islegi bilen öňe okdurylandygyma we özümiň şahsy planlaryma esaslanandygyma düşündim. Men Hudaýa orun bermändirin. Özümi gerek bolşy ýaly ulanmagyna päsgel beripdirin. Men juda özüme ynamly bolup, öz pikirimçe, Hudaýyň ynamyny ödemeýän beýleki adamlary aňsatlyk bilen ýazgarypdyryn. Özümiň nähili typanjak ýola düşendigime indi düşünýärin. Sara bilen gatnaşyklarymyzyň taryhynyň bütin dowamynda biz ilkinji gezek çyn ýürekden bile doga edip başladyk. Biziň dogalarymyzyň temasy we mazmuny üýtgedi we Hudaýyň biziň göwnümizden turjak bolup ýerine ýetirmeli bolan egoistik haýyşlar däldi. Indi biz dolulygyna Onuň eline berildik we Ondan özümize, Öz pikirlerine we maksatlaryna düşünmegimiz we kabul etmegimiz üçin merhemet etmegini soradyk. Saranyň Hudaýyň öňünde uzak ýyllaryň dowamynda. Gezendigine seretmezden, meniň Kiprdäki türmede ony haýran galdyryjylyk bilen tanaýandygyma seretmezden, biziň ikimizem özümiziň Hudaý bilen gatnaşyklarymyzyň iň pes basgançagynda ekendigimizi gördük. Biziň işimiz boýunça her aýda sud işleri geçirilýärdi. Her gezek hem Täze ýagdaýlar ýüze çykýardy. Biz öz aklawjylarymyz bilen yzygiderli duşýardyk. Sara munuň ýaly duşuklary çekerden agyr gördi. Tutuş adalat sistemasynyň satyn alnyşy meni haýran galdyrmaýardy. Ýöne ony welin aňry ýany bilen aňk edipdi. Biziň işimiz boýunça şaýatlar göz-görtele ýalan sözleýärdiler. Aklawjylar bolsa bize hakykata dahylly bolmadyk zatlary aýtmagy maslahat berýärdiler. Bu zatlaryň hemmesi biziň işimizde, ýeňme zerurlygy bahanasy bilen edilýärdi. Aklawjydan başlap, prokurora çenli hemmesi gepleşiklere we ylalaşyga gelýärdiler. Näme üçin hemme zady bolşy ýaly aýtmak bolmaýar? diýip, Sara öz aklawjysyndan sorady. Ol diňe Saranyň sadalygynyň üstünden güldi. Biz günäniň üstüne günä goşup, bir ýeri depeläp durus diýip, Sara maňa seredip, lapykeçlik bilen aýtdy. Maňa ýene bir gezek düşündiriň, meni takyk nämede aýyplaýarlar diýip, men öz aklawjyma ýüzlendim. Resmi aýyplama şeýle, transport serişdesini ölüme alyp baran seresapsyzlyk bilen sürmek we adalatyň gidişini ýoýma maksady bilen hereket etmek, diýip, ol maňa jogap berdi. Soňkusy welosipedli poliseýe ýalan sözländigiňiz bilen baglanyşykly diýip, ol sözüniň üstüni ýetirdi. Munuň üstesine-de, prokuror sizi hadysanyň bolan ýerinde galyp, betbagtçylykly wakanyň bolandygyny habar bermezlikde aýyplap bilýär. Dogry, soňky iki aýyplama ýeterlik derejede esasly däl. Men lapykeçlikden ýaňa barmaklarymy gysdym. Ýöne bu erbet aýyplama däl, Toni. Islendik ýagdaýda-da, hemmesinden gowusy, umyt edere zat bar. Bu sizi uzak wagtlaýyn türmä salmaklyga aradan aýyrýar. Sizi ölüm jezasyna höküm etmeýärler diýip, aklawjy aýtdy. Sara näme bolar? diýip, men içimden sowap durşuma soradym. Aklawjylaryň ikisi maslahatlaşdy. Soň hem, Saranyň aklawjysy maňa ýüzlenip, Eger siz derňewi bilgeşleýin bulaşdyrjak bolanyňyzy boýun alsaňyz, Sara jogapkärçilikden azat ediler. Ony aklajakdyklaryna men ynanýaryn diýdi. Ol dogrudanam hiç kime ýalan sözlemedi diýip, men çykgynsyzlykda aýtdym. Gaýtam, men ýalan sözledim. Sara ýekeje sözem aýtmady diýip, men öz sözlerimiň esassyzlygyna akyl ýetirip aýtdym. Aklawjylar kagyzlaryny dörüşdirip başladylar. Ýöne poliseý tersini aýtýar diýip, aklawjylaryň biri aýtdy. Ol, şol gün öz awtomobiliniň nirededigini soranda, ony hut Saranyň nädogry ugra ugrukdyrýandygyna şaýatlyk etýär. Bu sözleri eşidende, Sara aşaky dodagyny dişledi. Aklawjy onuň elini sypalady. Biynjalyk bolmaň, Sara, muny sud mejlisinde aýdarlar öýdemok. Siziň wyždanyňyz arassa. Şonuň üçin hiç hili kynçylyk görnenok. Biz bir minutlap dymyp oturdyk. Toni, ýene käbir zatlar bar, diýip, beýleki aklawjy ýuwaşja gürledi. Muňa üns bermeseňem bolýar, ýöne ätiýaç üçin siz bilmelisiňiz. Men onuň indi näme diýjegini eýýäm bilýärdim. Bu hadysa birnäçe hepde mundan ozal bolup geçdi. Men entek utançdan we tolgunmadan ýaňa özüme gelemokdym. Biziň kompaniýamyzyň ýokary derejeli müşderileriniň biri menden özi üçin Londondaky grek restoranlarynyň birinde duşuşyk gurnamagy haýyş etdi. Öňünden ýer bellemek üçin ol ýere jaň edeninde, haýsydyr bir gödek, yňyrdy adam bilen gürleşmeli boldum. Men ertir agşama alty adamlyk stoly öňünden bellemek isleýärin. Bu mümkinmi? diýip, men aýtdym. Elbetde mümkin. Bu ýeriň restorandygyny siziň dykgatyňyza ýetirýärin, diýen jogap boldy. Munuň ýaly gürleşe biynjalyk bolan men sözümi dowam etdirdim. Maňa örän wajyp adamy gorag bilen üpjün etmeklik ynanyldy. Siz maňa iň gowy stoly öňünden belläp bilersiňizmi? diýip, men aýtdym. Biziň stollarymyzyň hemmesem gowy diýip, gürläp duran gödek aýtdy-da, çalaja eşitdirip, Malagas diýdi. Sen näme diýdiň? Men biziň stollarymyzyň hemmesiniň hem gowudygyny aýtdym. Seniň aýdan zadyňy men eşitdim. Sen ýyrtyk malagas, men grekçe bilýärin. Şonuň üçin seniň şu wagt maňa aýdan zadyňam bilýärin. Ah, sen nejis! Öz samsyk soraglaryň bilen meniň ýüregime düşdüň. Ýok bol! Bilýärsiňmi nirä? diýip, ol gaharly aýtdy. Meniň düşünmezligim gahara öwrüldi. Ol içimde köpden bäri ýygnanyp durdy. Indi bolsa, jyn ýaly atylyp başyma çykdy. Menden grek sözleriniň saýlama sögünçleri böwsülip çykdy. Men dälirän ýaly boldum. Edil Mesihde köp ýyllyk azatlyk bolmadyk ýaly, men ýene öňki Tonä öwrüldim. Men oňa iň hapa hem utançly sözleri aýtdym. Şol pajygaly ýagdaý bolaly bäri, ýygnanan dartgynlyklaryň hemmesi meniň gaharly hereketlerimde özüne çykalga tapdy. Ahyrsoňy men trubkany apparatyň üstüne oklap goýberdim. Soň ýene şol wagt jaň geldi. Men şol gödek adama ýene hüjüm etdim. Bu hut şoldy. Ýene hapa sözleriň, kemsitmeleriň, haýbatlaryň akymy akdy. Prowodaň aňyrsyndaky trubkany goýdy. Bu gezek içimde möwç urýan gazapdan ýaňa özüm oňa jaň etdim. Trubka şo bada goýuldy. Indiki jaň eýýäm polisiýadan geldi. Gödek gürleşen adam meni polisiýa aýdypdyr. Aklawjy maňa nähilidir bir dokument berdi. Toni, siziň üstüňizden şeýle mazmunly arza düşdi. Maňa gaty agyr degdi. Men gaty utandym-da, çalaja Sara seretdim. Munuň siziň pikiriňizçe bolgusyz zatdygyna düşünýärin, ýöne munuň ýaly häsiýetli aýyplama, belli bir derejede esasy, ýol hadysasy bilen baglanyşykly zady agyrlaşdyrýar. Men derrew oturyşdan atylyp durdum. Hemme zat tersine gitdi. Ýöne men entegem, gabra sokan şol görgüli aýalym we ýetim galdyran çagalarym hakda pikir etýärin. Sud 2001-nji ýylyň iýun aýynyň ilkinji günlerinde boldy. Sud mejlisi Başlamazynyň öň ýanynda biz aklawjylarymyz bilen maslahat geçirdik. Olaryň ikisem özlerini ynamly tutýardylar. Ýöne meni özümi syrkaw hem gaharly duýýardym. Biderek ýere tolgunmaň diýip, meniň aklawjym aýtdy. Hemme zat gowy bolar. Men size söz berýärin. Siz diňe sürüjilik hukugyndan mahrum bolma we nähilidir bir jemgyýetçilik işi ýa-da umuman şertli möhlet bilen dynýarsyňyz. Sary ikimiz suduň öz işimiz baradaky mejlisini jenaýatçynyň oturgyjynda oturyp diňledik. Takmynan bir sagatdan soň kazy netijeleri jemläp başlady. Ýöne iki aklawjylar bilen ikinji derejeli jikme-jikleriň birgideni ara alnyp maslahatlaşyldy. Men biynjalyk bolup başladym. Näme bolýarka? Ahyrsoňy kazy mundan beýleki derňew işleriniň zerurlygy sebäpli, meniň işim boýunça höküm çykarma mejlisiniň başga güne geçirilýändigini yglan etdi. Men Sara seretdim. Ol hem, edil men ýaly haýran galypdy. Ol çalaja ýylgyryp meniň elimi gysdy. Onuň ýüzi ak esgi kimindi we ýadawdy. Men oňa nähili görgüleri görkezdim. Özüme munuň ýaly ezýetleri çekdirenim üçin ol meni bagyşlap bilermikä? Sara Entoni, haýyş etýär, ýeriňizden turuň diýip, kazy aýtdy. Şonda men onuň aýaklarynyň sandyraýandygyny duýdum. Men dem alman durdum. Kazy Saranyň ýol hadysasyny bilenden soň, ony polisiýa aýtmazlykda günäkär hasaplanylýandygyny aýtdy. Sara sesini çykarman, başyny atdy. Ol dik hem güýçli bolup durdy. Ýöne onuň barmaklarynyň agyranyny Jenaýatçynyň oturgyjynyň başyna aýlanan haýatjyga sandyrama bilen ýapyşanyny gördüm. Men eýmenç ejizlik duýdum. Siz bir 120 sagatlyk jemgyýetçilik peýdaly işe höküm edilýärsiňiz diýip, kazy sözüni tamamlady. Baş üstüne, oturyň. Sara gözlerini ýaşardyp, oturgyjyň arkasyna ýaplanyp oturdy. Ondan özüne erk etme aýrylmady. Men welin, ýüregimde gahar hem aljyraňňylyk bilen göreşdim. Onuň aklawjysyna men igenç bilen seretdim. Ol hem, munuň nädip beýle bolanyna düşünmeýändigi äheňde başyny ýaýkady. Biziň işimiz boýunça gaýtadan bolan mejlis 29-njy iýunda boldy. Saranyň öz hökümini geçen mejlisde eşidendigi sebäpli, ol beýleki adamlar üçin bellenilen tutuksy aýnanyň aňyrsynda durmaly boldy. Jenaýatçynyň oturgyjynda diňe men oturdym. Aýna, haýat tarapa seredenimde, men Sarany görmedim. Ýöne onuň şol ýerdedigini bilmegiň özi hem meni goldaýardy. Birden haýatyň aňyrsynda kimdir biriniň ýüzi göründi. Oňa seredenimde, men ony tanadym. Bu adam sud mejlisiniň hemmesinde-de bardy. Ol on sekiz ýaşlaryndaky ýigitdi. Onuň gara saçlary gysgajyk edilip bejerilendi. Gözleri içine çökendi. Ol meni gözleri bilen iýäýjek boldy. Men gözlerimi başga tarapa aýladym we bokurdagymda tegek duýdum. Ähtimal bu ölen aýalyň ogludyr. Men şony ýetim galdyrdymykam? Soň başga ýüz göründi. Bu gyzjagazdy. Men eýýäm ol tarapa seredip bilmedim. Men tersime çöwrülen ýaly boldum. Eger öz aklaýjyma ynansam, onda men aklanyp çykýaryn. Ýöne men hiç haçan köşeşip we günä duýgusyndan saplanyp bilmeýärin. Men şol ýigidiň ýüzüni hiç haçan ýatdan çykarmaryn. Sud mejlisi başlandy. Aklawjylar hem netijesiz iş bilen meşgullanýan bolup göründi. Aýdylýan zatlaryň hemmesini kazy eýýäm eşidipdi. Öz goragçymyň çykyşy meni gaharyma getirdi. Ol diňe özüniň etmeli işini etýärdi. Ýöne men ony özümi suduň öňünde bigünä, yzarlanyp azar berlen guzy ýaly edip. Görkezilýäni üçin ýigrendim. Men tutuk aýnanyň aňyrsyndaky çagalar hakda pikirlendim. Meniň günämiň we ýürek paralanmanyň bar agramyna hiç kimem düşünip bilmeýärdi. Ondan soň prokuror çykyş etdi. Ol bu gezek Interpoldan alnan maglumaty okady-da, meniň geçmişde Kiprde türmede oturandygymy yglan etdi. Bu meniň aklawjymda derrew garşy çykmany döretdi. Munuň bu işe hiç hili dahyly ýok, siziň aly hezretiňiz, diýip, ol aýtdy. Onuň garşylygy ret edildi, şonuň üçin ol oturmaly boldy. Mejlis dowam etdi. Men aýdylýan zatlary eşitmedim diýen ýalydy. Bolup geçýän zatlaryň hemmesi hakyky däl ýaly boldy. Men Hudaýyň öňünde günälidim. Şol sebäpden hem ölmek isleýärdim. Ahyrsoňy, höküm okalma başlananda, sud mejlisiniň zalynda asudalyk boldy. Diňe kimdir biriniň ardynmasy eşidildi. Meni on bäş aý türme tussaglygyna höküm etdiler. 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 On bäşinji bap. Gara polisiýa awtofurgony Oksfordyň giňişliklerinden ýöräp gitdi. Meniň elimde el gandaly bardy. Şonuň üçin demir gözenek aýlanan ýerde men dyzlarymy gujaklap oturmaly boldum. Utanç hem wyždanyň gynamasy meni gamçylady. Men kime öwrülim? Eger häzir meni Maýkl Raýt görse, näme diýerdi? Kellämde bir aýdymyň sözleri ýürege düşgünçlik bilen ýaňlandy. Günämi näme ýuwup biler? Men bu aýdymyň setirleriniň biriniň çuň pikiriniň üstünde oýlandym. Günäden Ruhy Isanyň ganyndan başga hiç zadam satyn alyp bilmeýär. Bu aýdymy ýürekdäki minnetdarlyk bilen aýdan döwürlerim ýadyma düşdi. Onuň her bir setiri meniň üçin ýaňlandy. Meň günämi näme ýuwar? Diňe Isanyň gany ýuwar. Ýene näme şypa berip biler? Hiç zat ýuwmaz. Diňe Isaň gany ýuwar. Meni ýuwan nähili gymmat, ol deňizden güýçli. Hiç zat ýuwmaz. Diňe Isaň gany ýuwar. Bu aýdymyň sözleriniň hakykylygy kalbymyň çuňluklaryna çenli meni tolgundyrdy. Meniň ýaňaklarymdan gözýaş akdy. Men aňly-düşünjeli ýyllaryň hemmesine gaýtadan seretdim. Men Hudaýyň halas eden we goran günäkärdim. Ýogsam, men muňa mynasyp hem däldim. Indi şeýle boldy. Men hemme zady ýitirdim. Men indi Hudaýyň özüm üçin eden zatlary hakda gürrüň berip bilmeýärdim. Men Isa Mesih hakda şaýatlyk etmäge söz tapmaýardym. Indi men Hudaýyň özümi ýene Öz ýaragy ederine garaşyp bilerinmi? Men indi ol hakda gürlemezlik kararyna geldim. Meniň özümiň Hudaýyň hiç haçan hem göwnüm geçmez. Meniň üçin ol ret edip bolmajak hakykat bolupdy we şonuň ýalylygyna-da galýar. Ýöne Isa Mesihiň adyny tutmaga men eýýäm mynasyp däl. Men kellämi galdyranymda, başga bir tussagy gördüm. Awtofurgonda biz, tussag edilenler, iki sany ekenik, men we ol. Bu saçy syrylan, gaşynda ullakan halka bolan bir oglandy. Ol maňa seredip ýylgyrdy. Bu ýylgyryş maňa, Alada etme, dostum, sen hemme zady ýeňersiň diýýän ýaly boldy. Ol hiç zada düşünmedi. Meni türme biynjalyk etmeýärdi. Men islendik türmede-de gün görerin. Nikosiýadan soň, Wallingtondaky penitensiar bina maňa duranja bir kurort ýaly bolup göründi. Ýöne mende öz türmäm bardy. Gözenegiň aňyrsynda meniň utanç hem günä tarapyndan ezilen ynsabym bardy. Maňa entek hiç haçanam beýle erbet bolmandy. Wallingtondaky türme öňümdäki sekiz aýyň dowamynda meniň öýüm bolmalydy. Baran wagtyňda ädimleri formal zatlaryň hemmesini men örän asudalykda geçdim. Şahsy gözden geçiriş fotosurat, barmaklaryň yzlary, bu zatlaryň hemmesi agyr dörediji ýagdaýda tanyşdy. Bu ýerde, Wallingtongda, ýagtydy we hiç zadyň ysy ýokdy. Nikosiýanyň gazamatlary bilen deňär ýaly däldi. Men iki tussagyň kamerasyna düşdüm. Türmeçiler meni hemme zat bilen tanyşdyrýançalar, kameranyň eýeleri derrew olara özleriniň arzalaryny aýdyp we talaplaryny bildirip başladylar. Bu kamera däl-de hapa atylýan çukur diýip, biri sögünip başlady. Haçan bize telewizor goýarlar? Ýarym aý bundan ozal söz berdiler. Olaryň ikisem mende diňe ýigrenç döretdi. Olar belki özleri dynç alýandyrys öýtýändirler. Hawa, bu asla türme däl. Nikosiýa bilen deňeşdirilende, bu duranja bir çagalar bagydy. Bölümiň içinden geçenimde, tussaglaryň bilýard we stoluň üstündäki tennis oýnap oturanyny gördüm. Bu ýerde kompýuterler, telewizorlar we şertleriň hemmesem bardy. Men öz krowadyma çykdym. Krowat onçakly giň däldi. Ýöne bu ýerde, hiç bolmanda, düşek bilen ýorgan bardy. Onda-da, olar çäksiz arassady. Men Sara bilen Etan hakda pikir etmäge het edip bilmedim. Indi Sara meni ýigrenýändir. Oňa eden zadym üçin men özümi-de ýigrendim. Indi mende nähili är bolýarmyşyn? Mundan soň men nähili ata bolaýyn? Megerem, bu meniň oglum üçin bütin ömrüne tegmil bolar. Sara maňa her gün diýen ýaly hat ýazdy. Meniň Mukaddes Kitabym bilen başga-da, birnäçe kitaplary iberipdir. Hatlarynda ol meni ruhlandyrýardy. Ýöne men Saranyň özüniň bähbidi üçin onuň bilen duşmak islemeýärdim. Sara höküm boýunça ýerli haýyr-sahawat dükanynda işläp başlapdyr. Onuň ýeke özüne çaga bilen kyn düşýärdi. Şeýle-de bolsa, ol hiç haçan arz etmeýärdi. Ol Etin bilen wagtlaýynça ene-atasynyň ýanynda ýaşaýardy. Ýöne arzan jaý gözleýärdi. Ony tapmak aňsat iş däldi. Meniň türmede oturandygym sebäpli, döwlet oňa ýeke ene höküminde gowuja kömek puluny töleýärdi. Ýöne, şeýle-de bolsa, golaýdaky jaýlara onuň güýji ýetmeýärdi. Esksde ilkinji işlän ýyllarymdaky birnäçe maşgalalar ýadyma düşdi. Şonuň üçin oňa şolaryňky ýaly zat, haýsydyr bir çola ýerde iki adamlyk otag bolar öýdüp, gorkdum. Hepde yzyna hepde geçdi. Ýöne öz pikirime batyp oturan men hoş habary wagyz etmek hakda pikir hem etmedim. Meniň özümi göreldeli alyp barşym ýekelikde oturylýan kamera bilen sylaglanyldy. Indi men öňkülere garanyňda, rahatlykdan lezzet alýardym. Öňkülere garanyňda diýmegimiň sebäbi, Wallingtonda hiç haçan hem ümsümlik bolmaýardy. Adaty seksual ugurly bolmadyk adamlary bölüme goýberen günlerinde hemmesinden-de eýmenç bolýardy. Bu hepdede iki gezek bolýardy. Şol gün beýleki tussaglary gabap goýýardylar. Adaty seksual ugry bolmadyk tussaglary hemmeler ýigrenýärdiler. Olar çaga zorlaýjylardylar we ýaşy ýetmedikleri zorlaýjylardylar. Gabalan tussaglara bu zatlaryň hemmesi ýaramaýardy. Olaryň çykarýan seslerinden ýaňa gulaklarym gapylýardy. Tussaglar özleriniň azgynlara bolan ýigrenjini görkezmek üçin öz kameralarynyň gapylaryny takyrdatýardylar, çirkin gygyrýardylar we mümkin boldugyça köpräk goh tuzurýardylar. Wah, häzir maňa bu betnyşanlaryň birini ýekelikde duşuşmaga mümkinçilik bersediler, Leni öz aýasyna ýumrugy bilen urup aýtdy. Geçmişde men hakda hem şeýle diýýärdiler diýip, men aýtdym. Ýok-la, sen düýbünden bu kemakyllara meňzeş däl diýip, Leni elini gahar bilen howada aýlady. Meňzeş! Umuman-a men Leni bilen ylalaşýaryn. Men bu adamlar we öz oguljygym hakda pikir edenimde, tenim tisginip gitýärdi. Başga bir tarapdan, men we beýleki tussaglar şol betnyşanlardan gowumydyk? Munuň ýaly garaýyş bilen ylalaşmak aňsat däl. Ýöne men günä baradaky Mukaddes Kitap taglymatyny bilýärdim. Hemmeler günä edip, Hudaýyň şöhratyndan mahrum boldular. Şu ýerde çuw günäni ak köýnekdäki syýa damjasy bilen deňeşdiren Maýkl Raýtyň sözleri ýadyma düşdi, Syýanyň damjajygy kijijik, iň zelelsiz ýalan köýnekde kijijik tegmiljik galdyranda, köýnek eýýäm arassa hasaplanylmaýar, ol hapa bolýar. Şonuň ýaly köýnegi suwa atsaň, syýa onuň üstünde hapa tegmil bolup, akýar. Men öz kalbym hakda pikir etdim. Indi onuň ýüzünde ullakan gara tegmiller bardy ahyry. Kameranyň gözenekleriniň arasyndan seredip oturyşyma, pikirimde Kipriň türmesinde oturan wagtyma, şeýle hem Maýklyň nesihatlarynyň käbirlerine dolandym. Men onuň jümleleriniň birini ýadyma saldym, Dünýä hiç haçan hem günäniň hötdesinden gelip bilmez. Şonda ol duşuşyk otagyndaky tussaglar tarapa elini salgap goýberdi. Biz günäniň derejesini we ölçegini kesgitlemäge çalyşýarys we özümizden erbet hasaplaýan adamlarymyzy gabaýarys. Şonda Maýkl öňe eglip, indi beýle bir gaty gürlemändi. Öz-özüne has dogry bolup görünmek üçin jemgyýet özüniň betnyşanlygyny şunuň ýaly pudaklarda gizleýär. Toni, Ýöne Hudaý bir günäkär bilen beýleki günäkäriň arasynda hiç hili tapawut görmeýär, diýip, ol maňa öwüt beripdi. Hökümetiň we töweregimizdäki dünýäniň bize bir topbak hapa höküminde seretýänine şübhelenemok diýip, men onuň häsini berdim. Şeýle-de bolsa, biziň hemmämiz günäkärlerdiris. Birimiz beýlekimizden beterdiris. Hawa, Toni, Hudaýyň öňünde biz hut şunuň ýaly hem bolup durýarys. Biziň islendik birimiz hiç hili tapawutsyz jenaýatçy bolsak, bolmasak hem Hudaýyň nazarynda juda hapadyrys. Şonuň üçin hem Ondan daşlaşandyrys. Ýöne soň Isa geldimi? Sen esasy zada düşündiň diýip, Maýkl ýylgyrdy. Mesih Golgotada ölende, Ol bütin dünýäniň günäsini Öz üstüne aldy. Geçmişdäki, häzirki we geljekki günäniň bar agramyny göterdi. Isanyň diňe şu edermenliginiň kömegi bilen biz bagyşlama almaga umyt edip bilýäris. Bize öz günälerimiz üçin töleg tölemek ýa-da mynasyp bolan möhletimizi oturmak gerek däl. Isa hemmesi üçin töleg töledi. Maýklyň öz irland çalgyrtlygy bilen janygyp hem tolgunyp gürrüň bereni Maýklyň öz irland çalgyrtlygy bilen janygyp hem tolgunyp gürrüň bereni ýadymdady. Men ýylgyrdym. Hut şonuň üçin, bu gün sen hem, edil men ýaly azat adam, Toni diýip, ol ýylgyryp aýtdy. Ol meniň özüne düşünýändigimi bilýärdi. Şonda hemme zat beýik manydan doldurylan ýaly bolup göründi. Her neneň täsin bolsa-da, Kiprdäki türmede mesihi bolmaklyk, soň azatlykda mesihi bolmakdan aňsatdy. Şonda meniň bar islän zadym, ýakynlaryma Mesih hakda gürrüň bermek bolupdy. Beýle bolsa, hemme zat haçan üýtgedi? Bir gün men kameramda Mukaddes Kitaby okap otyrkam, ýanyma Darren Baurun uçup diýen ýaly geldi. Ol meniň bilen bile Wallingtona getirilen oglandy. Men şobada Mukaddes Kitaby ýassygyň astynda gizledim. Sen näme okaýarsyň? diýip, ol menden sorady. Aý, üýtgeşik zat däl-le diýip, men höwessiz jogap berdim. Men aýtmak islemedim. Daren meni krowadymda gowja oturyp, amatlyja ornaşdy. Üýtgeşik zat däl. Nämäni aňlatýar? Pornografiýamy? Ýa-da şoňa meňzeş bir zatmy? Ine, bu eýýäm meniň gaharymy etirdi. Aslynda-ha bu mukaddes kitap. Men ýöne bir mukaddes kitaby okap otyryn diýip, men ýeterlik derejede gödek jogap berdim. Mukaddes kitap? diýip, Daren tüýnürip aýtdy. Sen näme, dindarmy? Şol mesihileriň ýa-da olara kimler diýýärler-ä, şolaryň birimi? Ýok, sen dykgatyňa ýetirýärin, men eýýäm mesihi däl, men türmede otyryn. Bes et, dogan, hemmelerem ýalňyşlyk goýberýärler, ýöne muny maňa mydama ýatda saklamak gerekdi. Hawa, sen öz Mukaddes Kitabyňda näme okadyň? Gyzykly bir zat okadyňmy? Daren meniň üstüme soraglary bilen hüjüm etdi. Men öňkimden beter gaharlandym. Näme üçin ol meni günüme goýmaly dälmişin? Sen näme işiň bar? Men bu barada seniň bilen sakyrdaşmak islämok, düşündiňmi? Bolýar-la, gaharlanma. Men ýöne bir soraýdym. Başga zat etmedim-ä! diýip, ol ellerini ýokary galdyryp aýtdy. Şu ýerde oglanyň üstüne biderek gygyrandygyma düşündim. Bolýar diýip, men höwessiz gürledim. Men şu wagtjyk Ýahýanyň hoş habaryndan özümiň gowy görýän ýerimi, sekizinji babyň 36-njy aýadyny, özümi azat eden Isa hakda okadym. Meniň gürleýiş äheňim intägem nägile äheňdedi. Şonuň üçin Daren hemme zada gowy düşündi. Ol krowatdan turdy. Köşeşeniňden soň, stoluň üstündäki tennis oýnamaga gel, agam. Ol gitdi, men bolsa, lapykeçlik bilen ýumrugymy berk gysdym. Meniň imanym, ol hakda hiç kim bilen gürrüň etmek islemedim. Üç gün geçenden soň, Daren ýene meniň ýanyma myhmançylyga geldi. Indi ernini gulagyna çenli ýetirip, ýylgyryp, ol krowadymyň gyrasynda otyrdy. Hiç haçanam bilmersiň, agam, sen nämäniň gürrüňini etýärsiň diýip, men güldüm. Onuň mekir ýylgyryşy meni öjükdirdi. Mende ullakan kynçylyklar bolup geçdi. Özem, geçen gezek seniň ýanyňdan giden badyma, näme boldy? Men derrew doga edilýän otaga, Mukaddes Kitap üçin gitdim. Sen maňa Mukaddes Kitapda näme okanyňy gürrüň bermek islemediň. Şonuň üçin meniň özüm okasym geldi diýip, ol aýtdy. Men alkymymy sypalap, oňa ünsli seretdim. Görsene, ol indi näme aýdarka? Darren dowam etdirdi. Men ruhanydan özüme Mukaddes Kitap bermegini soradym. Ol bolsa, belki, men Mukaddes Kitapdan özüme çilim ýasanjakdyryn öýdendir. Ol elbetde maňa hiç zat bermedi. Ýöne ol aňry öwrülende, öz islän zadymy çekip aldym. Men ony jemperimiň aşagyna saldym. Ýöne seni tutdular diýme. Hawa, barladylar. Mukaddes Kitaby tapan wagtlary bolsa, 24 sagatlap karçere gabap goýdular. Baý-ba! Ýöne, gep olaryň hemmesini tapmandyklarynda, beýleki mukaddes kitaby men balagymyň içinde gizledim. Dareniň gözleri uçganaklady. Men gülmän bilmedim. Bolýar, indi karçerde meniň güýmenere zadym bardy diýip, ol sözüni dowam etdirdi. Men seniň gürrüň eden ýeriňi tapmak isledim. Ýöne nireden gözlemelidigine düýbünden düşünmedim. Men seniň kim hakda gürrüň bereniňi ýada saljak boldum. Ýakup hakdamy? Ýahýa hakdamy? Ýa-da Jek hakdamy? Men ozal Mukaddes Kitaby ýekeje gezegem elimde tutup görmändim ahyry. Ol ýer Ýahýanyň Hoş Habarynda, diýip, men ýuwaşja aýtdym. Indi özümem bilýärin, diýip, Darren öwüşgin atdy. Men diwaryň aňyrsyndaky goňşy kameradaky oglany kakyp çagyryp bildim. Eý, agam, sen Mukaddes Kitapda nämedir bir zada düşünýärsiňmi? Ol maňa, Hawa, men mesihi. Sen näme bilmek isleýärsiň? diýdi. Men oňa seniň maňa Isa hakda aýdanyňy, Onuň seni azat edişini gürrüň berdim. Ol hem, Ýahýanyň Hoş Habaryna seret diýdi. Men mazmuny dörüşdirip tapdym-da, şol Hoş Habary başyndan okap başladym. Men başga näme edeýin? Potologa tüýküreýinmi? diýip, Darren güldi. Başda men hiç zada düşünmedim. Toni, ilki Sözüň bolandygy, Sözüň Hudaý bolandygy baradaky biderek zatlaryň hemmesini okadym. Näildir bir bulamajarlyk, ýöne soň düşnükli bolup başlady. Isa suwy şeraba öwürdi. Ol ýerde bir aýal, samariýaly aýal, guýynyň ýanynda bardy. Ýöne Isanyň onuň şunça äriniň bolandygyny nireden bilendigi düşnüksizdi. Eýsem, bu gyzykly dälmi? Gyzykly. Näme bolman diýip, men arkaýyn ylalaşdym. Bu, dogrudanam gyzykly. Şeýdip men tutuş kitaby okadym. Seniň gürrüňiňi eden ýeriňi gözläp tapdym. Eger Ogul sizi azat etse, hakyky azat bolarsyňyz. Men okadym. Okadym-da, soň hem pikirlenip başladym. Darren meniň pikirimi diňlemek isleýän ýaly dymdy. Göwnüme bolmasa, dostum, men düşündim. Men dogrudanam, bu ýere düşündim. Men şol Isa hakda okadym we Oňa iman etdim. Öten agşam, hatda, Onuň bilen gürleşdimem. Näme, diýmek indi men mesihimi? Men doňan ýaly bolup, haýran galyp we tolgunyp otyrdym. Men Dareni kowjak bolup, mümkin bolan zatlaryň hemmesini etdim. Ýöne Hudaý, garşylyk görkezýändigime garamazdan, meni Özüniň ýaragy etmek isleýändigini görkezdi. Ol maňa edil, Indi sen peseldiň we ejizlediň, şonuň üçin Men seniň üstüň bilen Öz işimi edip bilýärin diýen ýaly boldy. Agam, sen aglaýarsyňmy? Dareniň sesi meniň pikirlerimi böldi. Men çygjaran gözlerimi howlukmaçlyk bilen süpürdim. Men hatda oňa näme diýjegimem bilmedim. Ýöne ol gürleşmek isleýärdi. Şeýdip, biz uzak wagtlap, agşam ýatyljak wagtyna çenli gürrüň etdik. Darren özi hakda gürrüň berdi. Ol ýetim eken. Ony bir maşgaladan beýleki birine beripdirler. Ol ulalanda bolsa, polisiýa bilen kynçylyklar başlanypdyr. Türme onuň üçin mähriban öýi bolupdyr. Ol bu ýerde birinji gezek oturanok eken. Bu gezek ony öz dost gyzynyň haýsydyr bir oglana gabanany üçin türmä salypdyrlar. Şonuň üçin ol eline çüýşe alyp, oglanyň kellesine urupdyr. Mundan soň, gyz meni terk etdi. Indi şol oglan bilen gezýärimkä diýýärin, diýip, Darren aýtdy. Gel, munuň üçin Hudaýa doga edeli, diýip, men teklip etdim. Darren gaty tolgundy. Meniň bilen bile doga etmek onuň üçin kyn işdi. Men nädip Hudaýa doga etmelidigini bilmeýärin diýip, ol aýtdy. Men kellämi egdim-de, mundan öň Darreniň özi bilen gepleşişim ýaly, Hudaý bilen gepleşip başladym. Mundan soň, Darren ikimiz köp günümizi bile geçirdik. Ol menden özi bilen bile Hudaýa doga etmegi ýygy-ýygydan soraýardy. Biz Mukaddes Kitaby öwrenip başladyk. Men Nikosiýadaky dostlarym bilen hem özümi şeýle alyp barýardym. Dareniň durmuşy ýönekeý däldi. Ol neşä garaşlydy. Türmede neşe tapmak kyn zat däldi. Türmede yzygiderli barlaglaryň geçirilýändigine, ekspress analizleriň edilýändigine, onuň netijesi položitel bolup, neşekeşleriň günä geçişlikden, öňünden boşadylmadan mahrum edilýändiklerine, hatda neşe ulanany üçin gaýtadan sud edilýändiklerine hem garamazdan, ony köpler ulanýardylar. Bu telim tussaglaryň ýaşaýyş obrazy bolupdy. Darren öz garaşlylygyndan, sözüň göni manysynda, ejir çekýärdi. Meň beýniňi guratýardy. Ol eýýäm on iki ýaşyndaka ony çekip başlapdyr. Indi hem depressiýadan we paranoýadan ejir çekýärdi. Men ony ynandyrdym, neşe getirýänlerden goradym we özi bilen bilelikde şypa almagy üçin Hudaýa doga etdim. Käwagt ol birnäçe hepdeläp, ynjalyk tapyp ýörýärdi. Bu onuň ägirt uly ýeten derejesi bolupdy. Men Darene elimde baryny edip, kömek bermäge çalyşýardym. Men Hudaý bilen bolmalysy ýaly gatnaşyklara gaýtaryp getiren adam şoldy ahyry. Onuň bilen gürleşenimde, men hoş habary gizläp saklamaga özümiň hakymyň ýokdugyna düşündim. Maňa öz üstüm bilen hereket etmegine Hudaý rugsat bermegi gerekdi. Mundan başga-da, men hemme zadyň öz wagtynda bolmalydygyna düşündim. Indi giň masştably wagyz etmek gerek däldi. Hiç hili özüne umyt baglama bolmaly däldi. Öz güýjüne hiç hili daýanma bolmaly däldi. Maňa dyza çöküp, Hudaýyň öňünde toba etmek gerekdi. Meniň doga ediş durmuşym çürt-kesik üýtgemelidi. Men ozal doga etmeklige bolmalysy ýaly üns bermändigime düşündim. Men mydama munuň ýaly gullugy ederden juda işlidim. Öz etýän dogalarym özüme Hudaýdan etýän talaplarymyň sanawyny we olaryň netijesine garaşmany ýatlatýardy. Her neneň täsin bolsa-da, Hudaý bu wagtyň tutuş dowamynda meniň saklanmagymy we ýöne bir Öz barlygynda bolmagymy isläpdir. Indi men özümi hemme zatdan-da köpräk nämä, öz wagtymy Hudaý bilen geçirip, Ony diňlemäge mätäç bolanyma düşündim. Howpsuz sakgal alynýan esbapdan lezwini alyp, kagyz hajyň şekilini kesip ýasadym. Onuň ýüzüne men çeşmeli, agaçly we otly dag peýzažynyň suratyny çekdim. Diş pastasynyň kömegi bilen men el işimi penjire aýnasyna ýelmedim. Meniň kameram birinji gatda ýerleşýärdi. Penjiresi-de tussaglaryň meşgullanýan ýeri bolan içki howla bakyp durdy. Men öz kameramy gaty arassa we tertipli saklaýardym. Bu hoş habary wagyz etmäniň sessiz hem ýönekeý usulydy. Men tussaglaryň hemmesi bilen paýlaşyp bilen zatlarymy paýlaşmaga wada berdim. Şonuň üçin olaryň her biri bilen aňry ýanym bilen açyk hem dostlukly gatnaşygy sakladym. Ýuwaş-ýuwaşdan adamlar maňa maslahat sorap, ýüz tutup başladylar. Özüm hakda tussaglara-da, garawullara-da, ýolbaşçylara-da gürrüň bermek aňsatdy. Meniň Ballingtona nädip düşendigimi bilenlerinde, köpler haýran galdylar. Ýolda bolan betbagtçylykly ýagdaýyň munuň ýaly höküm çykarmaga esas bolup gulluk edendigi olara düşnüksizdi. Meni köplenç günäsiz ejir çeken diýip atlandyrýardylar. Bu meniň, mesihidigime garamazdan, ýalňyşlyk goýbermäge ukyplydygymy boýun almagyma telim gezek mümkinçilik berdi. Meniň pikirimçe, bu ýer hut meniň ýerim, Hudaý maňa nobatdaky sapagy bermek üçin şu ýere gelmegime rugsat etdi, diýip, men aýtdym. Tizara meni ruhy çopan käwagt hem umyt satyjy, türmede neşe satyjy, sözüniň tersine, diýip atlandyrýardylar. Her gün howludaky 40 minutlyk ertirki maşklar wagtynda mende Mesih hakda şaýatlyk etmäne mümkinçiligim bardy. Bir gün Naýjel Piters deňime gelip ýöräp başlady. Ol adam öldüreni üçin otyrdy. Ol 35 ýaşlaryndaky gowuja syrynan kel adamdy. Ol hiç haçan hiç hili neşe, çilim çekmeýärdi-de, gündelik ylgawlaryň kömegi bilen özüni gowy saklaýardy. Onuň bilen men, howlukman, biri-birimize öz durmuşymyz hakda gürrüň berip ýörerdik. Men seniň beýlekiler ýaly däldigiňi gördüm. Beýlekileriň hemmesi özleriniň jenaýatlaryna guwanýarlar. Sen bolsa, meniň eşidişime görä, diňe Hudaý hakda gürrüň etýärsiň, diýip, ol aýtdy. Men onuň gürrüňine diňe ýylgyrdym. Bir-iki gün geçenden soň, men gimnastika zalyndan çykýan Naýjele duş geldim. Ondan der suw kimin akýardy. Ýeri, gowuja türgenleşdiňmi? diýip, men soradym. Dogrusyny aýtsam, men hemme zatdan ýadadym diýip, ol jogap berdi. Ol maňa gaty sussupes hem gaýgyly göründi. Men eýýäm 14 ýyldan bäri otyryn, Toni, ýöne hiç haçan hem burnumy sokmasyz ýere sokamok. Indi maňa bir seret, nämä öwrüldim. Naýjeli ýaňy-ýakynda başga bir türmeden Ballingtona geçiripdiler. Ol türmede bu ýerdäki ýaly režim berk däl eken. Şol ýerde ol hepdede bir gün işden azat bolma mynasyp bolýan eken. Ýöne bölümindäki neşekeşler sebäpli ondan mahrum bolupdyr. Olar bilen bir gije duşuşdym. Ine, bolany. Hemme ýeňillikleri ýitirdim. Ol wagt men duranja däldim. Şonuň üçin, ine, meni şu ýere geçirdiler. Möhletiň ahyryna çenli dynç alyşa hiç hili umyt ýok. Bu bolsa, ýene yzygiderli üç ýarym ýyl bu ýerden çykman ýörmegi aňlatýar, diýip, ol maňa aýtdy. Biz birazrak wagtlap ümsüm gitdik. Ol birden, düýbünden garaşylmadyk ýagdaýda sorag berdi. Eger hemme ýerde we ýanyňda şeýle zatlar bolýan bolsa, eýsem, dünýede Hudaýyň barlygymy şu? Men birazrak pikirlendim-de, oňa şeýle teklip etdim, Gel, men saňa bir tymsal gürrüň bereýin. Aý, bolýar, diňläýin. Bir gämi suwasty gaýalara baryp urulýar-da, çym-pytrak bolýar. Gämi heläkçiliginden soň, ýekeje adam diri galýar. Ol nähilidir bir ýol bilen ýaşalmaýan ada düşýär. Diňe şol ýerde ol adam özüni nähili çykgynsyz ýagdaýa düşendigini düşünýär. Şonda ol Hudaýa ýüreginden doga etýär. Ýöne hiç zat bolmaýar. Eger hiç hili Hudaý ýok bolsa, onda ol nämä garaşdyka? diýip, Naýjel meniň sözümi böldi. Soň ol erbet howadan goranmak üçin özüne kepbe gurýar, diýip, men sözümi dowam etdirdim. Bir gün ol iýmit gözlemäge gitýär. Dolanyp gelende bolsa, kepbesiniň ot alyp duranyny görýär. Günorta howa gaty yssy bolany üçin, üçekdäki gamyşlar aňsatlyk bilen ýanypdyr. Görgüli adam özüniň soňky umydynyň ýanyşyna seredip durupdyr. Şonda ol gaty erbet gaharlanypdyr. Ýeri, sen Hudaý, nädip şeýle bolmagyna ýol berip bildiň? diýip, göklere ýumrugyny görkezip, haýbat atypdyr. Şol gije ol gorkudan we sowukdan ýaňa sandyrap, agajyň astynda ýatypdyr. Ertir ir bilen onuň adamlaryň sesleri ukudan oýarypdyr. Ol hem haýran galyp, Siz meni nädip tapdyňyz? diýip soraýar. Biz tüsse signalyny gördük, diýip, olar hem jogap berýärler. Men gürrüňimi tamamlanymda, Naýjel diňe, Fu diýdi. Käwagt Hudaýyň söýgüsi bize ýigrenç bolup görünýär. Biz Onuň öz durmuşymyzda näme sebäpden gowy däl bir zadyň bolmagyna ýol berýändigine hemişe düşünip barmaýarys. Ine, menem özümiň bu türmä düşmegime Onuň näme üçin ýol berendigine düşünip bilmedim. Senem häzir öz artykmaçlyklaryňy näme üçin ýitirendigiňe düşünip bileňok. Ýöne meniň pikirimçe, seniň soňky umydyň, bu öz tüsse signalyňdyr. Şeýle bolmagy örän mümkindir, diýip, Neýjel aýtdy. Gulak as, diýip, men sözümi dowam etdirdim. Mukaddes Kitapda, Rimlere hatyň sekizinji babynyň 28-nji aýatynda biz ähli zatlaryň Hudaýyň söýýänleriň, Onuň maksadyna görä, çagyrylanlaryň bähbidi üçin birlikde işleýändigini bilýäris diýen sözler bar. Ýagny Hudaý söýýänleriň durmuşynda bolýan zatlaryň hemmesi özleriniň peýdasyna bolýar. Bu aýatdaky esasy söz, naýjel, ähli diýen sözdür. Bu sözde gowy zadam, erbet zadam, şol sanda seniň artykmaçlyklaryň hem gizlenendir. Eger sen Isa Mesihe iman etseň, onda hatda seniň şu ýagdaýyň ýaly ýagdaýda hem utulmarsyň. Oňa ýeňiliş höküminde garama. Şu ýagdaýlaryň içinde, edil häzir, Hudaý seniň bähbidiň üçin işleýär. Naýjel edil dikilen ýaly bolup galdy. Bu sözler onuň kalbyna täsir eden ýaly bolup göründi. Ol seni söýýär. Naýjel, ol seniň aladaňy, edil öz çagasynyň aladasyny edişi ýaly, etýär. Naýjel maňa seretdi. Tymsalyň üçin sag bol diýip, ol ýuwaşjadan meniň ýanymdan ugrady. Ertesi gün Naýjel içki howluda ýene meniň yzymdan ylgap ýetdi. Toni, seniň gürrüň beren tymsalyň hiç kellämden çykanok, diýip, ol söze başlady. Özüme hiç erk edip bilemok. Maňa öz Hudaýyň hakda ýene gürrüň bersene. Men oňa Mesih we Onuň Hoş Habary hakda gürrüň berdim. Ýöne diňe gutulyş hakda gürrüň berip goýmaly däldigimi gaty gowy bilýärdim. Men mesihilik durmuşynyň kynçylyklaryny diýseň gowy bilýärdim. Hudaý seni ezýetlerden halas etmeýär diýip, men Naýjele aýtdym. Ýöne hut ezýetler wagtynda Ol seni gowulaşdyryp bilýär. Adam gowy ýaşaýan wagtynda onuň Hudaýa nähili az bil baglaýandygyny men öz tejribämden bilýärin. Men bu sapagy uly kynçylyk bilen özleşdirdim. Naýjel, ýöne barybir men her gün özümi bu ýere getireni we şol hakykaty maňa öwredendigi üçin Hudaýa minnetdarlyk bildirýärin. Ýöne men özümde imanyň bardygyna şübhelenýärin. Tonni, şübhelenme, dostum diýip, men garşy çykdym. Ine, gulak as. Sen bu gün ertir bilen oýandyň. Sen dem aldyň. Sen, hatda özüň nämeden dem alýanyňy hakda pikirem etmeýärsiň. Biz howany görüp bilmeýäris. Neýjel ýylgyrdy. Menem dowam etdirdim. Sen oturyşda oturjak bolanyňda, eýsem, ony eliňe alyp, özüňi göterjek-götermejegini barlaýarsyňmy? Ýok, sen beýle etmeýärsiň. Indi Naýjel güldi. Ine, Hudaý hem şeýle diýip, men Neýjeliň gözüne seredip aýtdym. Ol şu ýerde, saňa diňe muňa ynanaýmak galýar. Neýjel menden gözüni aýryp, asmana ünsli seredip başlady. Bir gezek bir oglanjyk batbörek uçurýar. Ol gün howa dumanly eken. Onuň ýanyna babasy gelip, Sen bu ýerde näme işleýärsiň? diýip soraýar. Oglanjyk, Batbörek uçurýaryn diýip jogap berýär. Babasy ony gaharlandyrjak bolýar. Ýöne men hiç hili batbörek göremok. Oglanjyk başyny galdyranda, olam özüniň kagyz dostuny görmeýär. Ol birneme durýar-da, babasyna seredip, Hawa, sen dogry aýtýarsyň, batbörek görnenok. Ýöne ol anyk şol ýerde. Men onuň şol ýerdedigine ynanýaryn. Men sapagyň çekilip duranyny duýýaryn ahyry diýýär. Men öz ýoldaşym tarapa öwrüldim. Naýjel, eger sen Mesihe iman etseň, Onuň bilen şol baglanyşygy duýarsyň. Şol agşam men Naýjele hat ýazdym. Onda men gezelençde gürrüň beren zatlarymyň hemmesini gysgaça beýan etdim. Onuň üstüni Mukaddes Kitap aýatlary bilen ýetirdim we özüme kömek etjek ýerleri okamagy maslahat berdim. Meniň hatymy alanyndan köp wagt geçmäkä, ol Mesihe bolan berk, yranmaz imana eýe boldy. Men Ballingtondan boşanymdan soň, ony Çelmfordaky türmä geçirdiler. Men ony görmek üçin şu güne çenli-de ol ýere baryp durýaryn. Bölümdäki iň kejir hem yryp bolmajak tussaglar Balla bilen Fergýosondy. Ýöne tizara olaram biziň toparymyz bilen içki howluda gezelenç etdiler. Balla, Londonyň günorta, iň garyp etrapçasyndandy. Bu ýigit berk bedenlidi, eginleri gujurlydy, elleri güýçlüdi. Gapdaldan seretseň, onuň boýny ýok ýalydy. Agyr agramdaky boksçy, bolany şu. Azatlykda ol algylar almak boýunça agent bolup işläpdir. Türmede bolsa, gazaply jynparazlyk görkezeni üçin otyr. Onuň tutuş maşgalasy faşistik ideýa fanatiklik bilen berlendi. Ol ony ejesiniň süýdi bilen bilelikde endamyna siňdiren diýmek hem bolýar. Balla bilen hiç kim iş salyşmak islemeýärdi. Şonuň üçin oňa hiç kim azar bermeýärdi. Ýöne ondan hemmelere, aýratynam, garaýagyzlara we gatyşyk jynsly adamlaryň hemmesine azar etýärdi. Ine, meniň türme maglumatlarym hakdaky birnäçe bellikleri oňa aýtsa, onda onuň garaýagyzlara bolan nobatdaky faşistik gazabynyň öňüni alaryn diýip pikir eden türme gullukçylarynyň biri tapyldy. Bu gizlin maglumatdy, ýöne türme gullukçylary özleriniň bähbidi üçin onuň syzyp çykmagyna ýol beren gezekleri az bolmaýardy. Olar meniň kung-fu boýunça üç gezek dünýä çempiondygymy bilýärdiler we Interpolyň men baradaky maglumatlary olarda bardy. Onuň ady Ruhy çopan, ýöne ol ýigit bütin dünýä belli. Ol ýalaňaç eli bilen seniň boýnuňy edil jüýjäniň boýny ýaly edip towlap bilýär, diýip, şol türme gullukçysy Bala aýdypdyr. Bala meniň bilen gyzyklanypdyr. Görnüşine görä, meniň arassa ganly, akýagyzdygym baradaky maglumat oňa rahatlyk bermändir. Mundan başga-da, ol kung-fu hakda köpräk bilmek isläpdir. Meniň geçmişim baradaky myş-myşlar bütin türmä şobada ýaýrapdyr. Öz terjimehalymyň şu bölegini men ýaýratmagy gowy görmeýärdim. Ýöne özümiň hut göreşiji geçmişim özüme, ylaýta-da, balla ýaly kejir gyzmalara-da nähilidir bir hilli sylaşyk döretýärdi. Meniň pikirimçe, men ýaly adamyň iýmitini paýlaşýandygy, beýleki tussaglara hat ýazmaga kömek etýändigi, isleg bildirýän her bir adam bilen doga etýändigi olarda bilesigelijilik oýaran bolsa gerek. Seret, elbetde, men şol kung-fudan baş çykarýaryn diýip, Bally bir gün biz howluda gezelenç edip ýörkäk, maňa süýkendi-de, edil aýaklary hem elleri bilen urýan ýaly hereket etdi. Aý, näme, Budda maňa ýaraýar. Meniň juda bir dindar bolýanym üçin däl, ýöne seniň üçin onuň köp zat aňlatýandygyny men bilýärin. Meniň özüm hem munuň bilen buddizm ýa-da oňa näme diýýärler-ä, ýakyndan tanyşmak isleýärin. Ahyrsoňunda, hemmesi bir biderek gürrüň-laý. Men saklandym-da, onuň göni gözlerine seretdim. Hawa, sen esasy zady bildiň, dostum diýip, men pert jogap berdim. Bally birneme aladalandy. Seniň gürrüňini etýän zadyň, bu dini duman, ondan uly zat däl. Durşuna ýalňyşmaklyk dinden peýda ýokdur. Duranja ýalan. Köşeşdene, Tonni. Ýok, maňa gulak as. Tereziniň bir çanagynda Hudaýa bolan iman, beýlekisinde bütin dünýäniň dinleri. Men diňe ýeke-täk, Ýaradyjy Hudaýa we Onuň Ogly, Isa Mesihe ynanýaryn. Diňe Isa Özi hakda, Men ýol, hakykat we ýaşaýyşdyryn. Mensiz hiç kim Atanyň ýanyna baryp bilýän däldir diýip aýdyp bildi. Oho, diýseň tekepbir eşidilýär. Bu tekepbirlik däl-de, balla, hakykatdyr. Mukaddes Kitapda Korintoslylara ýazylan birinji hatyň sekizinji babynyň altynjy aýatynda biziň özümize hemme zady berýän ýekeje Ata Hudaýymyzyň we ýekeje Rebbimiziň bardygy barada ýazylypdyr. Balla, sen hakykat bilen jedelleşip ýa-da ony adamlaryň oýlap tapan zibil taglymaty bilen garyşdyryp ýoýup bilmersiň. Biz bile gitmegimizi dowam etdirdik. Birden Balla şeýle diýdi, Seniň üçin öz ynamyň, meniň üçin Miloul ýaly-da, sen nämäniň gürrüňini etýärsiň? Gulak as. Miloul iň gowy komanda, dogrumy? Ol ýeke-täk hem gaýtalanmazdyr. Beýlekiler bolsa, aý, bolgusyzlyk. Dowam ediber. Munuň seni nirä alyp barýandygyny bilmek gyzykly zat diýip, men aýtdym. Seni alyp barýan ýerine, Tonni, sen düşündiňmi? Seniň üçin bu imanyň we seniň Isaň, meniň üçin bolsa, Milloul futbol klubudyr. Men onuň bilen wagtymy biderek geçirendirin diýip pikir etdim. Ýöne onuň bilen gürleşdim. Ýok, ýok, sen hiç zada düşünmediň. Nämä düşünmedim? Isa meniň üçin güýmenje we bähbitli işjagaz däl. Men Isa bilen seniň futbola gyzyşyň ýaly, kimdir biriniň küştde ýa-da bal tansy bilen gyzyşy ýaly gyzykýan diýmek bolmaz. Öwrümlerde seresap bol, agam. Gulak as. Isa meniň üçin hemme zat. Ol diňe iň gowy dost däl, ol meniň durmuşymyň özenidir. Ol ýaşaýşyň özüdir. Sen muny kabul edibem, etmänem bilersiň. Bu seniň işiň. Ýöne bu şeýle. Men asmanyň mawydygyna, agaçlaryň bolsa, ýaşyldygyna ynanyşym ýaly, ynanýaryn. Munuň tersine bolan zada meni hiç kim ynandyryp bilmez. Ýöne men beýlekileriňem hemmesiniň muny bilmegini isleýärin. Bu ölüm we ýaşaýyş meselesidir. Görýän welin, sen gowy görýän atjagazyňa münüpsiň. Sen muňa şeýle ynanýarsyň diýeli. Ýöne bu seniň ynamyň. Diňe meniň däl-de, eýsem, iman ädimini äden we özleri üçin hakykaty açan millionlarça adamlaryň hem ynamy. Hawa, ýöne men olaryň biri däl. Bolýar, aýdaly sen klubda otyrsyň. Töweregiňde-de dostlaryň bar. Siziň hemmäňiz bilelikde ajaýyp futbol oýnuna seretýärsiňiz. Emin azat urgyny belleýär. Ýöne saňa gyssagly hajathana gitmek gerek. Sen gitýärsiň. Şol wagt hem urgy, siziň derwebagyňyz hem pökgini tutýar. Sen yzyňa ylgap gelýärsiň. Dostlaryň bolsa, aşa göçgünli, dälirän ýaly gygyrýarlar. Olar şol urgy bilen derwezebanyň böküşini gördüler. Bu iň gowy epizod. Munuň ýaly zady sen hiç haçan görmändiň. Derwezeban öz komandasyny halas etdi. Sen şunuň ýaly tomaşany sypdyranyňa şok ýagdaýyňda, sen muňa şübhelenersiňmi? Elbetde ýok. Sen muny görmedik bolsaň-da, oňa ynanýarsyň. Sen ynanýarsyň, sebäbi dostlaryň bu barada aýtman bilmeýärler. Sen bu ýerde ýokduň. Şeýdip, sen ähli döwürlerdäkiden we halklardakydan gowy bolan futbol epizodyny, derwezebanyň öz komandasyny halas edenini sypdyrdyň. Ýöne beýlekiler gördüler, şonuň üçin ynanýarsyň. Indi düşnükli. Men öz gözüm bilen görmedik zadym, onuň ýalandygyny aňlatmaýar. Sen Isanyň bardygyny, men ony görmesem-de, munuň şeýledigini aýtýarsyň. Dogry. Men saňa Isa haçda seniň üçin we meniň üçin ölende, bize halas bolmany sowgat edendigini aýtýaryn. Bir adam maňa bu hakda gürrüň berende, men muňa ynandym. Indi men Isanyň halas etýändigine ynanýaryn. Muňa özüm göz ýetirip gördüm. Men ömrümiň ahyryna çenli bu halas bolma şatlanmagymy bes etdirmerin. Meniň entegem saýlanylýan ýerde oturandygymy aýtjak bolýarmyň? Ýok, balla, men saňa Isa hakda gürrüň berenimde, sen ol ýerden çykdyň. Indi saňa satyjynyň ýanyna baryp, mugt piwo almak gerek. Ine, bu başga gürrüň. Ahyrsoňy sen adam ýaly gürläp başladyň. Hawa, saňa ol ýerde eýýäm bir bulgur piwo taýýarlap goýdular, diýip, men ýylgyryp aýtdym. Balla maňa düşündi. Mundan soň bizde şuňa meňzeş gürrüňleriň ençesi boldy. Şondan bäri men ajaýyp günleriň birinde onuň hakykaty tapmagyny sorap, entegem onuň üçin doga etýärin. Fergýuson hem edil şunuň ýaly gaty hoz Fergýuson hem edil şunuň ýaly gaty hoz bolupdy. Garýagyz ýigit häkimiýet ugrundaky göreşde Balanyň garşydaşydy. Ol iýmit bölüminde işleýärdi. Bir gün ol hem meniň ýanyma geldi. Eý, Tonni, men seniň mesihi bolmagyň mümkindigini eşitdim. Men onuň özümi aýagy bilen depmekçi bolýan bolmaýandygyna düşünjek bolup, saklandym. Urgyny nädip çalasynlyk bilen yza gaýtarmaly? Hawa, ol şonuň ýalymyka diýýärin. Men öz gorkymy görkezmeklige çalşyp aýtdym. Onuň hereketi birazrak meni haýran galdyrdy. Ýaňyja meniň aýalym öldi diýip, ol aýtdy. Men şo bada içki taýdan taýýarlandym. Şeýlelikde, ol bar gaharyny meniň başymdan indirjek bolýar. Bir, iki, üç sekunt geçdi. Men onuň eliniň öz egnime goýlanyny duýdum. Onuň üçin doga edermiň? diýip, ol sorady. Men özüme tiz gelmedim. Elbetde, men onuň üçin doga ederin, ýöne men seniň üçinem hem Hudaýa doga etjek. Sebäbi ol seni diri galdyrdy ahyry. Biz gürleşip otyrdyk. Ol maňa özüniň nämeden gorkýandygyny we çagajyklaryna näme boljagynyň aladasyny etýändigini aýdyp, içini dökdi. Meniň bar edip bilen zadym, onuň bilen doga etmekdi. Ol hem muny minnetdarlyk bilen kabul etdi. Bu wakadan soň, Fergýuson özi iýmit bölüminde nobatçylyk edende, her gezek şol bir bolşunda, maňa pyrtykal we puding görnüşinde goşmaça iýmit getirdi. Ähli tussaglaryň etjek bolup jyrjaşýan işi gyzyl daňyly işdi. Olara hepdede bäş funta çenli pul töleýärdiler. Gyzyl daňylara bölümiň çäklerinden daşarda territoriýany süpürmegi ynanýardylar. Olar gözegçisiz gitýärdiler we gaýdyp gelýärdiler. Şeýle-de bolsa, başlyklar bu işe tussaglary bellänlerinde iňňän seresap bolýardylar. Türmäni perimetr boýunça beýik diwar gurşap durdy. Ýöne islenilse we fiziki ukyp bar bolsa, ony üýtgeşik bir kynçylyksyz geçip bolýardy. Meniň üçin bu iş Hudaýyň beren sowgadydy. Bu işi aňsat hem arassa diýip atlandyryp bolmaýardy. Ýöne arassa howada ýeke işlemekden uly lezzet alýardym. Her gün sübsäniň we hapa atyjynyň kömegi bilen men diňe öz bellenilen ýerimden 20 sany uly halta çenli hapa ýygnaýardym. Wallington W derejesindäki penitensiar pudagy degişlidi. Başgaça aýtsak, bu berk režimli türmedi. Ýöne adamlaryň bu ýerde islän zatlarynyň alýandyklary haýran galdyryjydy. Türme bölümi penjireleri howla tarap bakyp duran iki gatly jaýdy. Penjirelerden tussaglar bir gezek ulanylýan şprisleri, prezerwatiwleri, çüýrän miweleri, çüýşeleri, gazetleri oklaýardylar. Olaryň täretlerini oklaýan wagtlaram az bolmaýardy. Meniň artykmaçlyklaryma göripçilik etýänler hem tapylýardy. Köplenç penjireden meniň üstüme göripçilik etýänleriň ellerine ilen zatlaryň hemmesi çüýşeden başlap, pyrtykala çenli, jorap ýuwulan, kir suwa çenli bary ýagýardy. Käwagt hem gyzgyn gaýnan suw guýulýardy. Bu oklardan gaçyp gutulmak kyndy. Şonuň üçin men işlän wagtymda mydama Hudaýa doga etýärdim. Wagtyň geçmegi bilen men aşaky gatdaky kameralarda bolýan tussaglaryň köpüsi bilen tanyşdym. Tizara hem men eýýäm olaryň her birine haýsy hem bolsa bir görnüşde Hudaý hakda wagyz edip başladym. Kameralaryň birine iki sany polýak Anjeý bilen bölek otyrdy. Olar ussat ogrulardylar, zalymdylar we gödekdiler. Olaryň ikisem uzak möhletlik otyrdylar. Olaryň biri iňlisçäni çalaja gürleýärdi. Ýöne onuň bilen gepleşäýmek aňsat däldi. Bir gün agşam men ýönekeý iňlis dilinde hoş habary düşündirmek üçin polýaklara hat ýazmaga oturdym. Şonda men polýaklara düşnükli bolýar diýip, käbir grek sözlerini ulandym. Birnäçe gün geçenden soň, olaryň penjiresiniň öňüni süpürip ýörkäm, meni Anjeý çagyrdy. Toni, hatyň üçin sag bol. Ýöne bize onçakly düşnükli däl diýip, ol tolgunyp gürledi. Sen näme polýak dilini bilýärsiňmi? Näme? diýip, men haýran galyp soradym. Aý, seniň hatyň ajaýyp polýak dili diýip, Anjeý ýylgyrdy. Meniň dostum, bu ýerdäkileriň hemmesine düşündi. Köp sag bol. Men aljyradym. Polýak dilinde ýekeje sözem men bilemokdym ahyry. Bu mümkin däl. Men iňlis hem grek dillerinde ýazdym, diýip, men aýtdym. Anjeý tolgunýan ýaly göründi. Ol polýak dilinde bir zatlar hüňürdäp, penjireden aýryldy. Penjirede bölek peýda boldy. Ol eline haty alyp durşuna, maňa salam berdi. Hawa, hawa, gowy polýak dili. Ine, ol ernini gulagyna çenli ýetirip ýylgyryp, şuny aýdyp bildi. Bu ýerde men gudratyň bolandygyna düşündim. Hudaý bu ýerde-de hereket edipdir. Men oňa öwgi hem şöhrat aýtdym we doga edip, işimi dowam etdirdim. Süpürip bolanymdan soň, men özümi içeri, baş bölüme salmaklary üçin jaňa basdym. Garawullar meni az ýatdan çykarmaýardylar. Şeýle etmek bilen olaryň maňa otuň üstünde-de oturyp, Mukaddes Kitaby okamaga ýa-da türmäni gurşap oturan ýaşyl depelere guwanmaga wagt berýändiklerine düşündim. Bir gezek ýokarky gatdaky kameradan ses geldi. Eý, ruhy çopan, Isa öldi, bilýärsiňmi? Men derrew üşereldim. Bu tussagdan men öňem paýymy alypdym. Ol meniň üstüme çüýşe oklap, agzyna gelenini aýdyp sögünipdi. Ýöne men ony hiç haçan görmändim. Men onuň kellesine urmak bolýan ýaly, instinktiw taýdan pile ýapyşdym. Ýöne wagtymda aklyma aýlanyp, meniň deregime Isa bolan bolsa, näme etjekdigi hakda pikirlenip, oňa üns bermezligi makul bildim. Ýöne ol welin, hiç köşeşip bilmedi. Ol özüni haýasyz alyp bardy-da, dälirän ýaly güldi. Muňa näme hem bolsa bir zat etmelidi. Meni gahar bogup barýardy. Ýöne men berk karara gelipdim. Ýok, sen düýbünde bimamla diýip, men mümkin boldugyça asuda gepledim. Isa diri, men muny bilýärin, sebäbi ol meniň ýüregimde ýaşaýar. Şeýle bolany üçin men seni bagyşlaýaryn. Goý, Hudaý saňa ak pata bersin. Bir pursatlyk ümsümlik höküm sürdi. Munuň yzynda näme boljakdygy maňa düşnükli boldy. Men saklandym-da, başymy egip, ýatdan ikinji mezmury aýdyp başladym. Men ölüm kölegesi deresinden ýöresem-de, ýamanlykdan gorkmaýaryn. Çünki Seniň meniň bilensiň, Seň hasaň, Seniň taýagyň maňa göwünlik berýär. Gyzgyn gaýnag suw ýokarky gatdan meniň üstüme döküldi. Men duran ýerimde doňup galdym. Meniň köýnegimden bug göterildi. Ýöne näme üçindir, suw maňa gyzgyn görünmedi. Gaýtam, birazajyk sowugrak göründi. Hiç hili ýanyk bolmady. Men birazajyk düşünmän durdum. Soň hem göwnüme degeni çagyrdym. Eý, sen, penjiräniň öňüne gel! Muňa jogap edip, ýigrenji gülki eşidildi. Näme, gorkduňmy? diýip, men gygyrdym. Ümsümlik. Näme etmeli? Ony ýene çagyrmaly boldy. Sen kim bolsaňam, meniň adam satýan däldigimi bilmegiňi isleýärin. Seni satmaýaryn. Men hatda seni gözlemerinem. Eger men mesihi bolmadyk bolsam, beýniňi çogdurardym. Ýöne şunuň üçin Isany gaty gowy görýärin. Men bu ýerde öz günäm üçin otyryn. Muňa men örän utanýaryn. Ýokardan sesem çykmady. Men dowam etdirdim. Men seniň bir zady bilmegiňi isleýärin. Seni Isa Mesihiň ady bilen bagyşlaýaryn. Hudaý saňa ak pata bersin. Bolan zatlaryň hemmesini köp adamlar eşidip hem görüp bilýärdiler. Onuň temmisini ber, Toni diýip, maňa maslahat berdiler. Suwuň nireden guýlanyny aýtsaň, bolýar, biz ony gözläp taparys. Ýok, men beýle etjek däl diýip, men jogap berdim. Hemmeler men aklymdan azaşypdyryn öýtdüler. Men bölüme dolanyp gelenimde, garawullar bolan zat hakda bilýärdiler. Onuň kimdigini bize aýt, Toni. Biz edilmeli zatlaryň hemmesini ederis diýip, olar söz berdiler. Ýok, men ony satjak däl. Men oňa söz berdim. Ýöne ony jezasyz galdyrmak bolmaýar, diýip, maňa garşy çykdylar. Garawullaryň biri meniň elimden tutup, arkaýynlyk bilen düşündirip başlady, Gulak as, biz hemme zada gözümizi ýumýarys. Ýokary bar-da, oňa mynasyp bolan zadyňy ber. Biz bolsa, bir-iki minutdan soň baryp, özümiziňkini onuň üstüne goýarys. Meniň beýle edip bilmeýändigimi bilýärsiňiz. Indi men başga ýol bilen barýaryn, diýip, men aýtdym. Garawullar aňk bolup galdylar. Men düşündirmäge çalyşdym. Bilýärsiňizmi, men ol adamy bagyşlamak isleýärin. Bagyşlama güýji azatlyk berýär. Bagyşlama ar almakdan ýokarydyr. Men olara gadymy ýehudy däbi, ýagny ýubileý ýylynda hanlaryň we patyşalaryň tussaglary boşadandyklary, salgytlaryň hemmesini ýatyrandyklary hakda gürrüň berdim. Isa Mesihe iman etmeklik, diýmek, şonuň ýaly azat bolmany almakdyr. Bu edil şonuň ýaly ýubileý ýylydyr. Dabaranyň we şatlygyň şatlykly wagtydyr. Bagyşlama, adamlaryň ýüreklerine hakyky azatlygy we bagt getirýär. Munuň tersine, ýigrenç ömürlik türmä salýar. Men, ol adam kim bolanda-da, ony bagyşlamaga borçludyryn. Garawullar biri-birlerine seretdiler-de, eginlerini gysdylar. Olaryň biri meniň arkama kakdy. Sen menden gowy, ruhy çopan diýip, ol ýylgyrdy. Şeýdip, men şol adamdan ar almadym. Ýöne soňrak, meniň aşaky gatdaky dostlarym gaýnagyň meniň üstüme nireden dökülenini bilendikleri maňa gelip ýetdi. Mümkinçilik bolan badyna, olar ýokary çykypdyrlar-da, onuň bilen özleriçe düşünişipdirler. Şondan soň, meniň ol adam bilen kynçylygym bolmady. Kynçylygym bolmady. Kynçylygym bolmady. Kynçylygym bolmady. Kynçylygym bolmady. Kynçylygym. On altynjy bap. Duşuşyklar ýeri dileg edilýän ýerdi. Tussaglar ol ýere barýardylar. Sebäbi olar üçin bu özleriniň kameralaryndan çykma mümkinçiligidi. Anglikan ybadathanasynyň ruhanasy hoş habary wagyz etmejek bolup, jan edip duranokdy. Ol türmede eýýäm köp ýyllardan bäri işläp gelýärdi. Şol sebäpden hem, işi onuň üçin aňry ýany bilen içgysgynçdy. Her gün agşam ol daşky dünýä gaýdyp barýardy. Ýöne kamera salnanlaryň islendik biri ýaly ýesirdi. Meniň Mesih hakdaky wagyzlarym, elbetde, onuň gaharyny getirýärdi. Ýöne ol muňa päsgel bermeýärdi. Tussaglaryň Hudaýa iman etmedik ýekeje hepdesem bolmaýardy. Biz Hudaýa doga edilýän ýerde yzygiderli ýygnanyşyp, gürleşip, Mukaddes Kitap okap we doga edip başladyk. Biziň ýygnanyşyklarymyzda mydama bilesigelijiler bolýardy. Käbirleri soňy bilen biziň türme ýygnanyşygymyza goşuldy. Gelşiklije Bisleý diýen ýaş ýigit, solgun ýüzli, mekir gözli, neşekeş şolaryň biridi. Ol akyl ýetireli bäri, ýaşaýan ömrüniň aglaba bölegini türmede geçiripdi. Men ol ýerde, Azatlykda nämeleri görmedim, diýip, bir gezek ol maňa ynançly gürrüňdeşlikleriniň birinde aýtdy. Her gezek, öz möhleti gutarjak wagty, ol nähilidir bir zatjagaz, onda-da täze möhleti almak üçin erbet zat etýär. Bu ýeri, meniň öýüm, Azatlykda kyn bolýar. Men ol ýerde hiç kime gerek däl. Diňe aladalar bar. Hasap boýunça tölegiňi töle. Ýaşar ýaly ýer tap. Bu maňa gerekmi? Men bu ýerde az bolanda, üç gezek iýmit alýaryn. Mundan başga-da, Dostlarym ýanymda. Gelşikli Bisleý ýalylar köpdi. Özem gaty köpdi. Mysal üçin, Tolgun lakamly ýene bir tussag bardy. Tolgun mydama Hudaýa doga edilýän ýeriň ýanynda kaňkap ýörýärdi. Azatlykdaka, ol milli gahryman hökümindäki şöhratdan peýdalanýardy. Nädip peýdalanmasyn? Gazetleriň hemmesinde ol hakda makalalar we öz suratlary çap edilýärdi, ahyry. Bu zatlaryň hemmesi onuň töwerekdäki gurşawyň arassaçylygy ugrundaky köşeşmezek janypkeşligi üçin bolupdy. Gözelligiň aňyrsynda bolsa, ol adaty şowsuz adam boldy. Wallingtongda agaçlary we örüleri saklamagyň aladasyny az adam etýärdi. Solgun butparazlyk bilen yhlasly gyzyklanýardy. Şol sebäpden hem, doga edilen ýerde özüniň aýal ruhanysy bilen ýygy-ýygydan duşýardy. Ol aýal ruhany erkek ruhany bilen näz-kereşme edişýärdi. Ruhany hem oňa ýekşenbe günlerinde Anglikan ybadathanasynyň däbi boýunça gulluk geçirmäge tiz-tizden rugsat berýärdi. Bu meniň gaty gaharymy getirýärdi. Ýöne men diňe Hudaýa doga edip bilýärdim. Bu işe, dogrudanam, Hudaý goşuldy. Haýsy sebäbe görädigini bilemok welin, aýal ruhana Solgun bilen duşuşmaga gadagan etdiler. Bir gezek meniň kamerama Solgun kürsäp girdi. Ol meni bilgeşleýin itip, Eý, men sen we seniň sektanlyk patrakyň hakda eşitdim. Meniň joramy sen sebäpli kowdular. Dur bakaly, sen almytyňy alarsyň. Men onuň elini egnimden çalasynlyk bilen aýryp zyňdym. Ol menden uzyndy. Şonuň üçin men dik duranymda, meniň gözlerim onuň burnunyň ýanynda durdy. Indi meni diňle, niýetiňe düwen zadyňy et. Eger edil şu wagt etseň, men saňa arkamy öwrüp durjak, senem meni urup bilersiň, diýip, men onuň ýüzüne seredip, dişimi gysyp aýtdym. Ýöne bilip goý, sen näme etseňem, men seni bagyşlajak. Men seni Isa Mesihiň ady bilen söýýärin. Men saňa hiç hili ýamanlyk islämok. Sen bolsa, islän zadyňy et. Tolgun meni gözi bilen iýäýjek bolup dymdy. Indiki minutda näme boljagyny biziň hijimizem bilmeýärdik. Ahyrsoňy Solgun sögünip çykyp gitdi. Mundan alty aý geçdi. Maňa tizara azatlyga çykjakdygymy aýtdylar. Men öňümde özüme nämäniň garaşýanyny bilmeýärdim. Ýöne Hudaý bu ýerde maňa telim ajaýyp sapagy berdi. Indi men başga adam bolupdym. Sara-da ruhy taýdan berkedi. Ol Hudaýa köpräk ynanyp başlady we edil men ýaly, wagtynyň köp bölegini Hudaýa doga edip geçirdi. Saranyň we Etanyň durmuşy aňsat bolmady, ýöne onuň Isanyň söýgüsi hakda nähili gyzgynlyk bilen gürrüň berenini eşidenimde, ýüregim janlandy. Men azatlyga çykjak wagtyma, ýagny 2002-nji ýylyň on ikinji fewralyna çenli men birazajyk pul ýygnadym. Gitjek wagtym men köp aýlaryň dowamynda bile oturan oglanlaryma sowgat etmek isledim. Men hemişe gelýänleriň we täze gelenleriň oturan ýeri bolan Hudaýa doga edilen ýere bardym. Sumkamda näme bar? Ruhy çopan, diýip maňa bu lakamy beren Sem Pol sorady. Menem öz gezegimde ony, Hagrid, diýip atlandyryp başladym. Men sumkamy agdardym-da, stoluň üstüne Mars şokolad batonçiklerini dökdüm. Eger bir sanydan alsaňyz, onda hemmäňize ýetýär diýip, umumy sesden we gülküden gatyrak aýtmaga çalyşdym. Şokolad tussaglaryň Ylaýta-da, türmede çilime berilýän puluň hemmesinden mahrum bolanlaryň arasynda uly meşhurlykdan peýdalanýardy. Gulak asyň, ýigitler, bu gün men bu ýere soňky gezek gelýärin. Siziň bilşiňiz ýaly, men çilim çekemok. Şonuň üçin size nähilidir bir ýakymly zat etmek üçin birazajyk pul tygşytlamak maňa başartdy. Şunuň bilen men size, Hudaý size ak pata bersin diýmek isleýärin. Men hiç kimiň göwnüne degilmändigine, hemmeleriň şokolad alandyklaryna göz ýetirjek bolup, jaýyň içine aýlandym. Men bu ýerde Solgunyň hem bardygyny görüp begendim. Ol çalaja çekinýän ýaly bolup görünýärdi. Mesihilik adaty boýunça biz ýerimizden turup, bir-birimize ak pata berdik. Rebbimiz Isa Mesihiň merhemeti, Ata Hudaýyň söýgüsi we Mukaddes Ruhuň gatnaşygy biziň hemmämiz bilen. Omyn. Biziň hemmämiz entek dik durkak, men hemmelere göz aýladym. Bu ýerde soňky aýlaryň dowamynda düýpgöter özgeren tussaglar bardy. Töweregiň içinde Solgun hem bardy. Ol biziň bilen Hudaýa doga etmedi, ýöne ýylgyryp durdy. Soň ol elimi gysyp, hoşlaşmak üçin meniň ýanyma geldi. Hemme zat gowy, agam diýip, ol aýtdy. Goý, Hudaý saňa ak pata bersin diýip, Men onuň elini gysyp aýtdym. Azatlyga çykanymdan soň, men Solguna we beýleki ençeme adamlara hat ýazmagymy dowam etdirdim. Muňa jogap edip, birgiden hat gelýärdi. Şonuň üçin bu indi meniň gullugym bolupdy. Men Balingtongdaky köp tussaglary ruhy taýdan galdyrýaryn we ruhlandyrýaryn. Kim seýýäm azatlyga çykdy. Kimsi başga türmä geçirildi. Ýöne men mümkinçilik boldugyça, hemmesiniň ýanyna barmaga çalyşýaryn. Wallingtondaky türmäniň geçen alty aýda üýtgedip bilen adamlaryň içinde menden köp üýtgäni bolmasa gerek. Şol pajygaly ýagdaýdan soňky geçen tutuş ýoluma tarap yzyma nazar aýlamda, Hudaýyň maňa ruhy çöllügi geçmäge ýol berendigine düşündim. Ol diňe şol ýerde mende etmesi zerur bolan işi geçirip bildi ahyry. Ol diňe şol ýerde meniň özüme umyt baglamama we artykmaç okdurylmama garşy durup bildi. Diňe şol ýerde ol meni dyza çökerip, pesgöwünliligi öwredip bildi. Mukaddes Ýazgyny öwrenenimde, men Hudaýyň saýlan köp adamlarynyň ruhy çöllükde synagdan geçendigine düşündim. Käbirlerini Hudaý hakyky çöllükden geçirdi. Musa bilen Ysraýyl ogullary gulçulykdan täsinlik, gudrat arkaly halas bolanlaryndan soň, çölde 40 ýylyny geçirdiler. Men olaryň taryhyny Kanun taglymaty kitabynyň sekizinji babynda okadym we şu esasy aýady belledim. Hudaýyňyz Rebbiň 40 ýyllap şu çölden sizi alyp gelen uzak ýoluny unutmaň. Ol siziň ýüregiňizde näme bardygyny, Onuň buýruklaryny ýerine ýetirýändigiňizi ýa-da ýerine ýetirmeýändigiňizi bilmek üçin, sizi Özüne boýun egdirip synaga saldy. Men ysraýyl ogullarynyň hem, edil men ýaly, yzyny üzmän günä edendiklerine düşündim. Olar Hudaýyň beýik hem kuwwatly işlerini gören bolsalar-da, Onuň parzlaryny bozdular. Şeýle-de bolsa, Hudaý olary söýdi. Men onuň yzyny okanymda, Hudaýyň olara suw, iýmit we könelmeýän geýim hem köwüş berendigini gördüm. Hudaýda bu gozgalaňçy halk babatda öz maksady bardy. Ahyrynda, Ol olar bilen hatda gürleşdem. Şeýdip, ysraýyl halky täze açyş, on tabşyrygy aldylar. Mukaddes Kitabyň sahypalaryny agdaryşdyrmak bilen, özüm üçin iň wajyp wakalaryň çöllük ýerlerde bolup geçendiginiň üstüni açdym. Men Mukaddes Ýazgyny başyndan aýagyna çenli öwrendim. Şonda çöli aňlatýan ýewreý sözleriniň biriniň Hudaýyň gürleýän ýeri hökmünde terjime edilýändigine haýran galdym. Men Hudaý çuňdan çuň tanamak isledim. Men Ýahýa çokundyryjyny çölde gygyrýanyň sesi diýip atlandyrýandyklaryny bildim. Bu beýik pygamberiň häsiýetini öwrenenimde, özüm üçin köp zadyň üstüni açdym. Men Hudaýyň özümi nähili adam hökmünde görmek isleýändigini düşündim. Ýahýa pygamberiň gullugy, adam ölçegleri bilen aýdaňda, juda üstünlikli bolupdy. Köpler onuň wagyzlaryny ýüreklerine ýakyn kabul edip, suwda çokundyrylmak üçin nobata durdular. Men Ýahýa çokundyryja meňzeş hoş habarçy bolmak isledim. Ýahýa öz wagyzlarynyň merkeziniň özi bolup durýandygyna düşündi. Ol öňden iberilen adam bolmalydy, geljek Mesihiň ýoluny taýýarlamalydy. Ýahýanyň hoş habaryny okanymda, üçünji babyň otuzynjy aýatynda Ýahýa çokundyryjynyň Isa hakda, Ol ulalmaly, men kiçelmeli diýen sözleri belledim. Mukaddes Ýazgynyň bu ýeri hakda köp oýlandygymça-da, guwanjym artdy. Hatda Isanyň hem Mukaddes Ruh tarapyndan çöle alnyp gidileni men okadym. Ol şol ýerde 40 günläp bolupdyr we üç gezek ony şeýtan synaga salypdyr. Köp Mukaddes Kitap gahrymanlaryndan tapawutlylykda, Isa öz Atasyna tabynlykda galypdyr. Ol bu dünýäniň ähli synaglaryna döz geldi. Isa öýkünmek üçin iň gowy nusgadyr diýen netijä geldim. Men Ballingtonyň özüme Mukaddes Kitaby öwrenmäge we Isa Mesihi tanamaga beren wagtyny höwes bilen ýatlaýardym. Çölde şeýtanyň synaglaryna garşy göreşeňde, Isa pesgöwünligiň kämil nusgasy boldy. Ten hem ruhy taýdan weýran edilen Isa adamzat günäleriniň hemmesini öz gerdenine aldy we Golgota haçynda hemmeler üçin öldi. Pygamberleriň Isa hakda nämeleri welilik edendiklerini öwrenmek üçin men Köne Ähte ýüzlendim. 22-nji mezmurda men Isanyň Özi hakdaky pygamberlik sözleri tapdym. Ýedinji aýat meniň göni ýüregime baryp degdi. Ol maňa kung-fu söweş sungatyna öňki düşünişimi we özümiň öýkünen haýwanlarymy ýatlatdy. Men adam däl-de, gurçuk diýip, Dawut aýtýar. Men ýylan stilini öwrenişimi ýada saldym. Hüjümi yzyna gaýtaranyňda, ýylan haşlaýar we jogaply urgyny urýar. Bu adamdaky men, iň hakyky şekillendirilmesidir. Gurçuk bolsa tersine, hiç hili garşylyk görkezmeýär. Ol özüne näme islenilse, şony hem etdirmäge ýol berýär. Sen ony aýagyň astynda depeläp ýa-da mynjyradyp hem bilýärsiň. Hakyky tabynlygyň nusgasy şeýledir. Men, bu boluş barada pikirlenip, uzak wagtlap oturdym. Älemi ýaradan Hudaýyň Ogly Isa Mesih Özüniň gurçuk ýaly mynjyradylmagyny isledi. Ol muny men we maňa meňzeşler üçin etdi. Men Isa üçin mundan näçe esse köp ezýetleri çekmeli boldum. Isa hemme taraplaýyn kemçiliksiz bolan mesihini gözlemedi. Ýöne men hut şonuň ýaly bolmagy arzuw etýärdim. Bu dünýädäki adamlaryň hemmesi ýaly, menem synaglaryň girdabyna düşdüm. Men iş, kreditler, iň gowy awtomobil edinmek, garaz gowy zatlaryň hemmesi özüne çekdi. Men Markusyň Hoş Habarynda ýazylan Isanyň daýhan hakdaky tymsalynyň sözlerini ýada saldym. Dördünji bap on dokuzynjy aýatda, Emma dünýäniň gaýgylary, baýlygyň aldawçylygy, başga höwesler ara girip, sözi bogýar, ol hasylsyz bolýar. Eýsem, günäniň gowy öýi we owadan zatlary bolýarmy? Diýip men pikir etdim. Ýöne indi men bu zatlaryň hemmesine nähili garamalydygyny öwretýänini gördüm. Dok hem abadan durmuşyň nädip öz durmuşymyň maksady bolandygyny özümem duýman galdym. Meniň durmuşymyň ruhy merkezinde bulaşyk şeýle boldy. Men Hudaýy gözlemek bilen däl-de, ýerdäki abadançylygy kowalamak bilen gyzyklanypdyryn. Imana gelen ilkinji günlerimden başlap, men resul Pawlusyň durmuşyny öwrendim. Ol adama men köp zatda meňzeşdim. Men ýaly, Pawlus hem beýik günäkärdi. Men ýaly, ol hem Isa adatdan daşary ýagdaýlarda duş geldi. Men ýaly, ol hem türmä salyndy. Pawlus özi hakda, şonuň bilen birlikde, Hudaýyň sözüni ýaýradyp, ugrunda meniň bendi bolan Mesihimiň syryny aýan eder ýaly, Hudaý bize bir gapy açsyn diýip, biziň üçin hem doga ediň. Koloslylar, dördünji bap üçünji aýatda, diýdi. Türmedekäm men pikirlendim. Türme penjiresinden men içki howluda gezim edip ýören tussaglary görýärdim. Olaryň käbirleri özleriniň jenaýatçylykly durmuşy bilen öwünýärdiler. Beýlekileri bolsa, men ýaly utanýardylar we ökünýärdiler. Islendik ýagdaýda-da, olaryň hemmesiniň öz günäleriniň gandalaryndakylyary hakda pikirlenýärdim. Men olaryň Isa Mesihiň halas ediji merhemetini tanamaklaryny nähili isleýärdim. Men köplenç kelläme gelen pikirleri ýazýardym. Käwagt hem, Mukaddes Ýazgynyň üstünde pikirlenip oturyşyma, galamy kagyzyň ýüzüne tyrkyldadyp oturýardym. Bloknoda seredenimde, özüm bilmän, kanton ieroglifini ýazanyma düşünýärdim. Men hytaýça dogrulyk we guzy diýip ýazanymy görenimde ýylgyrypdym. Ýahýanyň Hoş Habarynda Isa, Ine, dünýäniň günäsini öz üstüne aljak guzy, Ýahýa birinji bap 29-njy aýatynda, diýilýärdi. Hudaýyň Mesihe bolan imandaky günäkärlere teklip etýän nähili ajaýyp dogrulyk nyşany! Wallingtondaky türmede bolan wagtymda, men Hudaýdan özümiň mundan beýlekki ýolumy görkezmegini Hudaýdan soradym. Öňümde köp zadyň aladasyny etmeklik durdy. Sara hem Etan bilen gatnaşyklarymyň nähili boljakdygy meni tolgundyrýardy. Sara ärsiz ýaşamagy öwrenişdi. Etan meni, öz kakasyny hiç wagt görmedi. Men olaryň durmuşyna nädip girerin? Sara bize jaý gözleýärdi. Ýöne men ýaşamak üçin zerur bolan serişde gazanmak üçin işe girmelidim. Özümiň Ballingtondan alan möjeklik petegim bilen meni işe kim alar? Hemme zatdan öňürti, men Ballingtondaky tussaglykdan öňki bolşum ýaly, mesihi bolmaklyk maksadyny öz öňümde goýdum. Men Hudaýdan Özi üçin çekýän zähmetimi dowam etdirmäge, Özüne şaýatlyk etmäge we Hoş Habary ýaýratmaga güýç bermegini soradym. Ýöne bu gezek hemme zat düýbünden başgaça bolmaly. Saňa ýalbarýaryn, Hudaýym, meni gollap we Seniň öňüňde kiçigöwünlilik bilen hem tabynlyk bilen ýaşamaga kömek edip biljek adamlar bilen daşymy gurşap al diýip men doga-dileg etdim. Hudaý meniň dogalaryma jogap berdi. Onda-da, her dogama öz wagtynda jogap berdi. Azatlyga çykanymdan iki gün geçenden soň, Sara özünde, edil men mydama öz ýanynda bolan ýaly, hiç ýere gitmedik we hiç hili Ballingtondan bolmadyk ýaly duýgynyň bolandygyny aýtdy. Ol üýtgäpdir. Hudaý tabyn edip, ony dyza çökeripdir. Mukaddes Kitap aýatlary ýazylýan kagyzjyklar sowadyjynyň üstünde we öýüň hemme ýerinde bardy. Etan maňa gaty tiz öwrenişdi. Ol ikimiz bile oýnaýardyk we şatlanýardyk. Her gezek ol, Kaka! diýip gaty gygyryp ylgap, gujagyma gelende, ýüregim şatlykdan dolýardy. Men ondan köp zady öwrenmeli boldum. Azatlyga çykan birinji hepdämiň ahyrynda men özüme restoranda ofisiantçylyk işini tapdym. Men direktor bilen dogrymy aýdyp, gürleşdim-de, soňky alty aýymy nirede geçirendigimi boýun aldym. Meniň möjeklik petegimiň bardygyna garamazdan, ol meni öz restoranyna işe höwes bilen aldy. Aýlyk elbetde ujypsyzjady. Ýöne men her gün işe ýylgyryp gelýärdim. Meniň ýylgyrmam hem özümiň Mesih hakdaky şaýatlygymdy. Meni ýene şatlyk püre-pür etdi. Men Hudaýyň özüme ikinji mümkinçiligi berýändigine düşündim. Bu bolsa, meni ruhlandyrdy. Özümiň weýran ediji güýjümi ulanma islegi ýitip gitdi. Men Isanyň özümde täzeden täze. zatlary açýanyny duýdum. Men adamlaryň abadançylyk maskasynyň astynda gizlenen hakyky ýüzlerini görmegi öwrendim. Meniň töweregimde betbagt günäkärler näçe diýseň bardy. Şonuň üçin men hemmelere Isa hakda gürrüň bermek isleýärdim. Men awtobusda ýa-da restoranda nätanyş adamlar bilen gürleşýärdim. Gapdaldan seredeniňde, meniň hereketlerimiň bir geňsi bolup görünmegi mümkin. Ýöne meniň üçin munuň tapawudy ýokdy. Men Hudaýy näçe gezekler ýüňsakgal etdim. Ýöne ol şonda-da menden utanmady. Indi men nädip Onuň adyny aýtmakdan utanaýyn? Şeýdip, men hemmelere we hemme ýerde Mesih hakda gürrüň berdim. Şol bir wagtyň özünde Hudaý her bir adama golaýlaşmagyň ugrunyň bardygyny maňa görkezdi. Öz ýolumda duş gelen adamlarymyň hemmesi Hoş Habaryň göni hem tutanýerlilik bilen aýdylmagyna mätäç däldi. Käbirleri diňe meniň ýylgyrmagymy, beýlekileri bolsa ünsli diňlemegimi isleýärdiler. Kä halatlarda men öz söhbetdeşime haýsydyr bir mesihilik edebiýatyna ýa-da ýörite ýaýratmak üçin taýýarlan özümiň imana gelşim baradaky kitapçamy berýärdim. Kitapçada meniň kontakt telefonym we gerek bolan wagtynda habarlaşma teklibim bardy. Telefon jaňlarynyň möçberi meni haýran galdyrdy. Şu gün biz ikimiz awtobusda gürleşdik. Mesihilik gurşawynda ulalanlar we bir wagtlar Hudaýa gelip, soňy bilen ondan daşlaşanlar hem duş gelýärdi. Düşüner ýaly edip Hudaý hakda özlerine gürrüň beren adama hiç haçan duş gelmedikler hem gabat gelýärdi. Ençe adamlar diňe minnetdar diňleýji hökmünde maňa özleriniň içini egismek we ýüregini dökmek, betbagtçylyklaryny hem gaýgylaryny aýtmak üçin ýüz tutýardylar. Şol arada men özümiziň Li-Roudaky Baptist ýygnagymyzda sadaja gulluga başladym. Balingtongdaky tussaglygym wagtynda doganlarymyz maňa we Sara ägirt uly goldaw beripdiler. Olar meni azatlyga çykanymdan soň hem söýgi bilen kabul etdiler. Men derrew ýygnak işine başlamak isledim. Ýöne Hudaýyň görkezmelerine garaşdym. Azatlyga çykmazymyň öň ýanynda Resullaryň işleri kitabynyň birinji babyndaky bir ýeri mende uly täsir galdyrdy. Isa ölümden direlenden soň, şägirtlerine görnende, şägirtler onuň niýetini biljek bolup, oňa sorag baryny berýärler. Isa bolsa, olara Atasyndan wada berlen zady alýançalar, Iýerusalimde galmaklygy tabşyrdy. Hudaý maňa-da şuny buýurdy, Wada berlen zadyň öz wagtynda bolaryna garaş. Ruhy çopan Stiwen Kemberi maňa düşünmeklik bilen darady we mydama gowy kabul etdi. Ol ýaşlar bilen işleşip toplan tejribäm hakda bilýärdi. Şonuň üçin meniň işjeňligimi ýerli ýetginjekler we ýaşlar missiýasyndaky iş bilen goldady. Ol meniň özümiň Hudaýa gelşim baradaky şaýatlyk bilen çykyş etmegim üçin ýygnaga çagyrdy. Men köp zat hakda gürrüň bermek isledim. Şonuň üçin öz çykyşymy iki bölege böldüm. Özümiň şaýatlyk wagzym bilen men, takmynan ýarym ýyldan soň çykyş etdim. Çykyşlarymyň ikisem uly üns bilen diňlenildi. Hemmeler meniň çagalyk, ýigitlik we Hudaý bilen ilkinji duşuşygym hakdaky gürrüňlere haýran galdylar. Ol adamlardan az sanlysy kung-fu bilen iş salşyp we zorluga duş bolup görüpdi. Ýöne başga zat wajyp. Meniň gürrüňlerim diňleýjileriň käbirleriniň ömründe birinji gezek Isanyň hakykatdygyna ynandyrypdy. Şol gün meniň üçin uly baýramçylyk bolupdy. Ýöne has aklyňy haýran ediji garaýyşlar meniň ilkinji çykyşymdan soň boldy. Biziň ýygnanyşygymyzdaky adamlaryň aglaba bölegi köp ýyllardan bäri mesihi bolup ýaşap gelýärdiler. Olaryň käbirleri meniň pajygaly ýagdaýdan öň düşen toruma düşüpdiler. Olar adamlar özleriniň Hudaýyň öňündäki ýörişlerine giň hem tozansyz ýollary gözläpdirler. Olar Isa bolan söýgüsini ýitiripdirler we ýakynlaryna ol hakda aýtmagy bes edipdirler. Meniň öňümde oturan adamlaryň köpüsi gowy, dogruçyl adamlardylar. Men muňa düşünýärin. Olar güýçlerini gaýgyrman, özleriniň ýygnagy üçin zähmet çekipdirler we biri-birlerini çyn ýürekden söýüpdirler. Şeýle-de bolsa siz, dogrudanam, Hudaýyň erkini ýerine ýetirmek isleýärsiňizmi? Ýa-da siz diňe özüňize we öz güýjüňize daýanyp, meniň giden ýolum bilen gitýärsiňizmi? diýip, men olardan soradym. Şu ýerde men resul Pawlusyň galatçylara ýazan hatyndaky, Indi men däl-de, mende Mesih ýaşaýar, Galatçylar, ikinji bap ýigriminji aýatda, diýen sözlerini aýratyn belledim. Men bir zada düşündim, diýip, men öz dostlaryma aýtdym. Isa özümdäki tekepbir, Men, döwülýänçä mende ýaşap we özüni görkezip bilmeýär. Tekepbirlik, özüni söýmeklik mydama özüne aklanma tapýar. Şonuň üçin adam hem öz ýoly bilen gitmegi ýürekden isläp, hakykata garşy çykýar we şahsy şöhratyna teşne bolýar. Hudaýyň öňünde tabyn bolýançaňyz, öz günäňizi boýun alýançaňyz we özüňizi Mesihe doly bagyş etýänçäňiz, Ol hiç haçan siziň durmuşyňyza girmez we öz erki boýunça sizde hereket etmez. Siz hiç haçan durmuşyň dolulygyny we ondaky şatlygy tanamarsyňyz. Siz diňe egoistik islegleriňiz ýerine ýetende, wagtlaýyn şatlykdan lezzet alarsyňyz, diýdim. Ýygnakda ümsümlik höküm sürdi. Men özümiň çöllük tejribäm hakda gürrüň bermegi dowam etdirdim. Sebäbi ýygnakdakylaryň köpüsiniň özüme düşünjekdiklerini, onda-da örän gowy düşünjekdiklerini bilýärdim. Özüňi terk edilen, ýalňyz we weýrançylygyň gyrasynda duýmak üçin gözenegiň aňyrsynda oturmak gerek däl. Men özüm hakda gürrüň bermek bilen olary ruhlandyryp bildim. Käwagt, Hudaý öz çagalaryna çölde ýüzlenýär. Hemme zat ýitirilen ýaly bolup görnende, Onuň çölde özüni çagyrýan ýuwaşja sesini eşitmek bolýar. Synagdan gorkmaň. Gaýgylar we görgüler gelende, olar özüňiziň Hudaýa bolan imanyňyzy we Oňa tabynlygyňyzy görkezmäniň mümkinçiligi höküminde kabul ediň. Asuda boluň. Ýatda saklaň, Hudaý sizi söýýär we aladaňyzy etýär. Oňa ynanyň, Ol etýän zadyny bilýändir. Hudaýyň gowy we kämil islegine düşünmek üçin, Onuň sesine gulak asyň, diýdim. Wagzymyň soňunda köpler ýürekden agladylar. Menem agladym. Meniň ýanyma bir garry aýal doganymyz geldi. Onuň ýüzi Isanyň söýgüsi bilen nur saçyp durdy. Ol maňa wagzym üçin minnetdarlyk bildirdi we duýduryş berip, Sen çöllükde uzak hem kyn ýol geçipsiň, ýöne Hudaý seni ol ýere ýene alyp barmaz diýip pikir etme diýdi. Men tisginip gitdim. Bu şeýle garaşylmadyk zatdy. Berk dur, oňa ýakyn bol diýip, ol aýal doganymyz aýtdy. Muny aýdandan soň, ol gitdi. Men onuň sözlerini öz ýüregimde sakladym. Muny ýatda saklap, men özümi her gün Isanyň ellerine berýärin we Onuň özümdäki zähmetiniň ýaňy başlanýanyny bilýärin. Ondan soňky birnäçe ýyllaryň dowamynda men öz taryhymy ýygnaklarda, mekdeplerde, garrylar öýlerinde, köçelerde, türmelerde, sport zallarda we Beýik Britaniýanyň beýleki ýerleriniň köpüsinde gürrüň berdim. Hudaý meniň dogalaryma jogap bermegini we hoş habary wagyz etmäge meni ruhlandyrmagyny dowam etdirýär. Meniň taryhym, bu adamlaryň hemmesi üçin Hudaý we Onuň ykbalyň zaýalan adamyna şypa berýändigi, günäkäri bagyşlaýandygy, täze durmuş üçin täzeden dünýä indirýändigi, şatlykdan we geljege bolan umytdan doldurýandygy hakdaky şaýatlykdyr. Sözsoňy, Awtorlar hakda. 2003-nji ýylda Toni Entoni meşhur adamlaryň kömegi bilen Avanti atly jogapkärçiligi çäklendirilen jemgyýeti döretdi. Avanti italýan dilinden terjime edilende, gitmek, ädim etmek diýmegi aňlatýar. Şonuň üçin bu guramanyň ady Isa Mesihiň beýik tabşyrygyna syrygýar. Şonuň üçin gidiň-de, bütin milletlere şägirt ediň. Olary Ata, Ogul we Mukaddes Ruhuň ady bilen çokundyryň. Size tabşyrylan ähli zatlarymy berjaý etmegi olary öwrediň. Men dünýäniň soňuna çenli siziň bilen bolaryn. Omyn. Mattanyň Hoş Habary, 28-nji bap, on dokuzynjy, ýigriminji aýatlar. Awanti missiýasy ýerli ýygnaklar bilen baglanyşyklykda işlemek, olara Isa Mesih baradaky Hoş Habary ýaýratmaga kömek etmek üçin döredildi. 2004-nji ýyllaryň başlarynda Toni özüni Hoş Habary ýaýratma işine bagyş etdi. Ol häzir diňe missionerçilik bilen meşgullanýar. Ol mekdeplerde, maýyplar öýlerinde, türmelerde, kinoteatrlarda we ýöne bir köçelerde wagyz etýär. Ol öz ýurdunda-da, daşary ýurtlarda-da özi hakda gürrüň berýär we hoş habaryň nuruny paýlaýar. Ol imandaşlaryndan ybarat bolan wepaly hem tejribeli toparyň kömegi bilen ýaşlar ýygnanyşyklaryny, maşgala baýramçylyklaryny, kiçiden başlap, uly göwrümli missionerçilik çärelerini dürli görnüşlerini, kiçiden başlap, uly göwrümli missionerçilik çäreleriniň dürli görnüşlerini geçirýär. Awanti missiýasy ýerli ýygnaklara aýratyn ähmiýet berýär, sebäbi olaryň kömegi bilen ýakynlaryňa we daşkylara gaýragoýulmasyz wagyz etmäge, esasy zat hem, esasy ýerlikli, aktual wagyz etmäge kömek etýär. Toni Entoniniň topary geljekki hoş habarçylary okatmakda we taýýarlamakda, hoş habary ýaýratmagyň usullaryna we ähli derejelere niýetlenilen Mukaddes Kitap kurslaryna ünsi jemläp, ýygnagyň ösmegine we giňelmegine ruhlandyrýar. Toni Ballingtondaky türmäniň köp tussaglaryna, şol sanda bu kitapda ady tutulan, bu türmede entegem oturan adamlara, şeýle hem Beýik Britaniýanyň beýleki türmelerindäki. tussaglara goldaw bermegini dowam etdirip ýör. Toni bilen Sara öňküleri ýaly, Esseksde ýaşap ýörler. Indi olaryň iki ogly, Etan bilen Ýakup bar. Anžela Litl edebi zähmeti bilen meşgullanyp gazanç etýär. Geçmişde Premier žurnalynyň redaktory bolan Anžela Authentic Media we Hodder Staunton neşirýatlarynda çap edilen kitaplaryň ýazylmagyna gatnaşdy. Häzir ol adamsy Fil we ogly Semýuel bilen Northemptonşirde ýaşaýar.